Esselamu Aleyküm. Esselamu Aleyküm vatandaşlar. Arman yardelanı gume. Tak, nimenem. Şu niyet koyaday. Tak, efekt diye yönü şoň diňe surat koýasym gelýär. Suraty diňe surat etip koýasym gelýär. Tak, fonu. Bunun del. Yine şu. Lallar Cemiyeti bugün esasy temamız. Assalamu Aleyküm vatandaşlar. Gomy adalyňyz, arman janyňyz sağmy. Ertir çünkü Lallar Cemiyeti üýüşüp karar alýarlar vatandaşlar biz bu arada. Şoň üçin şuňky tema Lallar Cemiyeti. Gomy adalyňyz vatandaşlar janyňyz sağmy. Assalamu Aleykümler. Ertir Lallar Cemiyeti adynaky bir cemiyet, bir de spektakl oynap bererler. Bizim adımızdan karar alarlar vatandaşlar ve bu arada hiç yerde malumat yok. Yani şu vaat men elimde Google var, misal için men elimde Google var. Hani göreli ki Google'u yazıp nime deyip yazalıştayık Halk Maslahatı 2025. Vatandaşlar, Halk Maslahat Go.tm diye bir sayt var. Giriyaz. Türkmen halkının milli lideri Türkmenistan Halk Maslahatı'nın başçısı Gurbanul Berdimuhammed Halk Maslahatı'nın meclisine çıkışı diye boluy. Başka hiç zat yok. Güllap etişlerin bähbidine Gözel Şaguly we Türkmenistanyň gahrymany, hormatly prezidentimiň halkyna sowgady. Görýän vatandaşlar, inan internet saytda bundan hiç zat yok. Özüm Türkmenistanyň Halk Maslahaty diýen mürüýte sayt var. Şu taýda da habarlar diýilen bölüminde Türkmenistanyň Halk Maslahaty, ýani halk derejesinde bir kararlar alınjak, maslahat boljak. Bu arada hiç hilek internette zat yok. Bunu geçtik. İyi de gayttık. Oil Gaz Go.tm var. Bu taýda İngilizce yazdığı görel wakaly. The meeting of the Halk Maslahat of Turkmenistan is scheduled for September 19 niye? Yönü bunun Türkmençesinde de bar mı karşı ol? Yani görel wakaly. Tak bunun dilini Türkmençe şu taýda nuriyaz. Ene. Nevit Gaz. Gördüğün vatandaşlar, Nevit Gaz deyip bilemok internet gaziyeti var. Ana bunu Türkmenistan'ın Halk Maslahatynyň meclisini 19 sentýarda geçirmek bellenli, yani ertir. Ne bir şu taýda var. Halk Maslahatynyň öz saytynda yok. Owa. Olam hem görüň. Türkmenistan Halk Maslahatynyň ortak meclisi 2025-nji 19 sentýar Aşgabat şäherindäki maslahat köşkünde geçiriler. Değişli karar 20 Ağustos'ta Türkmenistan Halk Maslahatynyň prezidium tarapyndan kabul edildi. Gatykän var, nemelerde yok. Ondan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginde var. 23 Ağustos. Olama 23 Ağustos'ta goýupdyr. Yok, bu taýda oňa değişli neme yok. Bu taýda the meeting of the chairman of the Halk Maslahaty of Turkmenistan geçýär. Yani Halk Maslahaty diýip gözletdik da biz. Yani Halk Maslahatynyň başlygy Özbegistanyň prezidentini kabul etdi diýip habar var. O taýda da yok.
Türkmenistan Altın Asır deyip bir Türkmenistan Gov.tm deyip bir sayt var. Bunda da İngiliz dilinde var. İngiliz dilinde var. Aşgabat 20. Ağustos deyip. Bunun Türkmen diline geçirilen yeri var mı ka? Yok. Deredin. Bunda da şu vaat görýän son habarlaryň halk maslahaty ata-babalaryň köp asyrlyk däpleriniň dowamatlygyny alamatlandyrýar. Onu görüleni 18.09'da yazıptırlar. Näme diye. Şuýda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplaryň 30 ýyllyk bellenlen 2025-nji halkara parahatçylyk we ananşmak kelimesini parahatçylyk görkezek nesip bolsa bu ýerde. Lallar jemgyýeti. Yani parahatçylyk we ananşmak. Siz adamlarda erkinlik goýduňuzmy, parahat durmuş goýduňuzmy, siz parahatçylyk we ananşmak ýyly diýe nädip ananşmaly sen bilen aýdany? Seniň ministrleriň, seniň bolgusuz hekimleriň, ornmasarlaryň durşuna para, korrupsiýa, çümen we biz olar bilen nädip ananşmaly? Aýdany, nädip ananşmaly biz? Anamdan gaçdyň Berdi Muhammedow sen. Halk maslahatyňam, prezidentiňam, sen ministrler kabinetiňam, hemmäňiz hekimleriňiz bilen bilelikde halkyň anamyndan gaçdyňyz siz. Halkyň anamyndan gaçdyňyz siz. Aslynda teresen şuň esasyna mecliste yürütü güven oylaması diýip bir zat bar. Yani Türklerde hökümet anamdan gaçan wagty ses berilişige diýerler we anamdan gaçdy diýibem yürütü impeachment elan edilýär. Yani kanyşna bu zatlaryň öňüne ally Berdi Muhammedow oturup meclisi guratdy, kanuny, konstitusiýany guratdy, konstitusiýadan aýyrdy köp maddalaryny. Hawa. Ýene bu taýda Garaşsylyň 34 ýyllyk bayramçylygynyň öňüňe diýär. Onu 34 ýyllygyna da taýin görýärler watandaşlar. Ona men size görkezýän nädir? 34 ýyllygyna taýin görýärler watandaşlar. İyi sabi. Yani. Bula o der. Ey, cilep sasta. Hey, celep sasta. Şunu verdim gülküm geliyor vatandaşlar. Hey, celep sasta. İyiden kızım okula gitti. Okula gidenden sonra bir saatten sonra canet gelir mi oğlumlar? Kızım mektebe gelen okuyup geldiğime canet ettirler. Hey, celep sasta. Mime, geday halkım ama ýaňy senem tügeleme videoları. Men ýaňy videony alyp goýdum diýen nädir? Şuň size bir ören wajyp habar bilen başlajak watandaşlar. Olam şu habar gaty gynanlarjy habar, şu gelnejen habary. Häzir Häzir halk maslahatynyň näme üçin manysyzlygyny, näme üçin spektakllygyny soňunda şoňa gelýär. Şu efiriň netijesinde iň soňunda hakik halk maslahatynyň ene şu taýdadygy spektakl, teatr, sahna, lallar jemgyýetiniň üýşen ýerem o taýdygyny biz suwd edýäs. Näme diňläň watandaşlar? Men bolsam halk maslahatyna şu meseleler gozgozok ýani. Näme üçin gozgamalylar? Näme üçin seniň halk maslahatyna seniň ogluň Serdar Berdi Muhammedowyň häkimetindäki organ işgärleri açaçan kanundan, konstitusiýadan gorkman bir kanun işler edip başladylar. Bir adam öldürilýär, onu görmezlikden gelýärler. Näme üçin? Serdar Berdi Muhammedow diýip men onu Gurbanula sorardım. Sen halk maslahatynyň başlygy däme hawa? Onu sen aýt. Näme üçin seniň ogluň bolan Serdar Berdi Muhammedowyň häkimetinde şular ýalak işler bolýar. Diýip halk maslahatyna sorulmaly biri. Ina. Hormatly Serdar Berdi Muhammedow.
Men bu video çekmemin sebebi sizden ene yüreğinden hayiş edip izlenyen armanca ölen gaydım yetimce gaydım garya diye oturtanan işini adaletli çözüp vermenizi hayiş edýärin. İşinin dol çözülýän çätem size yine yüzlenjekligim ma'lum edýärin. Özüm bilen tanış etsem Saýat Ýetirawynyň Garabek Gülşahamçasynyň Dayhan birleşiginiň ýaşaýjysy 76-njy ýylda doğulan Teytiba Maýsa. Ýagny gyýdym garýag diýip öldürden, körpeje gyýdym garýag diýip öldürdenäni 23-nji ýylyň 26-njy maýynda ýollu hadisasynda aradan çykdy. Evet, 23-nji ýylyň 26-njy maýyna diýär. Okuwy 25-nji maýyň ýylyny bolmaly. Ýani 25-nji maý iň soňky janyň ýylyny inha şo ýagaş bir motor kakýadanym ödem ýaşy 18 ýaş ýetmedik ýaş 7-nji kakýa. Şoň esasynda da pahir aradan çykýar. Häzir suratyny mürpejek o ýagadan. We bir enäniň iň bolmanyna yarasyna bir suw sepäjek zat jenaýetkäriň şo ölümine sebäp bolanyň jezasyny çekmegi, göz astyna alynmagy, bizde ýollu hadisasy bolanda türmä salynýar, watandaşlar turuda ýiberýärler. Ýöne näme üçindir? Şunky ýibermändirler. Men aýdaýyn size näme üçin ony. 100% kakan çağan hostarlarından nirden sersen paçka pesinden ya da 2 paçka $20,000 pul alanlarlar vatandaşlar. Bolmasa bu tema beýle galmaly. Men size aýdaýyn. Dinläliň. Onu kakan alim maksat öz 10 ýyllyk akşamdan gelýärkä 5 motorlu bolup koşup ýoluň gyrasyndan ýürep barýan gyýlarmyň kiçiljesini körpeje gyýdym durdanyny kakyp öldürýär. We kakan uruna gaçyp ýakyndaky dukana gaçyp gitýär-de öýündäkilere habar etýär. Öýündäkiler öz dogany Liwap vilayatynyň Milli Howpsuzlyk gullugynda işleýän Rozi Şöhrata habar etdi. O da organizle Garabek. Gördünüz mü vatandaşlar? Yine halk maslahatynyň manysızlygyny. Görüşüňiz ýaly arkasından kim çykdy? Milli howpsuzlykda işleýän dogany çykdy vatandaşlar. Enni geleliň maslahatyna, prezidentina, halk maslahatynyň başçygyna siziň spektaklyňyz kime gerek? Berdimuhammedow eger baltuton barmany alajak bolsa, wedipede oturan wedipesinden peýda alanyp öz jiýsini, dogan garnaşyny, tohum tijini kanunyny beýdip bir kanun ýa-da alyp gaçjak bolsa, näme gerek onda bu ýygnaklaňyz manysy näme ho? Serowno baltuton barmany ala otyr o taýdan milli howpsuzlyk eden edip otyr, bu taýdan hekim eden edip otyr, o taýda polisiýaň eden edip otyr, adamlar öldürip otyr, urup zat edip, eden her kim eden edip ber şu wagt. Türkmenistanyň içinde her organ öz başyna kelle. Şu wagt serdary sileýän ýok men size aýdaýyn. Berdimuhammedow sileýän ýok, atasynam, oğlunam. Yani seredin şu jagaşyň täzeden dinle. Öýündäkiler öz dogany Liwap vilayatynyň Milli Howpsuzlyk gullugynda işleýän Rozi Şöhrata habar etdi. O da organizle Garabekli organizgarlaryna buyruk berýär, motor almaklaryny. Olaram diňe ölçäge siretmän diňe motor alyp şol oglanyň urunda ýalar. Gyýdymyň jesetini ogluma izinden baryp oglum gatyrwaň ýeňsesinden çekip alyp goňşular bilen üýe getirdi. Ondan Garabek hasahanasyna öz bagryma basyp özüm eltdim. Dağdan 4'e çeli cesetini aldı, apakladılar. Başka işlerinin hemmesini düzedip yakındaky dükanyň kamerasına çeli alıp hem işlerini düzedip men çağam dağdan 4'te ilme berip koyberdiler. Getirip ertesi gün iň soňky ýoluna ýolladyk. Emma hiç hil organ işgärleri çağanyň öldümi galdymy hiç zady barada pikir etmediler. Ondan şunu ötenden soň
Men özüm işi yapılıp oylanyp barada maglumaty eşitip men organ işgärleriniň ýanyna bardym. Olaram eýle daldyryp men köşeşdirmek isletdiler. Soňra menem prezidentime arza ýazdym. Olardanam Saýat prokuraturasynyň başlygy Toýlu Wäşim 16 ýaşa ýetmedikligi, kakan oglanyň 16 ýaşa ýetmedigi. Garad 16 ýaşa ýetenok, duýsy garaçy. Bunu basyp bolanok diýen bolan bolmaly bular. Ve 2023-nji ýylda bolan waka şu wagt gözi ýaşly henidem şu videonu men şu wagt Enejan Garýag Diýwanyň öz TikTok akkauntundan aldım. 2025'te gezip gördük vatandaşlar. Şu wagt eçenini görýäňizmi? Murat Düşenf näme diýerler? Murat Düşenf birini öldürüpdir diýip eşitdiňizmi? Ýok vatandaşlar. Inha görgün Türkmenistanyň adalaty. Dwaynoy standardyna terediň vatandaşlar. Dwaynoy standart. Bu taýda halk maslahatyny beren bolup, sakkally ýaşullar, ak telpekli, daýdalanmaz baran bolup, oturan bolup, owadan gurrun eden bolup gaýdýarlar. Bu taýda bir ene öz çagasynyň öldürilenligi baradaky jenayatyň ýapylanlygyny we oňa hiç şäher görülmänligini 2025-nji ýylda video çekip ahir soň şunda çykalgany gözläp otyr. Belki tarapdan Murat Düşenf türme tutuluny dolanyň tamam göýerilmän otyr. Girmeli adamlara daşyna gezip ýör. Girmeli adamlarym türmede gezip ýör vatandaşlar. Eden etdilik gawa. Hemen size o çağacığım TikTok akkauntundaky ölönjänem. Şoförü uğrattık. O gyýjagagyň suratynam görüp de. Türkmenistan prezidenti. Şunun öz akkauntunda bar vatandaşlar, şunun akkauntunda inha şol öldürülen gyýjagagyň suraty vatandaşlar inha. Inha da şu öldürülen gyýjaga şu awariýada motorun kakan gyýjagady şonuň akkauntunda dur vatandaşlar. Şu jagada gyýyp fakir aramızda ýokny. Inha vatandaşlar. Yine tamam bağladık. 15 yaşında. Boşkom yazıptırlar ona. Pamuk yağlı pek günlü uyamcan. Niçin biri taşlap gittin uyamcan. Yaşına geldiler il olup ovam. Ömürlük gözünü yumdun uyamcan. 26. Mayda soňlanly demin 25. Martda senin doğulan günün. Görüp bilmän gittin 15 yaş toyun. Acal ellerimizden Allah uyamcan. Yani Yollu hadisasynyň beýleki döwletler öňüne almak üçin elinden geleni diýerler. Bizimkiler bolýan yollu hadisasy bolandan soň çärede görünoklar. Mene dogry aýtsam, şu zatlaryň boljagyny bilýärdik, 2023-nji ýylda bolupdyr tagam. Şu wagda çenli dymypdyr da gelenejede. Diýmek, şu wagda çenli adalet gözlän bolmaly. Olam bolmandyr. Bizimkiler bolýan näme diýär vatandaşlar? Inha halk maslahatyna lallar jemgyýeti bolup olmutlar kadamız tulmy näme ýyly şu ýyl anlaşmak we parahatçylyk ýylyny Türkmenistan ýurdumyz gülle canım gülle gül atça diňe gül gyzyl gül läle gül ak gül tülpan tulmy diňe gül atça biziň ýurdumyz diýip gürlerler. Ertir görürs vatandaşlar. Ertir watan habarlaryny görürs. Ýöne men ertir netip bolsa başga iş etjek. Olar maslahat edip otursunlar o wagt, men başga iş etjek o wagt. Halk maslahaty gidip durkada efir açak. Günlük vatandaşlar taýin bolun. Goý olar maslahatyny edip dursunlar, biz öz işimizi edip duralım. Awa. Başka vatandaşlar şu taýda bardat üntümü çekdi hal alıp koydum men. Türkmenistan gazetesi, toýst internet saýty Türkmenistanyň diýär vatandaşlar. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji sessiýasynda Türkmenistanyň ileri tutýan garaýşlary ileri tutýar. Türkmenistan şular ýaly garaýşlary ileri tutýar. Bu arada kim geldi görüň bir mut. Fanadım gelipdir. Garaş bir mut
fanat. Parahatçylyk we durnuklugy putolanmak uğruna halkara tagalaryň möhüm tapyr hükmüne garaýar köp sanly wehimleriň güze çykmagy. Hemde inanışmak derejesiniň peselmegi bilen ýa. Deret Türkmenistanyň inanışmak derejesiniň peselmegi bilen häsiýetlendirilýän häzirki ýöneköý bolmadyk halkara ýagdaýlarda Birleşen Milletler Guramasynyň mümkinçiliklerini, onuň syýasy diplomatik gurallaryny ýokary awraýyny özara kabul ederlikli çözgütler tapmak we ähli umumy hemme tarapdan howpsuzlyk üçin etmek üçin herekete getirmek aýratyn möhüm häsiýete bolar. Senin tek möhüm häsiýetleňiz eýe bolar, kän bolar. Reşit Meredov sen ol Amerikadan 2000-nyň içinde 2000-nyň içinde götüňe depilmegi ýöne ýere däl ol. Onu aýratyn wehim salar kan ýeşne saňa inanışmak derejesi betelli da çünkü. Sana kim bilir näme diýip unicat etdi. Amerikan wekilleri bolýany maskara. Kowulluň sen berdi näme Reşit Meredov. Bir söz bilen aýdylanda sen Amerikanyň gapsyndan götüňe depildin. Reşit Meredov. 2000 senin daşary işler ministri bolup, bir ýurdun daşary işler ministri bolup belkem rekord bunam ýadyň. Tuwalemesiz Guinness rekordlar kitabyna girmäge öpdäsiz. Iň tiz götüne depilen daşary işler ministri hökmünde Guinness rekordlar kitabyna da ýazdyryň adyňyzy şeýdip. Tagam. Men sizden beýdip 2000'dan has ýakyn wagtda götüne depilen başga bir minister badyram öýdemok ýani şu wagda çenni. Halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüş prosesini goldamakda hemde berkitmekde bir taraplyk syýasatynyň ornuny we wajipligi diýe. Hayran galýanow size nirden tapýangyday bular ýaly odan sözleri. Birinciden şu Türkmenistanyň barlygy tutuş dünýä üçin problema. Siz ýaly rejimiň barlygy. Näme üçin diýsen, ana Erdoğan'a da ýokuşturdyň sen o. Erdoğan'y özüňe meňdetdiň gurban boly. Sana meňdep bar ýa beýleki döwletlerim. Şolonk ýaly menem edilmedim käm aýdyp. Sen beýleki diktator bolmadyk ýurtlary da iştäsen açýan bir rejim. Sana seredip şolary ýalyk bolaýsak da diýip beýleki döwletlerim umtylýarlar. Sen virus berdim Muhammedow, senin rejimiň, senin hökümetiň. Sen ýokunç kesel. Tutuş dünýä ýaýraýan bir ýokunç kesel berdim Muhammedow. Çünki senin şu wagtky alyp barýan syýasatyňa gözlük oturun Erdoğan ýalak, başga Putin ýalak diktatorlarym köpelip gidip otur. Erdoğandan başda gowdy o çağdaýyn. O çağdaýyn gelen wagty bir gowdy şundan 20 milyon. Näme etdiň onu Erdoğany? Duşup onam diktator edip koýdyň ha. Sana meňdäti gelýänken halkara jemgyýetleri aýdýan men şu taýdan. Bak, dünýäde bir sanak diktatura bar bolsa, şol beýleki demokratik jemgyýetlere de howpdur şol. Çünkü şoňa gözü gidýän, gyllygyny aktardyp seredýän hökümetlerim bar. Türkmenistany meňdejek bolup da şu wagt Erdoğan Türkiýede mediany, interneti hemme zady kysışdyryp otur. Size meňdejek bolýar şol. Çünkü aram size gidenne on gözü gidýär. Sizin on garşylaýşyndan öňüňi tans edip, öňüňizde egilip durşundan oňam gözü gidýär. Menem şu hökümetim şolonky hal etmelei diýär oňundan. Sen virus berdim Muhammedow men saňa aýdaýyn. Onuň gidýände men ýa dünýädäki parahatçylygy, durnuklugy ösürjek diýen. Sen özüň virusa, sen özüň bir ýokunç keselatin. Sen dünýä näme goşandyň bolsun, özüň virus sen. Indi vatandaşlar soňa waka efiriň soňuna dogry diňe gurruna çekkel. Alişer Abdullah Murat da üçin aktivni hereketler etmeligi barada çağırışlarym etjek. Goý olar aşka wagtda başagaý bolsun ýörsunlar bir welaýatlarda iş edeliň vatandaşlar. Tüýs amatly pursat şu wagt. Çünki bular şu wagt hem garaşdyrlyk nemesine taýinlanýarlar. Oňam videosunu men hal alypdym, bir mut şu kädir ona malaýy nädir.
Zaten. Ma gruppa aklansana şon men hali Lazy Boss men ineme atıptım. TikTok gruppa aklaptım. Telegram gruppa aklansana şon silkasını. Bir munçuk men şo garasızlığa tayarlanıp oturulan video var da. Men hazır o tayını şundan görüp bilmeyen mi? Bu arada şunu yapma, şunu düşünübilen var mı olunur? Şunu düşünübilen var mı? Şunu yapma şu. Öyle vroz bu oğlunu mendeş, köyünü teresten gıyda mendeş, bilen var mı? Ne yapma şu da? Ha? Vroz bu oğlun yalıyonu köyünüklü getiriyor. Bilemok Aşkavat'ta, bilemok hayti Aşkavat'ta mendeş. Aşkavat'ta nämeler bolýar vatandaşlar bilemdok yapıp yurtdan Gurban olup karar çıkardım kaya. Erkeklere köynük giymeli, ayarlar amjantı giymeli, balak giymeli. Karar çıkaran olaymaz no başlangıç. Bilemdok yapıp yurt vatandaşlar haberimiz yok yani. Bolan olsa näme şu vatandaşlar? Ha? Baksana da adına seyretsen oğlunu mendeşiyor. Yine. Gördün? Hani Türkmenistan'ın içinden girýänler wagt ýazyn sana näme ütgü aňarda nämeler ütgü orientasiýa çalışyp başladyk mı näme boldy? Gurban boly. Orientasiýany ütgüdüm. Bundan öýle erkekler köýnek giysin diýdim näme iň soňunda. Şoňa geldim kaya bilemok yani. Dava yerken olsa köynük giyin diyse yani bilmedim. Näme üçin giymeli diýersiniz mi ya da hormatlar kadağım gülüpek giyelmi ya stapel giyelmi diýip sorarsınız mı? Men biljek gel ýöne indi sesiniz çıkarmaly wagtyma geldim kädiýän köp zada vatandaşlar. Yo oyna demek şu näme şu? Sanki mermer haftada 5 gün berber bana inşallah öderler öl bensin boş ver bebeğim. Yo hem kişinin arasında gezip prosto hiç kim vinimaniye de veren ok yani bir ay vinimaniye veriptir kamera alıp durup oynuyor moş adatı da olmama mümkün ben bilecek yani näme o ataydı. Vatandaşlar näme olup ýöraňarda? İlingenden sana näme diýip ýapyşyp ýerlerde biri. Doğru aýdýan ilingenden sana maňa näme giyin o giýesiňiz gelen görükçülüğüm ýok da ýalňyş düşünmäň o. Dawa adam ok yani gödel oğlunuz gülüpek giyin o stapel giyin o matalaň atlaryny bilem o jemalyň burnuny giyin o akşyň sakkalyny giyin badyla bir wagtçan ýal köýnekler. Akşyň sakkaly, jemalyň burnuny, soň ýene nämeler çykdy şon ýaly? Hoş geldiniz. Salam salam. Lazy Boss gel. Salam gowum soň Nura salam. Alma. Samalyotdan sygaran. Onora samsyk tyrayam adyna duran nomerlerde aýdýan kim menden nomerlerdi başga biriniň hem öýüniň salgysyny aýdandyr belki men atajany. Adym, familiýa, oçtwaň bilen aýtdym. Hiç öyle tanıyan. İşleydim. Yo ahir tanıcağımdı. Billa sen yüzünü bakıp. O adı Atacan. Familyası Huday Oluf. Hadir durak kayın. Ura. Ahmet. Kovma. Sen var. Nasıl kuyuya diyen Ura. Nasıl kuyuya diyen Adam. Enlik videolarda öz suratını koyuyorum ben mi? Meni yüzüm açsaydı da açık dialakla ya men halkın. Yüzün açma. Yo sen yüzün açma men sen yüzün ödüm aşağı kara şimdi bir kıvıncık suratın geliyence. Vay Nurağa. Yankı çağa deydin, rahat deydin, yalnız sıkılanım kakı bileyenlere açağa ne yok ben o
geçirimlik yok mu sen ya gon bir kalktı deyip alıp basmalı mı? Vay, sen çağan şey dip ölse sen näme edecek haram zada. Yo men çağan bir koçodan daşını alıp çıktı 40'dan gelen bir kalktı oğlum ölse. Kanun näme diýär? Şoňa teretsene sen o pikirimiz gydykly däl o bu taýda. Senin ýa-da meniň pikirim gydykly däl. Kanun näme diýär? Kan 16 ýaşa yetmedik çağan basmaly ýa. Ay sonamaydı o ay. Ana gorkak niye de başa kanun? 16 ýaşyna yetmedik çağany näme etmeli ýa? Adam öldürse de näme sedi bermeli ýa-my? Yo adam öldürmeli misal çünkü 16 ýaşyna yetmedik çağalar ayağa galyň onu birinji siz galyň adamlar. Sen çağan ya men çağan misal şu öýe girdim men. Bol biläjek hatta maşynyň aldy gitdi alyp gaçdy ýasa joguna alyp gaçypdy. A bir ýerde kakdy misal üçün. Onu ýaşy yetmedik bolsa enatasy bolýar töwella barsaň bar bagyş. Sen ýalyň çağatmaň edeýdek zadydyr. Şolunny bar diýse bolýar basmaly mı Ya bolýar gorkadan ama kanunna wa ona gelmändir hiç. Ya şonal ta yetmedik bolsa basmaly zat tipan şo ýerde Şeýle wolaýatda diýip birinciden al 10 ýyllyk oturuşykdan gelip otyr. İçkili 100%. 16 ýaşap içip bilýär. İçkili. 7 ýaş awam içen ma ho geňor ýardatda olu. Borlata jana akylly sırama sen gaýrat et. Sen ýerde oturan geçen 7 bar zadyňa belet bol men özüm efir açamda sen suratyň goý başa gazaja gaýrat edenni sen. Ya men suratym açman uraga bir gorkuz. Yo men sen öz profilimden uragan qiňa lallaň jemgyýetini goýşýar sen suratyň goýup gurulajagyny. Öwün bir galba gelle. Heleýiniň özüniň suratyny goýdum men ýitip gitdi. Senin araňyzda ol biziň aramyzda Türkmenistanyň sen şoň üçin ýörüşün sen ýalyk nemeleň bar gorkaklan galboýlaň. Gahraman arkadan bar gidip şoňa berdiýse gidip berersiň hem sen. Heleýiňem berýäň sen heleýiňem. Şoňa. Öz berýär heleýinden. Wah özünem berýär. Biz şuň arkadamyz gowursaň wagtdan soýsyn heleýi bolýan. Wara, bileje wara. Bir gayrat. Allah can şol ayalyň başyna gelen ölüm çağasyna gelen ölüm seňem çağaňa gelsin Allah. Başyna gelsin senin. Sen ýalyň can alýan Allah taala on Allah can geldi orda. Başyna gelsin Allah. Sen beter bolup ölsün Hudaýjan senden beter bolup. Dargysama kuşullar Hudaýatla bolsun sende de aksan çağa wa eziň Dubaýdan fazla oklaýmasyn ýokardan aşağı. Oklap geçsin. Eger men adamlara şey diýän bolsam, adama menden ziyan gelýän bolsa Allah şu wadarsyn janymyzy. Menden gelýän bolsa alaýsyn. Senden gelýän bolsa sen erkek bolsaň näme üçin öz adyň familiýaň bilen gelip bilen ogay balaňa saçyp yo ölümü berýän Allah. Sen adyňa duran nomerler aýdýan erkek sen adyňa duran nomerler aýdýan bolsa sen näme üçin hile ýalak bolup onuň nomer diýip ýalan sözleýän. Ayo men adyma duran nomerda men adyma duran türklipçigi maýkan aýdyňda da bilýär. Ýalňyş şurla otýarsyň. Men ýalňyş gurlamaýanmy? Bir gaýrat. Ony elseň nom adyň familiýaň oçtwan ýaşaýan ýeriň dogry aýdýanna propiskany nomeryň ýalňyş aýdýan. Bir gaýrat diňe gurlaýan, da bir gaýrat diňe gurlaýan hereket ýok. Kıskanma hereket boljakdyr. Şonda şampan şuşan taýynlaber. Duran nura urjukda urskot bereliň nura. Yo dostum sen hereket ýok diýen näme watan saňa değişdi däme? Watan watan değişsil men siz geldiň. Näçe görüşeň o, näçe görüşeň o? Men sizi gon pyçakla. Men Yo gowýar. sen näçe görüşeň o? Men näçe görüşeň? Men gahraman arkadaşym, söýýän, gowurýan halkymyz asuda arasy. Nuraga galboy bu düntil neme taliba da diye men sen söýýän ýa bir gaýrat men seni bir syla ýani da erkek şey diýermi? Galboy. Doğru werseňe men bilem ok ip başlarsyň. O. Görköz otyrsa haramlady görýän watandaşlar. Yani seni ýerýe geç adalata çekilip şu sözleň üçin hasat berýän näme üçin? Çünkü şu rejimiň ýykylmagyny islemediň şoňa goradyň sen. Diýmek şolaryň edýän jinaýatyna da deňşärik hem bu dünýede hem ahiretde inşallah. Amin. Düşürme diýdi. Sen ruçkaňa myralayn klin desene. Ýa-da bilmän. Awa getirmelerle o haramlar var ha.
Tak. Yankı nemeni men şu wagt tap bilmen 18 ýaşy ýetmediň maddasyny bilýän wagt aýtdym da men okaýyn şu wagt. 18 ýaş ýetmediň maddasy näme? Mene bir ýerde 1000 tanga Cinayet kodeksinin bilýän mami maddasyny. Neyse bunun neticede yani şu wada çenni hiç ýyl çäre görmändir 2020'de bolan wakaň üstünden teredim watandaşlar. Ve gelip görülýän zadyna söret köçe gurrun. Bir de köçe gurrun gerek gäle düşdüňmi? Bir de gylyklam däl o köçe gurrun. O bağışlamaýanmy, bahçakmy, o köçe gurrun ol. Men Türkiýedäki öwrünün kanunlarymda käbir jinayetler enatasy bağışlasa da, hosarlar bağışlasa da kamu dawasyna girýär. Yani hükümetiň dawasy bolup gidýär ýa-mol. Kanun sen bağışlapsyň, bağışlamansın ýok diýe gelberik diýe hasabyny bersen diýe. O bağışlapdyr, bağışlamandyr oňa teredilen oklar. Ýöne gynansaňam bir giden edenetlikler bolýar, bir giden jinayetler bolýar. Näme etjek bolýar watandaşlar? Eger men kiskaça öz mailnamamy aýtjaksa, misal üçin aýdaly Berdimuhamedowler biz aýyrsak, näme etjek bolýar adamlar? Şolary biz eger aýryp bilsek, birinjiden şolary ýallalar jemgyýeti ýaly spektakl görnämýär watandaşlar. Halkyň öňünde owadan görlän bolup, hawa birini zor bilen gepletdirip, on geplejek sözüni ýat tutturup, soňra bolçyp gürle diýip şu wagt 70 gedek gaýtaladandyrlar erteki gürlejek adamlary. Ýalanmy Berdimuhamedow, ertir halk maslahata 70 gedek gaýtaladansyňyz, ýat tutturansyňyz elindäki tekstlerini. O nirden maslahat bolýan soň, ady maslahat nädip bolýar? Ola öýüşi bolýar. Türkmen edebiýatynda molum öýüş berip görýär, bar wallym şu oşkuny ýat tutup gelýär. Şo bolýar. Birazajyk şunu. Näme deýin? Türkmenistanda esasy hem strukturalarda da etmeli ýöne ilkinji 3 aýyň içinde watandaşlar ekonomika, kadiýet we adam hukukları boýunça reformalar geçirmek esasy maksadymyz. Elbette bilim ulgamında da geçirilmeli, o hocalıkta da geçirilmeli. Olaram yılın dowamında edilmeli. Yani birinci gysgaly ýa-da edilmeli reformalar şolar watandaşlar. Ekonomika boýunça reformalar. Döwlet budjetiniň açaçanlygyny üçin eder inşallah. Açaçan. Bizim girdejimiz näme, çykdajymyz näme? El ýeter bolar, internetten her kim görüp biler. Ähli çykdajylarym halka el ýeter eder. Görürsüňiz. Nire rahat edipdir. Bizim girdejimiz näçe, çykdajymyz näçe? Kiçik köterekeçiler gollamak üçin yeňillikli salgy syýasatyny ýola goýar inşallah. Çünkü men dün bir video goýumda aýdypdym. 20 ýaş göterim salgy töläpdim. Başka valuta bağlarını erkinleştirmek. Gara bağlar bilen resmi kursu birleştirer vatandaşlar. Yani erkin söwda bağlar gatnaşygyna geçirer. Gysgaly ýa-da. Dolar beýdip kontrol edilmeli vatandaşlar. Iqtisadiýete prezidentin eli değmeli. Iqtisadiýet özünün kanunlaryny iqtisadiýetden almaly. Prezident Merkezi Bankasyna da buyruk berip, sen plan erik rasxod aýyr, onu etmeli. Onu Merkezi Bankasyň özü diňe iqtisadiýete görä hereket etmeli. Döwlet serişdelerini ýylatyň hakiki zerurlyklaryna gönüp durar inşallah. Saglyk, bilim ulgamy, onuň ýol, ulaw, logistika, transport, şuna meňde şartlary, zerurly zatlary soňra o gidip bolar bolsa arkada şähermiş, ýok. Näme gyzyllan ýasalan Alawaýyň heykelimiş, ýok. Ýene bir arkada şähermiş, boş ýatan zerurly zatlary soňra watandaşlar. Vilayatlary da deň derejede şäher, jaý nemelerini gelişdirer.
Yani şulurda edilmeli işlerin esası cay salınmalı. Cay salıp vermeli halka köprek. Çünkü cayda gatı ulu kemçilikler var. Yetmezçilik var. Käýürleriniň 20 san jaýy var, käýürleriniň birem ýok. O hojulugynyň hususy mülk hukuklaryny giňelder. Daýhanlara erkinlik berer. Sen ýok plan ekme, sen plan ekme o bolmaz. Olary eken zadyň ek, anha bazar özleri bazar saýlaýarlar watandaşlar. Ol halk produktlarda kartoşkadır, soğanlar, ýok kelemdir, käwat misverýan bolsaňyz käýýyllar kelem gaterwet gymmat bolýar. Näme üçin hiç kim eken ok. Bir lönkül ekkäýmekşi oýul kelemiň bahasyndan köpüge gaýdýa. Soň bir ýyl soňundan seredýän on kelemiň bahasy ki nemäň şahynda dur. Yani şu zatlaryň ýöňüni almak üçin telekeçileriň, daýhanlaryň özleri ekerler näme ekesi gelse. O pal tapalanmış, buğday planmış. Maňa näme o sen pal tapalanyňdan, maňa näme seniň buğday planyndan? Serona sen halky buğday bilen, un bilen üçin edip bilen o. Halk maslahatyny şular ýal gurulňlar etmeli, etjek bolsaňyz. Lallar jemgyýeti. Awa. Onun nasary iş orunlaryny döredер we iş orunlaryny döretmek arkaly zähmet migrasiýasynyň öňüne geçer. Awa daşarutlara şu zähmet migrasiýasy gidip dur aýagallygyna. İş orunlaryny köpeldiň özü galýa. Özü galýa. Adam başyna düşen gizejiň hasabyna pulun manadyň hümmetini gallyrsa inşallah. Az haritlaryň bahalaryny kontrol eder, aşağı düşürer. Onun ýene haritlaryň bollugyny üçin etmek bilen edip bolýar. Ol baryp Türkmensana käýär bolay. Onu 10 manatdan ýazdyp. Aýdan gidýärem bolun etiketkan tersine urýarem bolun 20 manat. Awa barla gelen öňüne 10 manat, gidýär bolun 20 manat. Doğru bilen 10 manatdan sat. Bollar şular ýazatdyr, gördük ämmemiz. Tebi baýlyklardan düşen girdejiler hem şu jemgyýetiň peýdasyna gönüpdirler inşallah. Adalat ulgamy esasy edilmeli reformalaryň bir adalat ulgamyna. Birinji bilen kadiyetleriň garaşsyzlygyny üçin eder. Kadiyetler garaşsyz bolmaly watandaşlar. Ol buyruk bilen, jaň bilen adam masyp Murat Düşenf edişler ýaly. Jaň bilen şu wagt Murat Düşenf bassalar. Kadi Murat Düşenf türmäge batan kadi hasap berersiň, tapawdy ýok. Sana buyruk beripdir, sen edipsiň o özüň aklary bilmersiň geljekde. Açık bu adalatly suud dinlenşigini geçirmek. Şonu üçin eder. Açık we adalatly suud dinlenşikleri. Korrupsiýa bulaşmadyk täze hukukçulary iş alarsyn näsip bolsa. Korrupsiýa bulaşmadyk. Suudlarda korrupsiýa garşy ýürütük komissiýa döredер. Suudlarda korrupsiýa garşy ýürütük komissiýa döredер näsip bolsa. Kadylar we prokurorlaryň işine garaşsyz audit geçirirler watandaşlar. Yani kadylar we prokurorlary garaşsyz ýagdaýda audit geçirip şolary hukuk bilimlerini östürmek. Çünkü bulan köpüsi öz hukuklaryny bilen o prokuror bolup görenleri seretmän, kady bolup görenleri seretmän. Murat Düşenf biriniň ýüzüne açta jeýdi. Polisiýa kanun sorasa polisiýa da bilmän dur. İkinci, internetin erkinligini üçin etmek, ähli gadançylyklar aýyrmak. Üçüncü, siyasi tutsaglary azat etmek. Üçüncü edilmeli zatlaryň biri. Dördüncü, türme ýagdaýlar gowlandyryp, halkara gözewçilere ruhsat bermek. Şu Türkmenistanda halkara gözewçilere türmäge girmäge ruhsat berilen ok watandaşlar. Türmelerdäki ýa-da polisiýalardäki urulup ýenjilmek we zorluğa garşy berk kanunlary girizmek. Yani organ işgärleri her çağıran adamsyny urup, ýenjip, soraw çekme hakkı ýok watandaşlar.
edilmeli reformalar adalet ulgamanyna. Halkara adam hukukları konvensiyalarına koşulup ve olary yerine getirmek. İnsan hukuk koruyucu cemiyetçilik kuramalaryň erkin işine mümkünçilik bermek vatandaşlar. Ene adalet ulgamanyna esasy neme adalet ulgamanyna edilmeli işleriň sanawy söz azatlygy, metbuat azatlygy, onun naşary adwokatlaryň erkinligi we garaşsyz birleşigi üçin edilmeli. Kadylaryň we prokurorlaryň işine garaşsyz audit geçirilmeli. Sudlarda daşary ýurtdan gözegçileriň gatnaşmagyna ýol berilmeli we halkyň gatnaşmagyna açyk ýagdaýda edilmeli üçin edilmeli. Raýatlaryň halkara kadiýetlerini ýüz tutmaga hukuklar kepillendirilmeli watandaşlar. Ene şu zatlar bizde ýok zatlar we halk maslahatynda da lağlar cemiyetinde de edilmeyen gurrunlar vatandaşlar. Şunu meňdeş gurrunları ertir eşdeňiz men şapka çıkaryan şolar. Şunu meňdeş gurrunlaryň birini eşitmeýän adamlar ertir. Inha Türkmenistan'na ucu yılları bäri 3 sanak haramzadanyň beren maslahaty esasynda ýurt dolandyrylýar. 3 sana adam berýär bu maslahaty. Yani esasy külçowy 3 sana adam, yani müňler jadan haram fiýalak maslahatçylary berýär. Ve şolaryň görkezmesi esasynda da ýurt dolandyrylýar watandaşlar. Yani olaryň adam, olaryň bir ütköşük memede dal hatta Orfiýetde dagana 91-nji ýylda Türkmenwaşynyň maslahatçysy şolar. Orfiýet tarapyndan goýulan maslahatçylar biziň ýurdumyzy henidem dolandyryp gidip oturýarlar şolaryň zäheri. Biz aslynda seretden garaşsyz diýip garaşsyz bolmadyk adamlar. Biz garaşsyz bolmadyk, biz henidem şu Berdimuhammedowyň politikasy aslynda seretden ol sesler döwründäki politika watandaşlar. Kommunistik partiýanyň rejimi dowam edip otur bizde. Bir wagtky men size aýdym. O giçkäňiz köpüňiz gadalga astyp takyp wala kasama ýa-da orden nakıp gidensiňiz da şo döwrüň politikasy heniden bize ýurtymyzda dowam edip otur. Ene şo döwrüm aktlarda bolan bolýady, üýşürip çapak çalmak, üýşürip konserde gitmek, üýşürip plan etmek. Ene şonu häzir edip oturlar da ne tapawdy näme. O döwürler ýene de adalet bardy yani. Bu adany işi gaýtdy watandaşlar. Galana minha ertir netip bolsa halk maslahaty geçirilýär. Men ertir netip bolsa günnüz efir açyp mene ýem käbir koordinatlaryny netip bolsa berdim. Käbir awlanlar etmeli işlerini aýtdym. Han görel wakaly belki bu sapar üstünlükli başa amala aşar diýip umid edýän. Bular Aşgabatda bütün polisiýasy bilen, mehemesi bilen, organy bilen, waýanyny bilen bular halk maslahatyny edip otursunlar. Bize miň soňunda gülen tarap biz bolarys üstünden, bularyň üstünden. Sag bolun minnetdar. Nura bu Türkiýanyň jenaýaty çekip bolýarmy diýe. Çekip bolýar, ýöne döwlet derejesinde çekip bolýar. Häzir edip bolan owany. Şu hökümeti, haram hökümeti aýyrýar, ondan soň Türkiýanyň halkara sudyna berýär watandaşlar. Onu berip bolýar o. Ýöne edil häzir hiç adam edip bilemok. Häzir edip bolardy. Massawy protest bolsady, massawy bir nidawolstwo bolsady, halk tarapyndan görkezilsedi. Onu edip bolardy, onu goýnansagam ýok da. Häzir tagam dünýäň başga öz problemalary bar. Rossiýa, Trump, Hytaý bular öz aralaryna o Katar diýe o Arap döwletlerini biri nemede otur, Izrail bular öz aralaryna da ullukan problemler gidip otur bu wagtdan.
Olan bu Türkmenistan'a ya Türkiye'ye ellemezler yani. Elde girecek bolsak ayağa kalmalı adamlar. Başka varyant yok. Nura belli nokatları yakmana tayar biz. Ay siz özünüz bilýäňiz da etmeliýsiniz tuğulunu. Sizler öz etmeli işleriniz bilýäňiz, näme etmeliýiniz. Size ucu bir näçe edek aýdyldy. Ýa. Yani vatandaşlar şu an iň amatly fursat men pikirimçe şu an halk maslahatynyň geçirilýän ýer Aşgabat. Aşgabatdakylar siz hiç sadam etmeň. Aşgabatdakylar galjagan bolmaň, oturuň siz. Velayetler size birazcık iş düşüyor şu an. Çünkü olan ünse şu an velayetlerde değerli vatandaşlar Aşgabat'ta. Nura olan ünse pasta yanına da velayette yok. Pasta yanına da Aşgabat. İki tane köşk bilen yine polisiýanyň daşyny goramak bulan bar işi. Yol yapmak. Qala beýdip ýatsaň hemme zapravkada polisiýalar durar ýazma. Nura Türkmenistan dödüp bersen hem bu käbir Türkmenler az bir däl bir-birlerini satjalar diýe. Ol size şeýle görünýär vatandaş. Ol size şeýle görünýär. Halik adamlar ýadady hoýunno vatandaşlar. Yani o diýäniňizni Türkmen halky Tire, Taýpa, Welayet galmanyna indi gowy düşünýär. Türkmen halky vatandaşlar. Indi gowy düşünýär. Indi diňe ýeke watan galdy. Muňa özbek, gazak, türkmen baryň bile görüşmeseň hiç ýene de gowluk ýokdugyny da düşünýär vatandaşlar. Şoň üçin meniň aýtjagym men käbir daktyr aýdyp bilemek vatandaşlar. Soň jaly we edýärler efir bu banlaýarlar. Meniň çünki uje dünýämeýän beýle accountum ýapdylar, blokladylar Nuranna accountumy. Şoň üçin siziň özüňiz bilýäňiz diýeň, siziň özüňiz bilýäňiz. Bizim halkımız akıllıca, ümürleşip hem düşünşýär da käbirlatlar şeýle mi? La, çada düşünşýär da bizem diýip. Bizini çünkü diýip düşünşmeli. Düşünşýär göz-göze düşünşýär biz vatandaşlar. Bularlar bolyn. Ýygynan şanda da düşünşip bilen oklar, ýygynan şanlaryna da, ýüşenlerine da. Biz bir-birimizi görmeýän düşünşýär vatandaşlar. Siz düşündiňiz da näme etmeksin bilýäňiz. Siz aýdyldy. Tüz amatly. Men aýtdym, siz düşündiňiz diýsene. Onun için men ana dünýäň aýdan da adamyň aýdynda vatandaşlar. Murat Şems 8 ýyla basýan bolsalar, bu hökümeti näme etmeli? Özüňiz bilýäňiz. Pamperlere diýsene diýip. Pampersler diýsene diýip dogry ýazda gardaş. Seniň sen kad tanışdygan, men özüm tanış dälmi? Президент Туркменистана Бердымухамедов обозначил повестку транспортно-энергетического взаимодействия с ключевыми членами организации и укрепления экономического, транспортного и энергетического сотрудничества. Türkmenistan bu hojut at российской зависимости diýip video uradyp durlar. Şu video. Görün. Galam Türkmenistan'a walayım Allah. Şu video. Salam. Hem pampersli hem lala da näme? Nura. Selamun aleyküm. Aşağıdan görünüyor şunam Nura. Nura.
Bravo. Açacak mı ya? Ayttırman mı? Bravo sonra ona bersen var ama. Ber doğan ber burada iki sorak ver. Verin aydı verin eşeceğiz. Baydağına yapçı bassın diyerde. Vatan için. Ay. Sana kız taptık. Gel seni de öğlendirelim. Neymeler diyorum ki yani. Buran bize var biz Vilayetlere değmen öňden garip vilayetler diye bayar da oňa değme muňa değme näme bu adamlara da alma biş agdyma düşerek mi kaga? Özüm çıkayna diýen oklar onu etmäň bunu etmäň dip aklama öwredýär şu adamlar owalşyna. Yalandan çynan gurlawa bilen oklar ýokaryk çykyp garip bizip welaýetiň öze çykajak bolana. Men şuň çykaýyn zato ýöne gurlaýan çykyp sen ýalak bapşa gurlamaýan oturamaga. Akıl tatmalmy tatmallam özüm ýaman gowulýan. Näme janyan bilýänmi? Näme gakarym elýär bilýänmi? Näme? Mesela nirde zaya, nirde musur adamlar yol alýar. O 150 kilonun patpi çıkmy, ay onu reklama pul verip gatan haýsy. Nirde zaya musur adamlar yol alýar aşaňa ýany. Sere şu ýan görünsiňiz adamlar. Kadın geçmeli. Ben saatlik sen ara hileyçe yokluğunu biliyordum yönü bilmeyenlerin bilsin neydim. Sen hileyçe yok. Sen bir kadın geçmeli. İki kadın geçmeli mi? Sen daha yasan. Sen erkek dersin saatlik sen daha. Sana hileyim diyecek. Sana hiley diyecek ve kurulun diyecek. Bir kadın geçtin. Bir kadın geçtin. Sana hiley diyecek ve kurulun diyecek. Sonuçta sana hileyim diyecek. Hileyçe yok sen. Matı sen matı. İki kadın geçmedi o. Bir kadın geçmedi. Sen daha yeten adamın dersin. Hayvanın diyecek hayvan. Hiley diyecek öldürür. Hileyçe de yok sen matı sen. Ben erkek gelsin mi lan gel. Kocadık kıva olsun. Bir kadın geçsin olsun ne derdim. Bu torun de. İki kadın geçtin. Böyle yok da. Ha burada da edecek de sen. Bir kadın geçsin. Hileyçe yok sen. Siktirinle şöyle. Yaman oňor ýaraşana. Gidin tükürüp barın tirdik gördü. Öňem yo men sen gurlamaýan kan gurladym diýä şunu tanaýarmyň uraga Mehri Cemal Orazowa diýä. Mehri Cemal Orazowa. Sen gurlamaýan kan gurladym diýä sen jelep diýä sen inni gurlaýan çykyp diýä maňa ýazýaşma aşakdan şermenelep jelep dälmen diýä. Bilemek şu Mehri Cemal Orazowa galmadymy gaýokaryk gel jogap ber ýokarda men jelepmi jelep dälligim aýdyn birinji. Geçsin mi vay tanaly? Velayetler garip diýä welayetlere degmeň diýä. Menem diýen welayeta degme oňa degme nireden başlamaly? O özi çykmajak bolsa, gurlamajak bolsa onu etme diýip aşakdan ýazmak aňsatda. Gel gal ýokaryk. Salam aleykum. Jogap berýän bolsaň. Salam. Salam. Bu musun Arman? Nereden kaç?
Ara işte bana sen. Sen alacak olmasana. Gördüğün mü Nura? Ha? Sonku videonu gördüğün mü ya? Liverpool gelince kıyıd kakılıp öldürülüp dura. Motorlu kaktı ne? O şonu şu at yan paylaştım da şonu. Şuna diyen de. Hava. Katı inandım var ajalka. Hava abi. Hava diyor da 7 saat oldu goylonuna videon. Yani 7-8 saat oldu. Ben gördüm onu. Görmeye şeyler gidiyor. Zanten Şu bile. anda açılıyor o tek. Yine kim bilir neler açılır o bizim yurtta var. Açılmadık. Var giden zatlar o istek. Ey be diye oturusum kalktı yani. Menem şolan fizyalak bolup bana. Ey be dip kulağımdan anman. Ey şu zatlarım bolup durmaya yurtta deyip. Tek bir köp saat işlemde o var. Bana bir gitka çay içecekta organ işyerleriyim. Haramlardalar bolýamam beýdip görüşüňiz o siz para üçün. Şün köpüňizde var Nuranna ýa-da Talib aýtjak diýseler ýetir o siz näme üçin beýdýäňiz o. Bilýäňiz öýdüňiz ni prawdyňyz bilýäňiz çünki. O şu Nuranna Talib'e ýetirjek diýenden siz köpüňiz sanraşyp durdyňyz çünki bilýäňiz şo biziň saýamyzda ertir kun tutuşturmakdan habardar bolýar. Vatan televizioniýa görülen o şu bizim televizioniýa bizim kanal görülýär o. Bizim şu toparmyň hereketiň adyndan aýdýan men. Şu bizim toparın kanalları, videoları görülýär, Türkmenistanyň televizioniýasy görülen o. Milyonluk, milyardlyk budjeti var öýde. Birgiden enjamlary var, iňsoňky model kameralary var, tehnikalary var, kompýuterler, studiolar, birgiden milyonluk, milyardly o vatandaşlar. Şonu da bizim reytingimiz şolonkudan beýik o vatandaşlar men aýda. Bilýärler onuň bunu bilýärler o. Vatan televizioniýasy, vatan habarlary eline mikrofon alyp gelen ýaly bir de aýtsalar. Tutuşturmasdan eşja ondan soň. Onuň şondan çekinýäňiz siz. Siz hem soňundan dirreýärler ýurdun içinde de. Şoň üçin hem derrew ümsümlik bilen eden jenaýatyňyň üstüni ýapmak bilen bolýaňyz. Awa gorkup görünnüňiz de mar bir de aýtmakdan, bir de gürlemekden gorkup görünnüňiz de mar köseni beriň. Bolýa gorkuýuňyň aslynda jerimesini töläýberiň. Sizin gorkanyňyzy bilseler, siz ýene gelerler talamana. Ona men aýdaýyn ýani. Ýene gelip talak giderler sizi. Bir gedek çünkü talamana uğrunçda möjük bir gedek haýsy süre topulmalygyny onu gorýan barmy, ýokmy onu uğrunna bir gedek agdy tagam tapda ol. Kilenjem geler taňa. Pikir etme. O bu gedek tapdym diýip töledim, tapdym ikinji saparam geler, üçüncüsem geler, dördüncüsem geler. Siz iň soňunda madara ýerýänçe. Gelmäň bolmy, bir de gelmäňem, aýtmaňam. O köseni beriň. Ýa-ni ýakynda näme boldy? Adyňyz geçýän bilip siz gaýtardyňyz ara pullarny. Tak men erkek bolup sözünde duraýyn, men aýtmaýyn. Çünkü meselani ziýanyň öwüzini doldurýar ýani. Şoň üçin men häzir agda oturjak gelýär, onu jenaýat şolam. Bolup durmy? Bolup dur. Jenaýat, gynly jenaýat 100%. Onu bir erkek oğlum sözümüzde durýar. Yani aýtma diýildi, bolýa aýdamlyk. Çünkü mesele çözülüp dur yani. Akıllar kadar şeylerden bulunacak. İşiniz bollayan alıp barayan pikirleriniz doğru aýdýan köp zatlar janyňyz sag bolsun. Erkek doğan sen şol Berlin'e gidälmi? Ertir neme yola çykmaly. Yo men Berlin'de däl doğan. Dün geldim ka dedim şondan. Beýak Berlin'de bolsa da aýtma da leji boşçan. Olaryň men pikirimçe olaryň biziň aramyzda goşulmagy ýalňyş bolar yani. Çünkü biz birazcık siyasilaşdyrýar. Biz goşulsak. Ama bunu bolin halkyň özleri etse, halkyň özü etse biz siyasilaşdyrmadyk. Bize değişli ýerge alan o. Düşünýärmi? Yani şoň üçin şol bolsa da aýtmalar yani aýtma näme?
Yo men diýjek bolýanym, üýşüp gukjak bolsalar ýene de bir gezek aýtjak we etjek bolýam ka dedim, şom ka etdim-de. Şondan. Açacak olsa aydardı da ne. Yani Türkmenistan'la eğer misal için bir üyüşüp bir meeting demonstrasiya etjek diýseňiz vatandaşlar bir de yetirmenjik başlaň, bir de yetirmenjik başlaň. Şonda siziň bir kelläňiz armaz. İkinci tem goşulan kän bolar. Yani birini nähili bir şu açarı alla. Ana şu açar var, şu açar şu dişin açma üçün şun dişi şun ýaly bolmaly. Birden sizi açsak bolup size göre şeýle ýemşerip zat edip görünmeli bolýarsa. O. Şular ýaly halka göre açar boljak bolýarsa bolun. Biz aktivist bolup, biz siýasatçy bolup çağırış etsek çekinip görünmez kän. Aýony özüňiz başlasaňyz başlaýa bilýäňiz. Spakoyna başlaýa bilýäňiz we size hiç kimin adar etmeýär vatandaşlar. Siziň özüňiz başlaň şoň üçin. Yani men plan yer, o yerler, bu yerler diýmeýin size. Siziň özüňiz başlaň. Ana iň gowy variant şu. Etirkun biziň çağırışymyz esasynda da bolanok, seniň öz problemaň esasynda bolýar. Yani seniň öz bir problemaň bar, şoň esasynda başlady. Ana iň gowy çözgüt Etirkun näme üçin meýdana çykdyňyz? O näme prezidentiň siýasatyna garşy gidýär? Awa garşy, näme garşy gitme o? Men çağıramy, kakı böldürdiler da näme sen siýasatyň näme o diýip bilýänsiňiz da. Ýa-da men pulum ally, wizatka haramzada hakimiň ornwasary. Sen siýasat diýen maýman o, men ömrüm gitdi bu taýda, men durmuşum gitdi, ýa men doganym türmäge bassalar. Men ejem plan etdiler, men jaýym aldylar. Diýip bilýänsiňiz da, ýa agzyňyza suwalyp durjakmysyňyz öňüňize gelen adama. Siýasat bir çöme bu taýda o bizim hakymyz gitdi o diýip bilýänsiňiz da, ýa onam diýbileňiz o. Vatandaşlar ertiriyesço onu munno o agasmany, asudasmany garaldyp duran tüsseler görseňiz gen görmäň. O gelmeli zat wagty gelendir. O yanmaly zat wagty gelendir, ýanýandyr. Tüsseň wagty gelendir. O tak što olam bir signallar size görseňiz tüssäni. Diýmek al keriyerde ýuwaş başlapdyr, başlaýa. Ödüm iň amatly pursat vatandaşlar. Bular aýyllar bir safar Aşgabatda duşup maslahat edýärler. O başagay bolşup. Sizem Lewap esasanam Balkan Mari Daşow Ahal vilayet Tejen etrabı. Sizem gayrat edin. Karalarda durmaň ýani. Korkucuna bular internet petiklerler, vay bısaçaklar. Görün vatandaşlar ertir internet petiklerler görün. Ertir internetini petikler, vaat edip korkup, alcırap, bısaçaklar var ha. Soňam bize gelibem diýerler, "Nuri, siz hiç kim dinleýän o? Onu poka interneti bloklaýan." Onu poka bloklaýan, ay gorkok. Eğer bizde hiç kim dinlemeýän bolsa, bize hiç kim gollaw bermeýän bolsa, goşulmayan olsa, ona näçe interneti bloklayan. Mert dura o. Düýünden bloklayan aten o. Saçak doğunu. Ay, ertiren blok edýärler. Garaşsyzlyk günü 20 sentýabrda da blok edýärler. Bular gorkok towşan o vatandaşlar o towşan bilýän o bärdenem yetmäkäň şoňa tarap yönelliň gaçyp gitýänler bilýän. Et şol gorkok towşan bular. Sizem bulardan gorkup gördüňiz bar ha bolşuny. Ertir adamlar internet ýok diýip ruhdan düşmäň. Video alyp goýun internet açylaryna paýlaşardyk. Yo. Ertir blog neme derler? Aýona uğrun yolunu taparlar la. Berden ayda oturmayın. Onu tofçu şöyle tayyar aymalar der. Bilýäňiz da tuğulam böyle.
O çüşağın içine näme uyup, nädip yatalya uzuna mata, gaňylya, näme dilya. O da ya yuwaş. Amalyodyň diskasyna alyp taýýarlanýa ötdi. Vatandaşlar yurdun içinden o da köpürek yapmalı men size aýdaýyn. Yani etir howa soğuk boljokmuş. Yılanmak için köpürek odun gerek, köpürek papriska gerek, şu gowy yılat ýaşadatlar vatandaşlar. İstitenler. Howa gaty soğuk boljokmuş, minus boljokmuş etir. Şoň üçin her tarapda yıladış, emeli usully yıladış emeler bolar. Adamlar maňa ýazýar, agam gaterbe düşýär, gaýrat edin. Çydar ýalak bolmadyk bu soğugy. Şeýle bir soğuk, aňlap soğuk bar. Gaýrat et agam bir zat ideliň, ýylanmasak bolanok diýip ýazýarlar. Menem köprak ot ýakyn diýen, ýani ýylanarsyňyz odun ot ýakylmak bu zat ýani. Hawa. Düşündüňiz da özüňiz. O diýek başladylar hawaryny, ne boldy ýani? Ýok. Netip bolsa görürse agyrlyk bilen. O. Edil häzirlik çahan görenani gelen nemeleň arasynda. Taýýarlyk güýçli depinne alınıp barlýar. Elbetde hökümetem ýatanak, daňa matanak. O. Aşgabat ýatanak bugün. Sagat şu wagt näçe Türkmenistanda 10 bolup barýardamy? 3 saat tapadymyz barmy watandaşlar? Näçe bolup barýar şu wagt Türkmenistanda lejibas? 10 bolu saat şu wagt 10 Türkmenistanda. 10 bolup barýar. Ana anlatma. Rakkan tapadymyz ýok ene 2 saat çekene ýaramyz. 10 näler ho? Durhana. 10 1 12 bir saat öňde almışdym. 12. Mesela 10 ýaman bir saat dedik koýduňlar ýaram. 12 men. Bir saat ömür iýip durýan. 12 da yerim telli berdi. Orada yerim telli berawa. Owa. Näder nimen? Lallar jemgyýetiniň spektaklini görmäge çağırýan watandaşlar ertir. Lallar jemgyýetiniň spektaklyna hoş geldiňiz. Ene watandaşlar. Lallar jemgyýetiniň spektakly Türkmenistanyň halk maslahaty. Ne vatandaşlar oturup biziň adymyzdan karar alýarlar ertir. Akterpekli aşullar, daydalar size çapak çalmany öğretjek. Ne birinciden eliňiz şeýle bolmaly, göredin. Göredin. Eliňiz şu taýty 90 gradus bolmaly. Ene şunýalak bolanok. Şunýalak däl. Eliňiz şunýaly bolmaly. Şunýalak bolmaly. Düşdüňizmi? Arkada şöhret, arkada şöhret, arkada şöhret. Düşdüňizmi? Nura ýalňyşdyň, arkadaga däl, arkada ilki arkadaga, soň arkadaga terdara şöhret diýikine de şöhret diýmeli. Ýygynden hem arkadaly terdara şöhret. Hawa. Hersi bir wowun. Arkadaly bir wowun, terdara bir wowun şöhret. Arkadaly terdara şöhret. Arkadaly terdara şöhret. Arkadaly terdara şöhret. Garaz Çağalar telefonu terediýän näme diýek? Praktika geçensiňiz lay bugün. Awa. Ýaşullar maslahatynyň geçek ýerine oturup şuwun uzaklygyny praktika geçirip. Awa, netip bolsa. Pampersden gidem geyip barın.
Çünkü uzak boljakdyr bu teatr Pampers'tan da görmeli mümkün taklap bilen näzingizdir. Türkmen geyip barın yani. Edile yaşula oturun yerinden meydana diye oturmalı. Ağam bollu montaj edýärler de erti çıkartın oraga sen ýekejerdiň arkadaga söhbet edip şajaga berini kesip goýarlar. Men yani yok lay meniň näme üçin edendigimi gydyklanarlar gaýtam. Owa näme üçin etdik araý bu diýip. Gaýtam gydyklanarlar da hatam meter gelip sorarlar, görürler, videolar görürler, bu efir görürler. Muň üçin edip turady. Wagdynyň pamperslar oturupdyr abi diýe. Awa, dağlar jemgyýetiň spektaklyna çağırýan emmäňe bertir, sagat Türkmenistanyň wagty bilen 9-da başlaýar. Bizem netip bolsa 10'lar tuğrak başlarsa gün efirde garaşyp hani näme Türkmenistandan maglumatlar gelýän bolsa da video gelse de paýlaşar. Ertir telefonna men şunu açam näme Türkmen kanaly açyp goýanany. Hiç bolsa meňň amatly diýip hasaplaýan welaýatlara esasanan. Şu Türkmen waşy, Balkan, Nevtdağ, Avaza, onun Balkan belki Levap vilayeti, Mar vilayeti. Marlar has aktivlik garaşýan aýtyldan. Esasanan Mary. Sizler Tuğleme Sultan Sancaryň gurunun yatan yerine ýaşaýanlar. Sizler has hereket etmeli. Nirde geçirilýär. Geçiriljek ýerni her kimiň eger bilmeýän bolsa özüm taýlap bilýär watandaşlar. Nirde geçirilmegini özüňizden taýlap bilýäňiz. Awa. Ýyladyş işleri, gazdyrış işleri. Özüňiz taýlap beriň, özüňiz bilýär. Nuraga Türkmen TV merkeze ýüşmeli. Iki welaýatyň merkezinde ýüşmeli, tamam o taýdan Aşgabatda ýüşmeli. İnsan Aşgabatda üşmeli vatandaşlar. Aşgabat hasam üşeýämiş. Esasanam şu köşkde atap bilen ýazat ýok diýär vatandaşlar. Şu taýlary gaterbet üşeýän niýe Gurban uly Serdar. Ýyladyp bermeli vatandaşlar şonu. Horjunuz kaçadet ýok, horjun gerekkä Türkmen TV hemme Türkmen kanaly görkezýär. Awa. Hani gelin aýtsaňyz, adyňyz bar bolsa, efirde öz pikir garaşsaňyzy. Isle dost bol, isle düşman, esasy edep terbiýany sakla, şoňun ýerinde de çykaryp goýaryn wara. Söwüşmeli bolsak, menne de wadyr ýatdan çykarmaýan. Yani bu pauzluk organlarını bugün değerlendirirler diye. Yani diyeyim ya. Hackerları yok mu kaliye? Tamam değil mi? Koyuyorlar uşaklı onu versin. Yani üşemesinler. O yıladıp verelim. Kömek edelim. Ne için? Baralın da yıladıp verelim. Sunçayıl bir de kömek ettiler hadi yani. Sunçayıl bir de kömek ettiler. Bir de moları kömek edelim. Ne için? Düşünmediniz mi? Ne mi diyelim mi? Düşünmediniz mi? Düşünmeler de köp biliyorlar. Pilot, kurla, bro, how are you? Arkadaşlar, aydaýyň bir zatlar, ho, aydyňa bir gürläňe ya. Benim fikrimçe var erkeklerimize ayarlan ağzını temeldik koydu çağalar bilen. Erkeklerimizden hükümet ağzına şey edip koydu. Vallahi hemmemizden o atıyor ana şoň üçin hem şuna geldik tane hem olsun başka. Şu var işte. Şakardama cay pulun toladın mı pilot? Burada diýär, öýümüň pulunu yapsam diýär, po nefirde oturjak diýär. Arendamysın. Vakti var ya. Böyle her geliyor.
Baydağımıza basıp sen kadırını yitirdin diye day bal ettin day baydağınız yurdunuz var vatanınız var baydağınız olur yalı yurtlu vatanı olsanız bir vada ağzı verip olurdunuz. Dayanç meten tanıyana sen öňüm maňa watan dönüg dip görün haramlada. Sen man baýdagy basaýyn basmaýyn öňüm proçip bar. Öňüm bize watan dönügi dip görün haramlada tanıyana oğluňa da dayanjam. Şeýlemi? Oğluňa da dayanç. Yemşik kurşka yalak olup. Yemşik kurşka ağzın yırtar normal niye? Maçam olsam senden erkek. Dayanç petuğa olip yediyalara. Kime gerek şu daha yavaydak diye. Adi mazeret yediyen radırın ura. Ay adim. Karayla diye. Aslı sen haramdadı dağınız gibi. Maňa sere de ara. Oşan görüp gülübelim komentaryalarına hak gördün mü? Komentaryalarım gülkün cevabı. Gördün? Bizde hiç futbol kültürü yok. Sadaka varan ýaly ya. Bizimkiler häzir palaw çekilýär diýip otyrlar diye. Bizimkiler geň alyp seredýärler diye. Görgüljükler. Gudu ýaljak bolup otyrlar da ey vay mular näme? Bular möjük ýaly bizimkiler bolan gudu ýaljak vay. Bular gowy edip kalmaly edip diýip. Evet, o ya da Mezostan'a şolarda aynı. 5.000 Türkmen'in içinde 50 tanecak özök sesi bilen allı da diye. Bizimkiler dero polisler yığınardı beytteler diye. Korkutturlar. 89 adam layık basıp duruyor şoňa da aynı. Bizimkiler iş dero polisler yığınardı diyen nemesine. Layık bar basılıptır diye mi? Görgülcükler vay polise deyip bara. Duhumuza çıkarttıra dedim ama. Türkmenistan Özbekistan dostluğunu gözlemesin. Bizimkiler dünyadan doyanyalı oturuşuna ter şey dip kollamalı oyuncuları bravo diye. Bizimkiler çarede oturanyalı ayağı uğraşıp kalanına donu oturuyor çarede diye. Aydın lan o ne? Nerede o mu? Bravo. Ey Hudaý var o, ey vatandaşlar. Kovlanlar men size aýtjak etasanam. Ey sizden Demirgazy Karaýada ýatap bolýar o men size aýdaýyn. Sizden Demirgazy Karaýada ýatap bolýar o. Hudaý var ýatap bolýar o. Şu bolup görüşüňiz bilen da. Şu taýdanam belli o iň merkezi şu futbollo da hemme ýurtda etiştirip gowy edişip adet duranlar birinkilere tere da malad. Baramjy klasyň okuwçylary. Panlar gen goruk seredýär ya olar. Bravo. Arkada bilen Andijan futbol komanda. Gidin şu videoňyň komentarlaryny görüň. Utonuň ýan soňundanam. Maskaralay bizimkiler şularyň sesi stadiondan gatşykka bizimkiler Ankara'ya balet etmenliye. Ankara'ya diye balet etmenliye. Bizimkiler diňe çäre edýän studentler diýäňmi diye bizimkiler nalaç baran öýgüdenlerini gowurýar sadagaňy diýendiýär. Özök janpörler malades futbolu howasy inskollow ýokary derejede buýurtdy diýe. Bizimkiler ukla otyr çaltyrak otarsada öýgüsek diýe. 10 sany özbek günlerçi türkmeni öçürüp gidipdir diýe. 131 sany laýyk bar. Maskara. Bizimkiler balet edýärdi. Awa. Maskara. Bu boş konuşma başka. Maskara.
Men biram şunu görkezjekdim lan. Fransa'nın yaşayıcısını pişiginin katı mağlanlığı için oğatlayının yolçularının meğilelik bildirmez sebepli 110 euro cerime salındı. Olinli demiryol kampanyası ile cerimeni yatırmak varada cidelleşiyor. Vaka 21. Ağustos'ta Paris'den Vanna varyan oğatlıda oldu. Erayan yağlarının pişigi alıptılar. Eğiti pişiginin siyahatı uğrunşunluğunu. Adıtçı ödün ona dalıp varyanlarını. Şöyle dedim ilk başta katı sesle mağlup son bete dendiğini, bunun beyliki yolçulara yaramanlığını gurrun verdi. Gödevşi erayala başka vagona geçmek teklif ediptir. Emma olar yüze urupturlar. Barmal şehirlerine baran sonlar, olara qoğ kalmagal ve cemiyetçilik düzgün tertibini bolanlık yok. Türkmenistan'a haber verilecek malumat bu tordu hemmedat şokolat, gülyalı şokolat, Dubai şokolat, hemmedat gülyalı ni Fransa'daki pişik kallı. Türkmen portalla. Aydılacaklar aydıllığı tuğulımı amrat düşen famagdadılar. Beylikdatlara mağdadılar. Adalatsızlıklar ol bu ni pişik aydaymasak aydara zat kalmadı deyip pişik kurdum var ya herhalde. Öyle. Hayt kanal Türkmen portal. Bugün Türkmen portal nura irden sergide efir açya primo efir. Menem bardımda sonra verip olayam size birce sonra dedim. Berin dedi. Menem VPN nereden alya dedim ben blog et. Balkan Astrolog işe çağırıyor. Balkan Astrolog Önümçülük Birleşigi Hyundai Aeroseats ve Toyota Coaster kısımlı şehir içi avtobuslarını işleyecek sürücüleri işe kabul ediyor. Malades Balkanlılar ten verecek aylığını işleyen yok. Şoför yok derler o tayda. Yani ten verecek bu 6 milyon 7 milyon aylığını işleyecek yok o tayda. Kim yaşasın 6 milyonu 7 milyonu o adamın çeken çilimine yetkiyemiyor. 6 milyonun 7 milyonun. Hı? Ne aylık veriyor ka? 1500 vererden neçe versin 2000 manda yetmeyenini bileyim. Yumutlar erveder buları. Bana kalmadı yanlış düşünmem be. Yani Balkan'a berilip duruyor içinizde marlılar bağmayı binden marayım gıdıklanayın her kim öz velayetine yazsın. Marda bağım şu lafta da geldim vatandaşlar şu lafta o. D kategoriyalı sürücü şahadetnamesi, avtobus sürücüsü hükmünde iş tecrübesi, iş şartları. Şu teyade gelen avtobular mara geldi mi gelmedi mi gayret edin doğruyunuz yazın o gayret edin. Ya keçiyor onu bana yalan söylemem istiyorsun. Nurağa ol Balkan'a diyara. Yok. O avtobus avada baktı Balkan'a. Başka yerine bak. Balkan'da da değerli avada var ama Balkan'da bir Balkan yok kızlar var qarğala noxur bir yerler var. Haytı velayete gelen var onu bolya velayetlerin içinde istiyorsun avada berse berendirler doğru atlattın avada çünkü başka terediye bulur. Özler keyifli dinzel yağlar saydı. Velayete de gelen o amşon. Velayete de gelen o gerek Balkan'a levava. Yo dinga bada barandır barsa. Balkan'ın başka yerine baran oğul. Onun bizim ne için onu bizim gadımızın pulunu alıyor bulur onu ne için gadın pulu mardan çıkıyor. Çilimcek mana var ha çilimcek pul var olmaz o alıyor. Levapta da gaz çıkıyor. O sarıgamış mı ne mi o ne mi? Sarıgamış. Hakin ne sarıgamış mı ne olur ki diye. Avur angar yaptılar. Levapta da bir giden gaz. Toronto. Bulatlar alıp oturuyor Balkan'ın pulunu alıp oturuyor zadın velayetlerin pulunu alıp oturuyor da hani tamam bunlar ya lafta oldu izine vermeyecek olsa. Onun ne için biz kalamdık adamlar. Ne için biz kalmalılar ton. Nuranna. Dinle. Nasıl Şol var ya beren yankı samolyot diyecek olaydı. Yankı beren avtobuslar var ya. Adına razı bu. 5 yıllık adına razı bu. Ben gördüm. İşte mi? Dizelini
boş bir dakika firma atlayan avtobuslar verdi. Halkan millet bizde begen ya Allah canlı ya da şeyle var avtobus verildi bize diye de o da ayvadı ya. Yok 5 yıl olsa bir avtobus 5 yıl olsa ondan yamanam demede vursalar. Biz sağlamın gördüm ben sonra. Ura aşaqda bir ýerde Nuru okusana bayram alla malumlaryň aýlygy 3 aýdyr berilen okdy. Kim diýär aýly? Bana tur. 3 aylyk berilen okdy ya malumlaryň. Bilmesem. Men sensiz ömrüm sebäp. Sana bagly ähli zadım. Hiç söz bilen bilmem. Selamun aleyküm. Salam. Oo, selamun aleyküm. Kimler geldi? Hava, kaki luzi, gali uzi diye. Kovmuşsunuz? Yaxşı, ödüm. Ödüm var mı? Bu lallar cemiyet spektaklı nerede olyalay? Nuri. Türkmenistan'da ertir. Şeyle mi? Bilem de. Her yılın bol tura yılla orta far mut ay borla. Lallar cemiyeti. Tak aftodan gelen oktidin de var. Raul. Kabatta. Tora. Sizin adınız näme başlarsınız? Men adım Maral. Hawa. Näme diýjek boldyňyz? Gatnaşyk gollugmy diýen lallar jemgyýeti diýip soradyň bolýan. Ýok la. Men bele adam däle. Ýöne gurlaýan bolsaň barsaň bolýan. Ýa men lal bol kalp bilmeýän hiç ýerde. Hiç açan bolmaýan. Deret bir dadyn berjek. Şol awtobusda näme gözüňe tutulan. Ýutoň awtobusyny ine şu taýda sarıjy kalyaskan kuruty var ýerde. Bu näme diýmek? Kapy açylanda aýdaly men invalid bolsam, tigirli gelemde awtobusyň özü gyşarýa, soň ýanky açylýa ýere men şoň üstülen minýän hiç kimin kömeksiz, oň özüne ýygyna da çekýä ýapylýa. Şolar ýalyk mümkinçiligi bolan awtobusy, конечно, yani misal üçün men owama gelse şu awtobus bilmedim yani on ýal barjura ýok men owamda. Ýoluň arasynda olar ýal astanokda ýok. Invalid biri kalyaskaly min bilmeýär. Ola 100%. Haberde bolun invalidler, meniň ýaşaklarym ýurdumda häzir. Invalidler magazyna da girýär, awtobusa da girýär, liftden öýüne da galýar, daşarygam çykýar, giri bilmeýän ýeri ýok. Şol gözüňe tutulan parkovkalara çenli. Bizde invalidli bolan özüm bolma Allah'acan. Hawa doganyň garnaşyň bir sen aladaňa daýmasa, sen öz başyňa daşary çykaýyn, magazyna gideýin, geleýin diýjek dadyň. Hawa. Invalidler ýaşap oturan jaýyna ýalar Türkmenistan. Ýaşaýasda mysal üçin her bir awtobusda näme var ortada, mysal üçin ýurtda garaşýarlar, они так вот спускают, чтобы инвалидная вот коляска могла войти, гиреряли, соң ýapýarlar, soň garaşýar, hemmesem garaşmaly, şo инвалидный коляскал adam гиреряли, то есть garaşýarlar, так вот специально так сделано, чтобы инвалидная коляска специально зашла. Bir-iki de adam bolup bile tapawdy ýok. Ýöne şoňaly. Aşaqda bir ýerde sen invalidin gurrun edýän saglar zordan ýedýär otyr. Hakykatda sag adam zordan görýär. Ýöne bileňizmi, sag adam marada gurrun etmek bolmaýar da invalidler öğrenme gynançly ýagdaýda ýaşar. Olar bara hiç öz sözlerini aýdyp bilmeýän bolup biler. Olar hepmen biz näme gowdagylmaly bolýarsa, şoňaly bolýar. Men hayran galýan şu Türkmenistana değişti habarlaryň birinden beren oklar, ne Türkmen portal, ne beýantemy, gaýtan mara
Näle efir açan bolupdyr. Menem oňa blok öneme sonra berdim. Menem elbetde näme etdiler? Blok etdiler. Türkmenistan çıkıp bilmeýänleriň ýurdum otay diýsem, Gadaganistan mı diýsem meni blok etdiler. Soňam gelýäňiz hökümetiň çapakçylary. Hani siz demokratiýa getirjek bolýaňyz bolun, şumy demokratiýaňyz, şumy tip bize berýäňiz. O biz beraber soraw berip bermekak biz blok edýärler ha. Erkegiňiz barmy içiňizde ýekeji Türkmenistana yaran, haber seriştesi, partaly, ýekejesi. Erkekçe durup biz bilen soraw jogap alyş biljeňiz barmy ýok. Kurban ulim bermedik demokratiýasyndan gelip bizden demokratiýa soraýanmy bolşmady. Maraş. Oy. Aydın. Yaman bana Allah'ım. Prosto lişka evet maçça oluyor. Şu alşırlı yankı farkat kalnaya bana. Alşerülen Abdullah'dan Türkmenistan'ın içinde türmede düğünden havarımız var azdakanla. Yani onu tasdikname yok. Türkiye'de bolsa da munça wagtlar beýdip saklanmaýardy. Çünkü Türkiye edil bular ýaly geçecek hökümet däl ol. Yani Türkiýeň haramzadadygy da ana şu Türkiýeň hökümetiniň haramzadadygy basyljagyny bilselerem şonuň siyasi tığınmasyny suutdan ýatyrdylar. Ay basylmagyna şüphe ýok, delil ýok diýip. Gatynejy bular bar ha. Yani men gahar milioneri şu adamların haçan öldürdi, başı kıynuğuna düşöňizdi, bize gelýäňiz. Skarevse o yarın ertiwirgun sizin üçin belki görüşjek, beýdip janyny ortaga goýup görüşjek adamlarym tapmaýaňyz siz. Siz şu wagt gadyryny bileňiz o şu ýollarky oglanlaryň, aktivistleriň gadyryny bileňiz siz. Sizin üçin eden adamlara biz çekin diýip videonu oradan çekdirýärsiz. Siz bolmady özüňizden herekete geçmeli o wagtda. Am niçin mene gollayan ha ýöne brat ýelmi? Zalkay. Udaýba farhada zalka. Zalka diýen de bolanok da diňe. Zalka diýeniň bolanok, sen o zalka boldugyň bolanok. Yani meniň gözüm ýaşarçyk zalkany görkezdiň söne meniň gözüm ýaşarçyk. Yani men şu tutulan adam hökmünde eşdemde men üçin şunu edipdirler men şu adamlar diýjek işler edeliňle bar ha. O ýöne zalka kullar da gitdiler. Men daşyndan şu wagt eplep götürlerini sokdum diýene men şu wagt iýminle. Onun yaman kene açıklattım kene bolýan bar ha. Pilot dogunjygym Farhat bu dünýäde däl. Şonu biläý. Zalka. Farhat var. Bilen can sağ bolsun. Günlük gepleşýärdik biz ha. Ferhat diýetde sağa var diýetde. Her dokuzak vatana Ferhat diýetde. Bilen. Yatan yer ýakty bolsun. Wah sağa. Ýöne konkretne çöýýärdi. Hakkın yerde goýulýan şol oglanlaryň. Haklary yerde galtynmaý. Şol oglanlaryň haklary yerde galmalymy ýa? Dostum da men diýjek bolarym. Vatandaşlar şular biz çıkarmasak başka çıkarabilecek o halk bolup biz şulan ara aýlanyň içinden açar ýok ünni şoň. Nuri. Murat näme etdiler? Bir ýaňa bir başaranyna bir gowurlaýadyň onu işdiň gerek şu wagt. Bolýar. Abi soňrak geläýsen arkan çykdy dostum. Neme görmeýän, men halam ok bara şunýalar. Çünkü men bu taýyk seriozny efir, seriozny gurulmalar edilýär. Bir adam 8 ýyl basanyny özüňiz bilýäňiz. Prosto gahar melýä adamlar sizde bar. Действительно şunça nemäni bar, oglanlary
Görüşdüler, canlarını ortağa koydular. Girdiler, tutuldular, uruldular, yencildiler, ağaç çıkardılar. Sizin üçün ettiler bolin. Sizler şular üçün bir kemteretine bir san aymalacak belki 2 elin barmağı video çekti da, gaharmelya da. Bular görüşünde tutuş milyonlar üçün görüşe. A milyon bolin bir mol kalyada, bir pervay, bir park. Awa. Näme haw bolýa Türkmenistanyň içindäkiler size ala düşünýär. Daşyndakylar size näme diýmeli? Men howun birine maňa şular ýaly habar geldi, şeýle bir para horluk işi var, gaýrat et, kömek et, paýlaşyp ber maglumatlary. Dikkelli erdinle oturan olsa ödem milyanlar. Atkaz ettim, yok dedim, etçek gel hiç adam dedim, beter bolun dedim. Siz dine başına derde girenizde gelmeyeni bilýäňiz dedim. Bundan velak dedim, biz yok, yani sizin oğlanlar üçün eger bir video çekmem, ben ol diýen adamyň özünem tanaýanlaý çünkü. Özünün etmeli işleri vardı, etmedik yerleri vardı. Ondan etçek gel dedim, o siz dedim, gırada durup dedim, dine özüňiz başyňyz derde girende gelmän bilýäňiz, başga wagt siz gapymam kagaňyz ýok, salamam ýok sizden dedim. Şoň üçin şekerlik gördüm. Soň ertesi gün şonuň haýyşdydan adamsyň özü gönümel çykdy. Agam men şeýle ýagdaýa galdym, gaýrat et men dinlädim. Men Doğru maýdan borhan dinläýän näme diýär diýip diňe bir aýtdym, aýtmalydym. Maňa şu zatlary ber, özlerini de aýt diýdim. Nura Taleba ýetirýänni diýdim. Olary da aýt diýdim. Maňa da şu maglumatlary getir diýdim. Men gowy edip ýaz diýdim şu wagt. Dinleýän diýdim, ýöne belli etmeli olar diýdim. Sen belli edip oturmaýyn, ýazda uğrat maňa diýdim. Bolýa diýdi watandaşlar, men adymy berenden eýýäm ikun içmäke ziyanny 2 ýyl 3 ay bäri kösenip gören ziyanny yapdylar ha. 3 ay bäri kösenip nire barsa ýüzüne ýapylyp duran gapy meselesi çözüldü watandaşlar. Ýani bir kyn göremzok adamlar size kömek etmäni. Biziň işimiz şu ýöne sizden bir akdet gelse da bir azajyk şu oğlanlar tutulan wagty. Alişer bilen Abdullah Feredin näýelik gidýär psikologiýa diýilýän zat. Laboratoriýa ütköçük çözgüç çıkaran ok. Yani bir deney, bir näme deney diýen bolýar türkmençe? Bir synaw başga netije beren ok. Her sapar şo netijeni berýär. Yani Alişer bilen Abdullah siziň üçin görüşdi. Siz Alişer Abdullah Murady hiç zat görüşeňiz ýok adamlar. Siziň belkem gorkuy bardyr, başga zat bardyr. Ýöne şu sapar aýaga almasaňyz, şu sapar. Ödem men size aýdyp oturýan iň amatly pursatyna ertir. Sagat 7-den 10-na başlaň mysal üçin. Iň amatly pursat Aşgabatda kakras arkadaly serdarlary başa ol spektakl oýnap oturýarka. Siz hakiki spektakly welaýatlarda görkezeliňmi? Yo, spektakl eýdi boýlanan. O, gelberik bizine görkezýärsiň spektakl görürsüň gelýärmi diýip. Mari Balkan Lewap Taşow. Kakras bular usilenýede oturýarkalar Aşgabatda. Men näme üçin bir öňünden aýdýan şu zatlary? Olarda wagt beretim gelen ok. Tagam bizi göreti gelýän. Her edip hesiw edip VPN tapyp görýär. Ýalan watandaşlar göreti gelen tapýa görýär. Göreti gelmeýäne senin öňüne video düşende de ondan peýda ýok tagam. Göreti gelmeýäne gören o. Yani şoň üçin bizi gollaýanlar tagam eýdýär şu maglumatlary alyp etişýärler, bir-birinden alyp etişýärler, alyp etişýärler. Sizin etmän zadyňyza mertir. Bularam ertireçen çözgüç çıkarıp bilen oklar vatandaşlar. Bir de denemene dowam eder durur. Bir de diýäňde agam näme etmeli? Ya kan ýoly. Pakrişkalar ýakkan badra köne uçul tirlisi bolup giden.
Sülütmün gözüp nägililik bildirmek protestin alamaty şol diýip bolyn. Hiç kimeden ok, önkülerde etmediň bilemok, ne diýsen ederim kaňyza diýen indi. Ediyat vatandaşlar. Edyanları koşmak etmez diyenlere minus. Ediyat vatandaşlar ya şöyle herkese haçan ölür ki deyip karışıyor. Koşmak. Ay berekallah koşmak malades. Koşmak akan tuğulama. Nesip olsa bir netice çıkarım kana diyen. Buram var da şaruttan bizi görýänler var. Yurdun içinde däl biz näme sekak diýseňiz, siz eme bilýäňiz. Ol tokoýlarda da atda bolsaňyz, işläp görün ýerinizde de atda. Otjak tüse çıkarsaňyz, şu protest nägililik, ýani bir nägililiň işaraty, nişany şo. Yani bu halkam görýär uzakdan, her ýerden, bu her kim bir ýerde bir odun ýakýar, biri garap ardinyak katir. Bu näme işaraty ka diýse, ýene şu atlan nägililiň işaraty şu. Ya geç. Nuri sana soru versen bormy? Bolar. Ya biz Leji boss ya biz ölsek ölemizde gynanyp gakarlarym ka. Ya soru versen bormy? Bir ayarlığın bir. Berin. Neme misal üçin diýeli bu zatlary edenimiz bilen çykyş edenimiz bilen misal üçin ütkeşikler bilen düýpli bolmalyda düşünýärmi? Misal üçin belide sen aýdyşyň ýaly bolmaýar, misal üçin o başlatyň o lampoçka öşdi, ak köňleki çykdy, neme oğlanlar başgaça neme tolýady bilenmi? Watan üçin, ölmek üçin, watany agdarşylyk etmek üçin başgaça hereketler bolmaly. Beýde we mara YouTube'da, TikTok'da çykyş eden bilen ütkeşlik bolmaýar. Hakyky oglanlar sen men sözüm bölýäňde, bor men sözüm aýdyn soňra çenli. Sen aýdýanda mysal üçin bele etmeli, şuň ýaly etmeli. Ýöne bilen mysal esasan eger bele pikir etsek, Türkmenistany agdarşylyk islesek, mysal üçin esasen watany söýýän adamlar, erkekler bolmaly. Onum isleýän, hakykatdanam şonu isleýän, öze mara köpçülik bolmaly. Hem mara ne bütün bölen bir mut. Bolmaly zatlar senem bilýän, menem bilýän. Gel bolmaly zatlardan beter çözgüt teklip edeli. Yani bolmaly zat tawa patriot bolmaly, ölümden gaýtmaýan bolmaly, yumruğundan ort çykyp duran, sana akide oturmaly. Sen o Türkmenistanyna bamy ýokmy şonu özüň pikirlerini orta çözgüt okla. Ve şu çözgütüňi ertirkün ýörep biljegini we ýöremejegini, yani şu çözgütüň Türkmenistanyna praktika, teori, ýaňa şu praktika geçip biljegi ýa-da geçip bilmejegini aýt. Biz taýan bilýäs bolmaly zat. Ýöne çözgütüni aýt, näme etmeli? Misal üçin şu wagt meniň edýän ýolumda sen bolmaýar diýdiň. Sen bolar diýen ýoluň senki nähili? Misal üçin näme etseň bolar? Onu gılcından ganlanıp durmaly, ol bul o zatlar hemme kişi bilýär, bilmeýän ýok. Hemme kişiň bilýän adından meter halka çözgüt teklip edeli. Onu ekran aklan hemmesem şonu aýdýar. Yani diňe bizler hemmesem şo wurda aýdýar. Tapawutlukda sen çözgüt teklip et. Nädeňde şu Türkmen halkyny ayaga alyrak. Men saňa häzir öz näme üçin şu akçany etdirip oturanymy aýtjak. Sen aýdyp biljekmi? Sözüňi tamamlap berjekmi? Näme esasynda çözgüt nästek galar? Men aýtsam, mysal üçin, eger dogry emansam, men wara neme näne hükmünde aýdýanda, mysal üçin aýdaýly, men öz çağımsyz hiç açan aýry ýaşap bilmeýän. Watansyz onu da ýaşap bilen, dädem bilen nänem bilen aýry ýaşap bilmeýän.
Şoňa mara düşünüp bilemok. Näme biziň watandaşlarymyz şunça ýyllap öze mara men 30 ýyl Şwetsiyada watansızym 32 ýyl bolýar. Özümem 48 ýaşymda. Indi aýdyň näme üçin biziň watandaşlarymyz şunça ýyl ondanam öňürse-de ýaşap ýörler aýry-aýry, hemem jydap ýörler. Hem mara näme bu samsyk videolary görüp we mara özlerin başga ýurtlara çykýarlar, mysal üçin Türkiýe çykýarlar. Şu zatlary görüp we mara şonu gözlerini yumýarlar, dowam edýärler, ýaşap ýörler. Näme üçin şu ýazatlar edýärler? Näme üçin şu zatlar üns beren oklar? Näme üçin öz pikirlerini aýdan oklar? Dowam edip ýörler. Şunça ýyl. Men şoňa düşünüp bilemok, dogry aýdýan. Men düşünýän näme diýäniňi, men bilýän sen näme diýjek bolan. Ýöne onda da bara men gaharym gelýär öz halkyma garşy. Näme üçin bara men öz watanymda ýaşap bilemok. Bular men watanymdan Bilen Feridun. Ol nämeden bolýar bilýärmi? Biz şu temany öňkän watandaşlara aýtdyk ýani. Bu beyin gulçulukda, yani beyinleri gulçuluğun aslına sokulun beyin. Beyinlerin tek bulun erkinler. Toyust Amerika'daki adamam gul bolup bilýär. Türkmenistan'ın rejimi boýunça. Şu taýda da siyasata gürlemekden gorkýan bolsa, ýurduň içindäki problemleri aýtmakdan, gürleşmekden çekinýän bolsa şol adam guldur. Ol iste Şwetsiýada ýaşasyn, iste Amerika'da ýaşasyn, iste iň ösen ýerlerde ýaşasyn, tapawudy ýok. Haçanna Murat Düşenfiýaly türmedeke gürläp bilýän bolsa, ana olam ýam erkindir. Olam gul däldir ol. Şu türmede ýöne şol adam erkin, iň erkin adam ana şol. Çünki olam onuň ruhy azat. Ol hiç sady çekinip gürläne olam, hiç sady. Ana türmede bolsa da erkin bolup bilýär. Ýöne Amerika'da bolubam, türmede bolup bilýär. Bulu birinkilen köp şol. Birinkilen ikinci pametini ýazypdyrlar. İkinci pamet bolany bir vizualny pamet bar. Biriň adamyň pameti, görüş pameti, birim aşaky pamet bar. Aşaky pametini doldurdular bular arkadagy bilen, gorku bilen. Olam ýyllar dowamyny etdiler. Gaty gijaga alınıpdyr aslına seretseň şu hereketler dawno edilmeli. Olam bu adamdan tümüne işledi. Şoň üçin men 15 ýaş bilen 25, 28, hani 30 ýaş aňaryta şolardan has umytly. Çünki olaryň tak pametini ýazyp betýän oklar. Olaryny ýazyran oklaram. Olaryny sanaşýarlar hökümet bilen. İşte olar sanaşýarlar. Ondan ullar sanaşyp bilen ok. Olar gorkýa. Olar derä bolýar gayret bitmeýär. Duray senem ýoş bol sesiň ýumlat diýip aýtam şo gürläp duran çağa tejigi wa ota şoňa buyruk berýärler. Çünki gul şol gorkýan gul. Yani bar ol her ýerde bar. Men çödgüt sorapdym da senden bolýan. Sen ýaňy pakryşka meselesini bolmaýara diýäň. Biz adamlara ýuwaş-ýuwaşdan öwretmeli hemme zady. Taňa o lampyçka däller, bastyň ýanyny, hoppa aýaga alyp, bastyň öşdi. On ýal däller. Halka biz ýuwaş-ýuwaş ýörjün öwredip otyrys. Ýuwaş-ýuwaş gürlemäni öwredip otyrys. Ýuwaş-ýuwaş protest etmeň usullaryny öwredip otyrys. Halk intak tejribe ýok hiç zatda. Pakryşkalaryň ýakylmagy diýmek, tüssöleriň her ýerde ýanmagy diýmek bu protestiň bir görnüşidir. Ki bilin ki yani şu opozisiýanyň talep edýän zatlarynyň arasynda şu ot yakmak ki protestlerde köplönç bilýän revolýusiýalarda ot yakýarlaryň soňuna köçedi. Dogry gerek. Ina Fransada da isteler köçäni pakryşkalary onu muny yakýarlar, musur ýeşikleri yakýarlar. Dogrymy hem ýerde de yakýarlar ki bu protestdir yani demonstrasiýadyr mirni. Neticede eline yara alacaklar diýok. Yara ýogum tagam bizden. Türkmeniň eline awşulyň yaragynda çen alyp taşladylar.
Mirini yani. Bir esini eline alsalar taýa galarlar da näme. Olam mirini bolýar. Biz şoň üçin ýuwaş-ýuwaş öwrütjek bolýar. Sen o bolmaýara, bu bolmaýara diýip otursaň hiç adam bolanok. Bulary biz adamlara bir-birden listowka paýlamak, pytratmak, ya pulluň üstüne ayagal türkmen diýip ýazyp pytratmak, pulla näme 10 manatlyk üstünde şu ýazylyk duranam bolsa, ay bu üstüne zat ýazylgylay diýip zıňmajak şol. Şonu kitesine salyp alyp gitjek şol. Öýüne baryp yine 5 adama görkezjek ýoldan pul tapdym üstünde de şunu ýaly ýazyk durda şunu nädip aýryp bolar ka diýip. Aýyrmaň aladatyna düşjek. Ýöne şonu ýam okajak şoň paýmatyna ýazylýar şol ayaga almak. Näme üçin edemzok şonu adamlar. $100 2000 manada bilýäňiz menen näçe tane gyzyl olup düşýär. 100 tanagyň Yine başlar sözün bölün, yine vatan söýüsi diýmek, hem mara watançylyk, hem türkmençilik diýmek bara doglan wagtyndan şoň ýaly duýu bolmala. Näme üçin ýazady duýanoklar bular? Sen şu an erkin garaşsyz ýurtlarda uje näçe ýyllar ýaşap ýörnýdiň? 30 ýyllydyňmy? Ýok, tapawudy ýok ki, men ozalda mer şoň ýaly duýan adam. Bu bar. Näme üçin ýok? Bar oň tapawudy. Sen 30 ýyllar garaşsyz has demokratik ýurtlarda ýaşap ömrüni entek bu adyň howasyny almadyk adamlara sen olar ýaly garaş etmek bilen haksyzlyk etme. Entek öz owasyndan çykyp görmedik adamlar bar. Sen dünýäniň niresinde gezip görüň. Ol owasyndan çykyp gören entek. Mara gezip görmedik adamlar bar, maryň owasyndan. Ha, bolup biler ha, bagşlarsın. Yani ol adamlara sen haksyzlyk etme. Yani ol adamlaryň dünýä garaşlary gaty pes bolýar şoň üçin. Yani ol adamlary biz gözüňde tutmaly ki her bir adamyň gözüňde tutmaly, goşulyp biljek her bir adamyny, daşa biziň her bir düşmanymyzdan biziň tarapymyza goşular ýaly geçjek bolmaly biz. Doğrumu? Bolup biler. Biz şoň esasynda da çağırışlar etdik köpüsine. Yani dinlemedi. Netijede Türkmenistanyň o çağalykdan on ýaly däl. Olara ey prezidenti dan garşy gidip bolýar. Ey bak, tona ol diýip şeýle kellesini hudaýlaşdyryp görün. Haýsy. Onu kim görmeýän o zatlary. Gen görmeýän o zatlary. Mehriban ýurdun afuda bolsa gel ýokary qal, gürleşeli nirde afuda del. Gel ýokary. Ahlas Nazar, hoş geldin. Aýtjak adyň barmy? Assalamu alaikum. O menden geçer şemmede. Gorna okyan zaprosum Toronto. Assalamu alaikum vatandaşlar. Ura, assalamu alaikum. Salam, Gumyadalan, Arman, hoş geldin. Evet, Kirlalar Cemiyeti'nin spektaklı vardır. Vatandaşlar, akşam vatan geçmişlerini görüp bilirsiniz. Lalan Cemiyeti'nde ne tip olsa edip düşünüşýärler, dänim bizim adımızdan karar alýarlar. Gyrja gürleýän adamma galan lalýarmy? Son bize karar alýarlar vatandaşlar. Ýöne halkyň mähbidini almazlar. Oy arkadaşymız bizim ýaşaýyp durmuş dinememiz gaty gowlaýyp, togdan pul etmeseň bolanok. Bir kultüräsimiz gelýär. Ay gadan pul edin o näme biz bu ýagdaýymyz go ahyrin töläp bilýär Nur sama glavny bilen näme bankomatdan pul çykaryndy we maňlaýny diýerler ha. Вот так вот надо сделать. Когда с банкомата деньги чыгаряң, ay gülkün şey. Nura, olmaýagdaýlaň oňatmam. Tarnota täze gelene söz ber, ýalançy dünýä diýär. Bolýa. Kurla ýallagan. Aydın. Aytma radio organım. Bütün ýa görülecek diýdim. Awa galdy da. Aýalyň surasy barym bolsa erkek çykaýmam mümkin aşaňdan erkek. Alo.
Bu dünya gürläýin aýdaýyn näme etjek bolsa. Böyle düşürüp koýuyorsan gurulmasyn. Düşürdük. Aydın ahlak nazar, adalet, Toronto. Bolala Nura, gowme oňatmaýardylar. Nura şu ýaş wagtyň o mekde okuwçy wagtyň goýun geçýär tagyr bakyp gördüňmi? Hem owada ýaşadym. Getilödi, bakyp gördüm awa. Indi şol bir goýun ýa geçip bolsun tapawdy ýok. 2 gün suwsuz saklap, şonuň edil ýensesinden tutup, şoň kellesini bedra, suwly bedra sokjak bolsaň şol nähil 4 aýagyn dirä dyzaýamy şol. Awada da ýa. Şunu Allah bizin halkımız bize itekleyecek bolýar dipip o suwa jotaydy içäý diýjek bolýar ol bularym 4 aýagyn dirä dyzap durdy. Çok olsuluktan yaptım aydın onlar. Bir şu Fauta Potrot var arka tarafta, onun arka tarafına geçmen o kanal var ortada. İki kanalın bir hilek orta tüm oda taşlanıp bilýän her oda wardyrlay tüm oda taşlanıp bir geçilýän edip bir hiljek ýalpagrak suw wadyr onun. Şu taýdan şu goýunlar geçirjek bolýan olun seyredişip durlar. Ay içinden birine öňüragyny tutup agadyň bir gynk görýän on beýleklere mini düşüp gidýärler. Tak sto birinkiler hem şu ýagdaý şu wagt men taň aýdaýyn. Birinkem şu ýagdaý. Indi şeýdi birine zyňmal bolýarmy? Ay zyňmal adamlar zyňdygama alşer gitdi Abdulla zyňdygama indi. Murat düşen zyňdyk. Hiç kim iyidine düşemez. İyidine düşemez. Düşeliyim ay. O adına dar olduğa dostum. Salamu aleyküm. Wa aleyküm salam. Hoş geldin edemez. Var mı? Nere gittin? Bana diýäňmi ya? Ya. Bana diýär. Ay başa dokument. Dokumentden başa şu Çerdakda neme internet orajak bol krişada. Ay o taýlarda tutmady aýbal oldum soň özgötüm orajak bol dokumentden başa bol az işler köprak boldy. Taý bolsa bolmasa efire gel garşa toýraly seni kurortda diýme ýadadyk. Hemme kurortlar aýlan çykdy biziň halkymyz seni gözläp. Ya çıkartda bir yerden işlerden tak yana bir uruk durmadan diýip az hereket etjek bolsak harekete men näme diýälmiş gördüm şu ýolda. Şu ýolda men näme diýälmiş gördüm. 25 gün 28 gün efir açman geldimi? Şonu etmellerdim men. Bulara bara güýje günlüğü açmalym men şu wagt. Bu haramzadalara şu dowr men birazajyk şol 30 martda vatandaşlaryň birazajyk passiwnes görkezmegine gaharym geldi-de. Ondan geley birazajyk özüm hem dinjalayyn hem vatandaşlarym belki diýdim, men bolmasam diýdim. Bularym birazajyk tijenerler diýdim. Gara çekildim bolun. Şol ortada da Alişer bilen Abdullah atak etdi bu haramlar. Pikir ettiler Nura yok. Bulara mäder tutsok. Kakras dağarlar, agdala bolarlar, bir-birini yerler, o üstesine de gorkorlar, çekinerler diýip. Ýemine 28 gün bolupdy da men şonu efir goýanymy martyň 30-nara goýdum. 28-nji şol aprelde tutuldy dämi? Şoňa çenden men hiç zat etmedim. Ne video çektim, ne efir açtım, absolutna girmedim. Şol ortada da Şulikovluğuna atak ettiler ana men pikir edýän. Şoňa da şey diýip ýalňyş goýberdik bara. Dowam etmedik. Bizim efirden näçe hatsan tutulanyny begen oturulur bara ýokurymyzda. Alşeriň tutulanyny begen men atama azar berdi. Başga efire var onu siz ýamalla oturun defamet oturany. O aşağıdan apağın ödemeyad oturmen çağalanma hemme bakma soğudu diýip ýa gellisem gelmedi şuna gel apa ýokarýar. Şunu aýyrsaňa Nura, meni wapşe negativ bolşuňa bary. Ýokardy. Ýokarymda Potronikli Stepnoy Svetowy diýäň sen.
Awa arada. O Azadın efirine var. Her zat geplep yamanlap izlenam Ayşer'in tuturan qowul men atama azar verdi. Şey diýdiňiz men şundan amysdyk noşet ok. Awa diýen apan adam. Gel apan. Geleceğim sonra ağlaktı. Yaşamanın dilemelde dilen maşgulydym. Men sözüm aýsam bormy? Aydın diýär. Man gepleme o. Neme bir zat wada Nuri men wara birincistana hemme watandaşlarymı goldaýan kim bu hökümete karşı neme çykyş edemose ýana wara bir zat wada Alişer'in bir çykyş eden bir videosu bardy. Şoňa şu neme böyle bir mut ayarlagan bir mut ondan gurlaş neme gulala panala men alaýyn diýär. Ben aşağı şu oturayın onu. An niýe men görünme. Benim alıp bilen okşumat. Bir mut men alýan. Borda men çykyn janyňa sag bolsun. Yo näme bolan aýtda sen? Kaç gitti o ha? Salam aleyküm. Niye o gitmelemez tu gelsin tişöre. Ben geplecek gepim bartı. Gel Ayal Doğan gel. Yüzün olsa gelesen şöyle gel. Benim beçelerim ben nimeler demedi uyanda durup bu. Ben hiç bilen derdim yok benim. Benim absolut habarym yok şu zatlardan. Görüm. Azat Haytbayev'in efirinde oturup Alişer'in dokumenti dürüst bolan bolsa dedi. Onu dedi hiç al gitmezlerdi dedi. Hemme dokumenti dürüst Alişer'in. Beçe dürüst bolmasa beçeler Türkiye'de okartım. Benim bir soram var şurada. Son gidene de beğenen idin ha. Son gidene de beğenen idin ha. Şu efirde. Ha beğenemen dedi. Çağlar yem dedi. Tako söz ayttı o içkili ayttı mı? İçkisiz ayttım. Bunu daşı düşmanına dilemişsen. Ben dedi şonun dedi Çağlar. Niyem dedi edin dedi. Ayal kişi bu. Senin nime hakkın var benim beçelerime. Ben Allah'dan 56 günden beri dua edotman. Bana takoy zatlar aydıp yazanları. Alişer gelsene olsa. Hemmesinden cevabını soruydu. Alişer hayran galyan. Bu zatlarda son Azat Hayt İnşallah. Yok Azat Hayt saklamadı. Sıraz ayırdı. Var git dedi özüne gelip son dedi gel dedi. Börde dedi onaka sövmeye gerek yok. Benim beçelemde nime günah var. Alişer bilen aranızlarda nime olan bolsa men barttım mı? Men yoktum. Prosta hazır bara nervudan elim ayağım titroturan. Şu ayal gören yerimde var. Hazır günesi bolmadığı adam şurada durardı ben bilen yüzleş. Ayal son girdim yüzleşmeye girdim. Ben hemen bir zada açacaktım. Yani gapim bölündü. Bir Özbek hatun öldürüldü. Türkiye'de öldürüldü. Hazır Türkiye iki adamı yok. Özbekler, Türkler bilen köçeye çıktılar. Köçeye. Sizlerin sesin zerbe oldu. Aydattınız ara arkan demen arkanda. Bizler sen bilen de bolda yaz. Kanı. Bitten çıktın mı gel. Man aydan bolsanıza gel şöyle. Türkiye devletinden talep edemiz. Alişer'i Abdullah de. Ben bararttım. Bittenizler gelmedinizler. Bittenizler aytmadınızlar. Ay men edili ödü bilen deň bolmaýyn. Maskaraga terwet ederdim men bolyn. Yani onu hem için beydip bulur yine da vatandaşlar yani gelip akıllı oğudan gurulap hemmesini golla yani men deyip bari beyleki taraptanam hareketin başka hil hareket edip şimdi şul adamlar bilen biz yurt düzetjek bolýas ile özleri akıl berjek bolýarlar özlerine akıl yok özlerine yetan ok özlerini edip terbiye yetan ok Onlar izlemez mi şu? Bir adamın bir duruşu bolorlay, bir pozisiyeti bolor. Öz yakasınız kalsın, birinci uçur. Birine geplemeden ön, ben şonda edemem.
Kette gefe bir tova. Ben hiç kim gönle diyesim gelmedi. Şurada destekli dronlar var. Desteklemi dronlar var. Eceniz köye var değil mi? Kendini çiğdetme. Gelece. Nerin çiğdetme kan. Böyle gelece. Nerin çiğdetme haist. Ben pericivan ya diyetiksizim. Uğraşım için aşağıdan yazımla ayırın şu an da. Şagalı o gezip öğrenip. Şol efirde de men girip ağzıma gelen tövbe çık kayttım sotaydan. Eger çınım teret siz görýäňiz o Azat Kaytbaýewiň öýden boş baklaşkan efirine barıp siz näme üçin oturýaňyz wapşe siz näme üçin görýäňiz şolary. Barmaňyz şo gelecede barykany gelecede näme görüp oturýarsyňyz gaýtam. Ine şu taýda da gaýtam şu boş baklaşkalar var şu Kakamrat Kadyrow diýreli şol Azat Kaytbaýewda. Peýdasyndan ziýany köp adamlar o peýdasy bolsa ine şolar ýalak zatlar etdirtmän şolar ýa zatlar üçin ötünç sorat dururdy mert bolardy danym. Samsyk gurlapdyryn bagyşlar ýydyryp diň bolmanda. Deserk içinde ýara galypdyr, künjü galypdyr. Şolar ýaly etmeler, şolar ýaly etmeler. Ana şoň üçin men wara hemme kişinin efir açmağına misleyem yok. Öňler diýýärdi, merkim efir açdy da desdi. Yok ho, bulan içinde agdy birlik patrodiýa gaýtam bu bolgusyz aktivizm içine goşulyp düşünjesizligi bilen, edepsizligi bilen. Ine men şu wagt eger Allah we men şu gurrunlardan habarym ýok. Şu wagt gelip oturdy. Şu gurrunlardan bolondan bilemok. Çünkü ben göremok. Ol adamlar meni blokdadyr. Olara meni menem olar blokladym yani. Göremok absolutno. Baram oğlum gıdıklam değil. Biz gördük size malla oturun gördük. Yalar şolar. Maňa gıdıklı bolmaly. Maňa gıdıklı değil. Siz näme üçin barýaňyz otay? Normal adam bolsa durar düşerdi. Men gidemem demezdi, yüzleşerdi. Men aydam yok. Gaçyp gitdi şoň üçin men gaçyp gidemden belli özüniň ýalňyşyny kabul etdi da şo. Nura kim maç gitti? Gowum Nura, oňatmy? Eşitmediň ötýän. Hey gowda şükür gowmy. Yokla şu Stipnosvet oktyp halma söýünüň yani Hasama topornyň ýol başçysy bolan bolup görän bir pedofiliň toporundan gelen biri şu wagt gelip maňa gurrun berýärler o men hayran galýan o şu wagt bu güllala pa birdatlar diýipdir şagalarna birdatlar diýipdir. Bilen bolsam men şu pikir etdim da şu topordandyr diýip. Barynçy şu soraw berjek bilen bolsam men bilemok habarym ýok. Şu topor diýip şu men pikir etdim da şonda. Alişlere geplesinler, maňa geplesinler. Notoka narasta beçeye hiç kimin hakkı yok. Birisinin beçesine gepleme. Hemen meniň beçeme gepleme. Hiç kimin hakkı yok. Bular günahsız beçe en atasyny saylam idi. Men hazır bilen bolsam Alişleriň munday duruma düşýäni. Ya kaldı ki Alişer siýasat yani muňa bir zat diýen bolup biler, halma söýünüp bir zat diýen bolup biler. Kalkyp da yani anasyny satyň siýasatyň içine siýasat alyp barýanyň absolutno günäsiz çağalaryny gelini goşmak, olara bir zatlar dili uzatmak, ýaman gelişikde zat oglo. Yani men mysal üçin aýdaly Ertirkün mysal üçin bir siýasy topar bilen apazykda bolup tursam men şolar bilen gidişmelerine, şolaryň ideýalary bilen, pikirleri bilen gidişmelerine, onuň şahsy bilen, çağaty bilen, maşgalasy bilen näle. Şolaryň özü bilen gidişmeli. A men şu adyna men hala Mogdur Sultany, meni aýdyra gatkan zadymma. Öz aýal bolup utanmady käbir zatlar aýtmaga daşy. Meni maskara etjek bolup, özüniň eden käbir şeýle bir hapa zatlaryna çen aýdyp bildi da şol. Özüniň hapa zatlaryny aýdyp bildi ýani. Men hayran galdym o beýbä diýdim ýani. Bu ay anasyny diýdim. Bir oturup bir wagt ki evin neşdiýänden bilen nähile güzleri bar eken aksyna sereseň diýip men geň galdym şonu da. Bolmasa bir o aýal maşgala diýip men özüni aýwyna sırna gizläp gezdi koşugyna çenna. Bir giden aýwy wa men onu ädiramaýdym o kıssat. Yani Alişer şoň atasy barada efir çeken eken şoň ağır var eken o atasam gowy ýerde oturup ýumurka ýeden eken. Borlay gawr olsun aýo watandaşlar. Nesip bolsa siýasy ýolla insanyň bir medeniýetem geler, şu wagt bizde siýasy medeniýetem ýok, biz üçin
Gatı bir. Men özüm boyun alyan yani käwat men konkretni hapasy hökümete garşy edýän onu uja wara menki uja wara nälisen adamlar. Yani mecliste bolup häzir Türkmenistanyň meclisinde bolup esdeme gurrunlar onda gelişiksiz ol. Öni birin käder çykalgasyzlyk da bilen janym men ýa-da oglanlar tutup äkitýärler bolyn. Tutup äkitýärler bolyn onuň basýarlar ýa-da türmeden göýürenoklaryn janym men ýa wara. Canım yani. Absolutno bolonokta vatandaşlar onun ýemi söwmükden söwüp biraz geňläýmese mümkin bolonok çünkü elimden gelse wara Hudaý wa çyýyklajak şolar wara köçede çyýyklajak. Şeýle bir çyýyklasym gelýär şolar wara. Elime bildiğin bir tuğduň çyýygyny alyp ödem götüne ýalaňaçlap çyýyklajak wara. Şolar ýalak çyýyklasym gelýär olun ýöne gelmeýän soň söwmeli bolýar vatandaşlar. Söwmeli bolýar. Meniň wara İň bagıtly günüm Türkmen halkynyň ayağa alyp burra diýip bara şu köçede ol Nepalyň käli içim mi diýär o Nepalyň nemesini göremde videolaryny göremde içim mi diýär o bele bizde bolaýmalar şo zat diýip içim mi diýär o Hudaý wa şo zat bolonok bolyn janym ýani näme üçin edi bilemdi o we adalatsızlyk diýsen kekirdekden o edenetlik kekirdekden korrupsiýa aňary var. Cenayet aňary var. Kanun wapşe ýok. Hiç da. Onuň näme üçin biz etmeliler oşun diýen, näme üçin etmeliler? Biziň başga wyhyt goýmadylar diýen bolyn. Şu bolman dur onu wagtda siz dawna oturdular, biz dawna işe herekete geçmeli adamlar. Ýöne bolonok şu. Bolonok bolmaýanda da meňem janym men ýa çünkü häzir meňin ýüzüm belli. Ýüzüm belli häzir oturup Türkmenistanyň içinden bar herekete geçip wagt edip bardyňam da adamlara "Ey men plan ýerde diýen çaň sizden oňur eşlik gelýän çaňyz organ ulak gelýär." Oňa da men gözüm ýetip dura. Siz gelýän çaňyz organ oňurty gelýär. Şu taýda da siz eýe çykyp oňurmaýaňyz men bilýän, şoň üçin men şu taýdan etmeli bolýan şu zady. Şonu siz eýe bilmeýäňiz. Men bilýän çünkü eýe çykýan bolsa diňiz anhaly şeýrlen Abdulla Türkmenistana kedilipdir. Nime gayri resmi habarlara göre. Ana Murat Şeýf türmede otur. Barın eýe çykyň bar, eýe çykýan bolsaňyz. Nur bardy ne Talip bardy ne Alişer bardy ne Abdulla bardy ne ya Murat Şeýf Türkmenistanyň içinde türmeden çykan ok. Tapawdy näme? Murat Şeýf'iň Nurdan tapawtlyary ýok o adamlar. Nurum Murat Şeýf'iň birine men türmede oturýan şu wagt. Ana men Çarjyň türmesinde oturýan, men elimden telefonumy allar. Habarsyz hatyrsız oturýan men şu wagt. Murat Şeýf diýip hasaplaýyn meni. Tapawdy o watandaşlar o siz yani geçeňem diýäňiz aga men öňe düşdi diýäňiz. Öňe düşenler känäne birden türmäge girenler bar ha siziň üçin. Eýçikiň da ha türmedekiler üçin. Alişeriň jan dälmi, Abdullaňky jan dälmi. Ya siz ajygaňyzda olar ajygan okmy? Ya olaryň şu atlar etmän öz durmuşyny edip bilýär etmän siziň üçin görüşdi däni minni on gadry ýokmy? Sizdäki akyl, sizdäki beyin, sizdäki kelle şonu da bardy ho. Prosto olar has beter söýýärdiler watanyny, halkyny, geljekki nesli. Siz näme üçin şolar ýaly adamlar siziň üçin görüşýänlere eýe çykaňyz ok. Siz ertirkün tapmaýaňyz o men size daýyn tapmaýaňyz o siz. Siziň üçin görüşjek adam inem eger şu bolşuny bolup otursaňyz siziň üçin görüşjek adamlar tapmaýaňyz. Şoň üçin gaýrat ediň ertir sagat sagat nama çekkel özüňiz bilýäňiz sagat men aýtdym size. Özüňiz her kim ýerli ýerden bir herekete başlaň da ediň da bir Nepal bir gün öňünden çekdi o bir gün öňünden dawa ertir çykýas diýdiler ertesi günüm çykdylar o ýerden. Saat 10:00. Näme üçin çykaňyz siz? Näme gerek o size? Näme gerek men düşünem ok. Ya hacıdan moğlu getirdim okadolyň my ýani? Näme deliň ýani? Ya yine näçe adam tutulmaly ýa-da yine näçe adam ölmeli? Tutulup alyp gidilmeli. Şular olanlar biz türmeden halat etmesek başka halat edilýän ýok. Şular olanlar biz çıkarmasak başka çıkarıp bileceğimiz ýa adamlar. Ben şular olanlar üçin görüşelim da adin zafsek zadyna o görüşelim da no.
Şol olanlar hemmemiz için görüşdü. Peýda tapdyňyzmy tapdyňyz. Näme şunu eýe çykandyk ho. Aşgabatda ertir polny usuleni men bilýän. Ýöne welaýatlerde gowşorak usuleni, otaýam usuleni. Usuleni ateretmäň o dowan skene usuleni. O götüne soksun olur. Inni kiling mart aýyna çen usuleni elan etdiler o. Gorkusundan ýaňa. Ýalanyň mosy ýalan diýe organ işgärleri. Usuleni de geçip görsüňiz inni kiling martyna çenni. Bilýänler söýtmäň hemme zadyňyz bilip otýar. Olara galsa vatandaşlar sizi yine 20 ýylam usuleni de saklaýarlar o. Men size aýdyn, yine 20 ýylam usuleni de gedýäňiz siz. Gözüňiz açylan owamdagy usuleniden bara. Dinalyň danym normalny bir rahat durmuş gurolyň dary bollu bestir da o ýadanymyz. Bollu bestiran o kösöni bildik ha o vatandaşlar o. An bu täze gelenler wa söz berýän an kakışdy ýa. Hiç kakış bilen men gurlaşaýyn, kakış gowmy? Ýa-ni gowmy? Ya, men türkmen, men ýanymda bar, bir min çoň bilen gurlaşaýyn, durdum rat gurlamançykdyr bir min. Näme, men ýanymda türkmen nomeri ýok, şoň üçin jaňadyp bilmedim. Dinle sen aşakdan ýazdyň, siz hemmeňiz ýaltanýaňyz diýdiň, ýatyp ýejek bolýaňyz diýdiň. Meselem, ýatyp näde diýmeli, ýatman näde diýmeli? Sen ýatman ýaňda, ha? Aw. Sen ýatman ýaň. Bu munça adamam ýatman gezip ýörýänler, näme ip bilen o? İşleden gözünçlük ýok diýip aýtjam men sana. İşlesen kösünçlük ýok. Näle işlemel? It bolup işläňde 1500 manat işlemelmi? Ekonomide işlemelmi? O näle? Çörüksüdem ýaşaýan, çörüksüdem ýaşaýan men ýöne adalatsız bolanda ýaşap bilenmok. Men söz adatly bolmadyk ýerde ýaşap bilenmok. Men dem alyp bilenmok. Men çörüksüdem ýaşaýan gerek bolsa. Ýöne ýanky zatlar adalatsızlyklarda ýaşap bilenmok men. Götüme sokoýunmy? Elitni jaýy, ýa aňar baş duta bolony, ýa Pradany götüme sokoýun eger bir ýurtda adalat ýok bolsa, haçan meni talasalar, talap biljek ýagdaýda bolsa, ýa birini öldürse, teň çagaň öldürse, oň öldüreniň tarapam güýçlü gelse, oň adalaty bolmasa, an haýaň bir jogor közdüm men. Herkide bolanmy, nemede bolan? Nirde bolanna hiç ol lewapda. Lewapda Garabekölli. O Garabekölli bir aýal çagasyny motorly kakýa oň arkada kakanyň hem garnaşlary komitet işleýär. Bolly onuň ana şol eje şu wagt pul gerekmi şoň gyzyklymy şu wagt sen şoň bar şoň pul 1000 manat 2000 manat aýlyk alyp bolýar ýaşap bolýar diýeni saçyny tutup eliňe bersin wara. Näme gurrun berýän aýo adalatyň gurrun etsene sen gelip bize o. Şaşlyk ýaşaňda näme o? Şaşlyk ip ýaşaňda näme o? Adalat bolmasa ýallaklak gezjek bolsaň otaýdy. Bir de ýöne ýerden adam masyan goram, ýok şutaýdy ýaşap ýör. Ýallaklak gezýänsiň da anda sen o. Taşak kötüp gezýänsiň. Ýöne ýerden adam masya diýlen o. Basanok diýlen abarot. Basanok. Adam kakya. Basanok diýlen. Adam kakya, gyýdy ölýär. Adalat ýerini tapanok. Soňam 2020'de bolan zat şu wagtda mene şuň 7 saat mi 8 saat bolan videoda aglap gurrun berýär. Henidem gözüniň ýaşy gitmendir o ejen. Şoňa ädir bar gelneje 3000 manat aýlykly ýaşap bolýar. Näme aglap otyrsyň diýeni? Bar dik göreni barmagyny wara bokurdoňdan sokup ýerinden çykarar şu. Diliň oparar gasty eder diliňi. Ve kakışten çağan şey dip kakıp öldürseler, ona basmasalar sen näme etjek? Oň jokum şonu da gurlaman sen çağan ölse. Ben olatlar barada gurrun etmek üçin girem. Biz şodatlar barada gurrun edýär saýdy. Näme şu geldin onda? Näme şu geldin? Sen otaýdy, näme şu geldin onda? Ben ýanyňa gelem. Kim geldin onda? Men ýanyma gelin, sen şu taýyk gelsen. Ödüm. Ara ýasyna gitdi, Cemal Sapar bilen gujoklaşdy. Gözel şaglywan gujoklap ýatyr. Ödüm biler näme? Zaýbal etdiň.
Özüň Yo, bilen aşağıdan on yalap yapma da her kimin çağa söylüyor, giden adam kösen Men onu yani yok tutman sana dikkat edýän men. Açlık ba, kakış açlık ba, birden açlık bolup köçede yaşap, köçede dinle, birme neme garip görülemez dinle, kakış biz köçede yaşadık, skameykada oturduk bolya, hiç kime azar bermedik. Nem üçün skameykada giýje yatjak men oturjak daşarda, nem üçün oturdanok. Nem üçün polisiýa gelip azar berýär, bar git berden nip. Men oturjak, oňa näme? Men öýümiň gapdal, öýe girjek gel daşarda yatjak giýje. Oňa näme? Nem üçün oturdup ýaşadan oklar. Men o da atlaňa diýem. Oňa şu as. Men şu da atlara diýende, açlykda şu köçede ýaşasaň, nirden garnyň doýmaly? Çağalar aç, nirden garnyň doýmaly köçede ýaşasaň? Men şoň gurruňy aýdýan. Hawa bolanda näme telekeçi? Bir sertifikat aljak bolsaň 30.000 manat, maňa o zatlar öwretme gaýrat et telekeçilik öwretjek bolsaň gel gurlaşaly. Naloga näme bermeli, gostandarda näme bermeli, pajarna näme bermeli, sesa näme bermeli, ekologiýa näme bermeli, başgalarynam sanap bereýinmi? Ýadaýdy Men ýazjak, men şu taýda halk bilen gurrun etjek. Sen gurrun edip bilýärmi men bilen? Näme üçin men onu ýazmaly? Sen ýalanmy dogrudyň? Yok Türkmen sana diýip ýazyp oturýan men sana başga zadyň bilemok men. Men açlyk ba diýen Türkmenistanda elinde patentim bolup işlendi de açlyk. Näme üçin polisiýa gelýär pul dilep? Näme üçin pajarny gelýär pul dilep? Ha, näme üçin men hem işlep men olara pul tölemeli? Ýalan sözleme o näýli goraňok. Aýda aýlyk beren ýaly bermeli. Adamlar baklaşka çöpleýär, giýje musurlar aýlan çağajyklar köçede 10 kiýaşyndaky çağalar musurdan çörek alyp ýýär. O näýli göreňi görmeseň bar Sowetska aýlan musura giýje şuma 12 bir şota ina şunýal çağalan gelýän wagty bar aýlan ani kışta da görgüller sowukda ikepden gelýärler. Ony ýalan sözleýär. Maýplan ýaşap oturan jaýyny alyp oturýarlar elinden. Kamera çek oturýarlar. Ina şu çağa maýyp hormatly prezidentimiz öýümüz allalar şeýitdiler dip adamlar video çek otur. Ondan meter näme gerek saňa? Öýüňden soň açlyk bolmazmy? Öýüň ýok, köçede ýaşaýan açlyk dälmi? Bir de oramda o açlyk diýen o näýli goraňok? Sen erkekmi? On bolýar hökümet. Üstläpýärys daýdy. Men açlyk goramok. Bolýar. Amyny ipsiň etene ýejeňiz. Ýeň amyna keýleýden ýejeň agyna keýin bol. Sen mara taşşakdy. Prokurorlara berýändir heleýsen, ondan arkan getip berýänsiň sen. Ýejeňiz keýin. Aşakda goýa, ýeň aşakda diňläýsiň. Men nomer basaňa keýin fikip berýändir sen arkaňyň wara garnyň doktor sen dogunyň keýin. Bolýa sen Usman gurlaşalyň muňla bolýa sen Usman gurlaşalyň. Yo dinle qaçdynle bolýa. Sen unma qaçdy unma. Gyýdyň fikip berýändir dogunyň keýin prokurorlar ondan arkaňyň. Men nomerim ma jaňa triýap geçen haram. Ýa gel başlyk ýok diýämmi? Geçen amyna keýin. Nomerlap durmasan erkek bolsaň qaçy. Ýylyň munyň öňüne urlaş hiç kime sen nomeriň ýasyň gerek. Aýda otur geçen amyna keýän söwanyňla ýetjediň amyna. Dinle ýan söwan. Bir söwan prokurorlar şondan arkaňy ýetjedi kunty. Dinle. Qaçdynle. Sen ýaldygyň, sen dogunum ýa keleyim fikip berenokma zato men hökümet näçe bolýar? Bolmasana muňa zat düşünýär. Bolýar, deňme öz ýalňyşyny bilsinne. Bolýar, deňmen bu sorama näme diýip jogap berýär, göreýin men muny. Qakyş. Welayet nomer näme üçin arkaýyn şähere girip bilenok. Ene men welayete owa gidýän balkana taqs tutup gelýän öýüme arkaýyn gelip bilemok. Ýarty ýolla düşmeli, elim çağaly, goşly. Sen şoňa da jogap berani? Olatlar başından geçen olaydı boss. Başından geçti bilir bu doğunuz keyin. Başından geçip aňaryga meçikden sesin açtığında jogap bersin enne şu taýyny qakyş.
Men bugün sen nomeryň paýladym. Kakş ertir men sen suratyň bilen çykaryn adam ýalak gurlaşýan sen bilen. Düş aşağı onna gurlaya bilmeýän bolsaň. Awa, aýtdan ýanka jogap. Yetsen amına keýnýän bu am ýene bir gede gaýdy. Sen bilen işin bolar. Ya git dolundy. Yetsen agdyna keýnýän bu am. Usma. Yo, men sana sorak berdim. Men welaýetden gelýän. Geçen ýyl däldir doguňyz kede çöpdüýbiň sen bara. Haram. Ey kol fewuşma uçy geldiňizmi ýa? Aşağıdan ýerlerde boş kuntu diýe kuntu molsa möz moňaryan kuntu siz ýerler ýalap berema gaýalar. Men ýal kuntu olay senem tak işte. Ay sen Bolýar nemedi. Bir neme? Nuri. Netijeli gurrun edeliň bir netijeli bir bolar ýaly gurrun edeliň. Nuri, ini men gurlanjygym. Vatandaşlar adat kokmada araldalyň. Men burjy tekdir. Men gurlan. Ha. Benim de soru yurtta şu an 15 yıldan beri işlep yapıyorum. Türkiye'de ödümüm. Ondan adımım Türkmenistan adıma yöne başka. Yo o zatlan aytmayan da on. Neme? Ne hadır bir ha dinle. Ha bir mesela bir rollara karşı çıkış ya. Yani ha ayarlagan internetten siz hada bu halka ananıp ha internetten çeken oqowy şu inne çekýän şutaýlar suwat normal men больницада işläp ýörüm şu aşağı çekýän ok şu bollugundan gatyrak gurlasaňyz häzir bara bu halka ananıp Gençemcan internetten hiç işleyen yok. Internetten işleyen ok. Sesin gelen ok. Dongen. Dayan. Gençetin internetin var don ya. Uruş bolan oktaýyn bilen hiç ýere. Nuraga sesin ýapyk bir zatlara diýen bolan. Min yaptım ya tamam açtım. Neme geleceğim çıkardım alara galyp oturmasın dinleýärler bir kaýdypdy. Eşdilen o sesin ayarlawan. İnternetin gowdal Türkiýede wagt Türkmenistany meňde de. Vay Allah can virus Türkmenistan Türkiýany ödüňe meňdetdiň sen o. Virus rejim Türkiýany ödüňe meňdetdiň, Russiýany ödüňe meňdetdiň. Olaram internetde gasyp oturýar bu adam. Vay virus şu halkara döwletler guramalar görüň oş Türkmenistan ýa diktaturalar beýleki demokratik döwletlere de risk berýär. Olara da howp astynlar. Çünki gözü diýär Türkmenistandaky diktaturadan şoňa meňdejek bolýarlar. Men aýdyna Türkmen halky ayağa galsa bara Erdoğan'a gön ýüreginden gidýär. Çünki eýwa men muňa meňdejek gotdurdum ha. Bulara madarly menni. Vay meňe ýyzyndan ýeterler diýärno. Olam ýüregi ağırdan gidýär ýydy ýani. Burjy internetim oňardyňmy? Täzeden gel bolýan internetim oňaraýjan on. Eşdilen ok ýa, täzeden geldim Nurcan digip. Talip ýogam bolýan, talip gowaram bolýanma. İlki bilen Türkmen halkynyň agdy bir bolaryn. Ondan soňra hiç bolmandy. TikTok'dan durman ýazaly şu haram ullara garşy bolýandy. Biram Alişerlen Abdullahy diri görkedim di. TikTok şeýdip gepleşip ýarsak, şolam bir nimetdiňiz bolýar da şolara garşy çykdyňyz bolýar digim.
Men fikrimçe. Ýöne şu wagt şol öllüýi zat diýip gaýrat edip aýtmalyň, ha işdirden. Sebäbi hiç kim bilen ok, bilmedik zadymydy gürlemäliň. Çağacıklary var, gara göz ýaldyk, çağacıklary var, gül ýaldyk gelini var. Abdullahyň belki öýlenen nälir, ýene şonu da bizim üçin göreşen gahrman geçip şular. Yine aldı bir olalım vatandaşlar TikTok'ta Alişer deyip bir programa bir da çıksa hemmemiz yerli yerden yaralıyın haram diktatör rejim şolara karşı bolluğuz Berdimuhamedov'la çüyürüp tohum şolar var da men ağzıma gelenini diyen sen Berdimuhamedov seni dünya getiren enene atağına nelet bolsun sen Türkmen halkının başına gelen belasın deyip ağzıma neyme gelse yazyan vatandaşlar yöne şu vaktin sanımız gatı az şoň çüýnem Kiret nähil dönüklemizem çıkya orta, şoň üçinem sanymyz köpelsin, ondan soň hüjüm edelim. Şu wagt hiç ýyl ýalňyşyp Türkmenistana barmalar Nurjan. Jigim, sen menden kän ýaş kiçikiň. Ondan bir-birimiz gollalyň vatandaşlar gaýrat edelim, söwüşmäliň. Men sizden ýaşym ulurrak, men 70-nji ýyl. Men sözüm eşdilýärdim, men dinleýäňizde men şu wagt hastanede çalışýan, özüm 15 ýyldan köpläp Türkiýede işläp ýörüm. Nura sesini yapıp bir zatlara diýýäň. Vay, interim sesim ýatyk goý. Ha, men yapıp yok, sen eşdilýär, men yapıp eken, dur. Türkmenin başına gelen beladır. Doğru aýtdyň şo taýtany, hakykat. Şol ýazýan, bilýäňmi? Düýnüň öňünde de bir ýaşul çykyş etýär, gara işdiýär, bir galkyn işdiýär, bir zat diýip bir mahaw ýaşuly. Menem ýazýan aşaktym, Nurini, Murat Gurban, Gelli Täriýew, Talibi. Menem şolara garşy ýazýan, sen ýan Türkmenistanda bolsaň ýa Berdimuhamedow çüýrük tohumyň etýän pyssypyjyklyklar bar da aýtsana ýaşuly ýan. Sana ýaşuly diýen söz bile gelşen ok diýen. Agdymdan näme gelse, giýje näçe topbok edip ýazýanna durmadan. Şoň üçin berdi öz janymyzdan hem demetmeli. Häzir o taýda çykyş edin diýäňä. O taýda bir tan, 10 tan çykyş etse, Türkmen hökümet ýygyna bolary. Nura bu Süleyman çeşitname edipdir. Gatı ağdı bir bolmaly bu konuda. Ya da şu taýdan bir topor döretmeli. Şolara göränim etmeli. Hareket etmeli. Süleyman çeşitname edipdir Nura. Biz kaçan çykyş edip başlamalyk bilýärmi Nuri? Süleyman ünlülenmek biz ayağa almalyk. TikTok ýarmalyk, YouTube ýarmalyk. O wagt biz şolara karşı çykyş etmelik bolan dissusuk. Olar näme etdiler? Sen bir ýerde baýdak başgalaryň görüp nähiller etdiler. Men şu wagt ýazýardym bilýän, adamyň tanýalmyş biler, Nuri belki ýalňyşandyr diýärdim ýöne, seni hiç ýazgyramok. Ýalňyş ama men, ýalňyş işledim bu. Türkmen ýalňyşan ýerim ha 28 gün efir etmedim ana şo taýda ýalňyşdym ýöne atak. Ýöne inni sen haklydyň. Onu da men sen hiç ýagramadım. Olaň ýanyna hata ýapyp biler insan ogly bir zat diýen boldum da ýene de sana hiç ile karşı bir bak yalan näler? Baýdan ýok, baýdan tipine basylmady ki ýani baýdan basylmanyň sebäbi adama hormat ýok diýip basyldy ýani. Inni özüm bolsam basaryn. Görüp oturýaryn. Gatermetli. Şu wagt men ýadan aşakdan ýadan men bayram alyň mekteplerine aýlyk berilen 3 aýdan bäri. Oğlumlar aylık alan oklar. Yöne çare üstüne çare. Bu haram oluyor nämetine gerek çare gidip bunu yöne oluyor da. Men yaşımdan tonyan tutan sözlemeyin. Bor efirde yine sizi dinleyen. Oluyor sağ olun hemen vatandaşlar siz söyleyen. Oluyor sağ olun. Allah yardımcı olsun. Biz ýala onumuz köp bolsun inşallah, köp bolsunlar. Sağ olun. Ýanky suratyny näçin goýdum men? Sağ olun. Ýanky suraty watandaşlar men şuň üçin goýdum. Aşyk ýok diýdi. Aşyk bolmasa
Yani Bayurtların halkının ekranlarda yalanaç yankıyalak oturup yüzünü palçıga malçılladı oturanını görýän almayı. Pul töleýärler diýip diýär yani. Bu inha açlık şunu. Ya da herkilek maskara bolup görülür PK ýarşylaryň üstü bilen. Açlyk bolmasa özüňiz syýlerini maňa etdirin hani. Sen maňa etdirgen PK ýarşy etdirin däni maňa ne isteseňiz 100K oklaýyn yani. Maňa etdirgen etdirip bilýän bolsaňyz şolar ýa-da. Men çünki aç däl. Siz aç. Açlıkda geçip görünür. Yüzünü palçıga da yapar o daşarda toğulunur. Yalanaç o patense bilen çuğalanaç olup görködüp bilýän mi? Onu ýazatlarym gördük. Biz bunu çuğalanaç olup ya bir maşkalyň eşigini ýertip diňe lipçiklik alyp gördük. Her zat gördük ki yani açlık var diýmek ki bolýar şu zatlar. Ha getirin hani bir şey bu baýyň Araplardan ya da Katar Araplardan bunu çıktığın aynı o. Valla. Yani geçen bir bay devletin yani Germaniýanyň nemislerini ettirgen şu edilýän şu PKK'daky ýarşylar ya da özün söýleýän pully adamlary döwletleri bay döwletleriň halkyna gidinde şu bir Türkmeniň TikTok'undaky PKK'synaky bolýan zatlaryň ondan birini ettirip bilýän Sidi geçen gördük. Sali anime rahat yağıcı oturan gördük. Her zat gördük ki bu TikTok'ta yani. Neler görmedik neler. Şoň üçin gelen bolup brama Dubai'da var, Prince Dubai var. Dubai aýjy näme? Kim şoňady? Prince Dubai. Can Dubai. Can Dubai paranı aldık biz çok mutluyuz $50.000 aldık Allah razı olsun arka tarafı isteyenesinde abo yok palçık o köyünücü pakır nime palasa otur $20.000 aldık deyip dine Türkmenistanlı yalvarıp ya sana diye ya Allah razı olsun diyeceğim Türkmençe aytacak Tanrı arkasını tutan işin Alişer'le avdıla diyemediniz o şular yazatlar o sizin için görüşüp gören adamlara diýmediniz o size pul verecek deyip Allah sokanlara diýdiniz ýa-da bara ýekejäňiz hem ýok şondan men pul aldym inha diýip görkedi bilýäňiz hem ýok şolaň içinde ya işte busunuz yani şu ortada bu yüz ýemmäňiz bu bir acı hakikat yani ondan gelip bara açwama ýurtda diýäňiz için kime näme suud etjek bolýan o kime näme gurrun berjek bolýan kakys diýlen ýa haramlady teşekten bolonma sen adam çağasa dälsen adam çağası bolsaň sen gara diýerdin kimden boldun kim bilýär gelip kime näme gurrun berjek bolýan o $50.000 berdi de $20.000 berdi maskara bolup bir dünýä maskara bolup özüm diňe türkmenler edýärler şonu başga seden ok arkadan edýär şonu arkadan saýasynda boldy şu zatlar vatandaşlar aya galmaly diýýärler bu pituhlar ayırmalarını mara bileyim durduğun içinden hareket edin onu etecek olsanlar adamlar böyle dağıtı da verirler adam verirler onun yönü menajan harekettir de aray haçan eden de bolman nuraydı o bir gün onu çıktılar 2 gün sonra 10 saatdan prezidenti ministri parlament nemesi hemmeti vazifesinden ayrıldı. Vatandaşlar. Men şu yıl 2020 sizin için finanslayacak vatandaşlar. Şu dekabrın 31'inde seni finanslayacak vatandaşlar. Men sana söz ver. Yani siz bilen şu galman 2025'in sonuna çenli men söz verdim. Sizin için görüşecek. Men ehtimma halkım için, vatanım için. Yani son yani bilmedim de eğer şundan son bolmasa çıkmadık canına umut var diye olun bir çıkmadık canına var da onun ölükenini diýmer bolýar da yok siz diýir däl ölükenini diýmer bolýar da adamlar bilmedim yani şu ýylyň içinde bir ýerde bolsa da kail diýýär bilmedim aydın oğlunlar ne yapacak olsanız. Nura şu Ýagşy Goşunow diýen oglanyň önemli humoristin
Neme bir videosunu gördüm. Men diye şulaydım diye çağalarım aç hor etmeyin diye aytyan o diye. Men şulaydım aydasım böyle ok. Yani çağalarım aç hor etmeyin bir basmat bolsun diye aytyan o men aydım aydıp bilem oklay yoksa diye. Ana aşıktana yaşı osunu fayt onu. Onu demedi da onu. Kerim hallamaydı da biz açtık deydi o ikimizden yaşı boşunu filan ikimizden açtık deydi o. Bir tilak geldi rahat dedi yani. Örgülcükler, narkoman hemrare cepin iyidine düşüp çörek tapanlar da onun özlerini men şahir diyen orşipörler 2 manada kardına geçmeyenler olan. Yay bu ara men size o halkın yüzünü ne edip seyredersiniz men gatı hayran olşu. Eğer halk hükümet şunu bir nokat koysak vatandaşlar da vay galalıyla disti içinde şunun sonunu görürlü. Ne el gol yaşılır. Türmedekilere ne molptur olur görülüyün. Men yaman gıdıklan yani şu haramlarda kurban olun taşaklarına ne molcu gatı gıdıklı da arayman ala. Ne mol yaşılır halkasın ne mi gurrun görüyorlar. Ay bize mecburduk barınca diyecek. Bize mecburduk çağalamda da çünkü o biliyorsunuz da o şu şeyledi beyledi. Ay öyle ne için onlar şu haramlarda rejim yıkılmadık bolsa yine 30 yıl 40 yıl gitse senin bittiyadın şularların bile şulon gün golla berkitip o sen gaytam olmanla bolya karşı görüş bilen yok mu? Onu bina etme, onu kurma. Onu sen ne için kurdun? Guru otuyorlar adı orada hem şu at. Guru otuyorlar yani kurban oluyor. Golla otuyorlar. Onu koşku aydım saati otuyorlar. Azuda esmen vada attip onu bunçukur va. Awa. Bulara sonra verilmedi yani. Verir yaman go verir halk. Awa. Yaman gıdıklav mana şulara nem bol yani. Huday baga yaman gıdıklav. Nem bol yani neticede ne edip utunma. Bir namuslarına aşık. Mene doğru mayda o gürlüş çok adım yok. Bir gedek dinle yüzünü tükürmek kalya menden. Olurlu gürlüş çok adımım yok yani bardadı. Yüzünü tükürayacak adamlam olur çünkü. Özleri bu rejim yıkılmasa, bu rejim bilen ya niyecek etirkun yıkılsa da ay biz bağışlan. Ay biz başka alacımız yoktu, bizim günahımız yok. Biz ne edelim biz çağalamız, çünkü ne ettik deyip sen tutuş halkı karşın aldın sen tutuş halkın akvalıyla oyladın ona ahilek bağışlan ona ahilek ötünç sorma sen tutuş halkın akvalıyla oynayıp otursun karamlarda rejim gollamak bilen berkitmek bilen şu hakikaten uğraşı tutuş halkın akvalıyla oynayan adamlar esasen sınıf işgarları propaganda edip halkın adından çıkış edip, halkın adından minnettarlık bildirip, halkın adından arkada deyip, şol derecede yukarı kaldırmak bilen ara yaman ervet halka urga urdunga şu sınıf işgarları iyi minnetsiz değişir şol. Ştayda bir ýerde ýaşakdaly asıl gelip oturan yerinden seni alyp gidip basaýan oklardy. Agay aýka suratyň belli, ýüzüň belli, gaty masgar eder, normal otur, normal dünýä belli eder ýüzüňi. Daşar ýurtda sümsünüp ýörmän sen şon ýaly ýurt gowy bolsa, daşar ýurtda näme işleýän? Haramzada ýüzüň başyň ýetin şulay firdan sen özüme fir açyp ýüzüň belli eder sen garaşyn te. Ya ona da düşünmeli teret ol pikret ya her hemme yurt Türkmenistan ýalym kädip bir demokratik we halk arkasında durýan döwletlerim bar. Hökümetiň hissa edip bilmeýän ýerlerim bar, diňe halk durýan ýerler bar. Bir o zatlar hakynda hiç pikretmeýär bu adamlar. Diňe bir Türkmenistan ýalym kädip hemme ýurtlar dünýäň ýüzi. On ýalylar bir gözüňizi açyň adamlar. Peki bu screenshot etsem ana uğraşsana WhatsApp'tan goýoýun şu arkamda kakras näme goýjak bilmän oturdum. Yani ay kankyny uğraşsana. Adam ayka sen tanadarla gelsene tanasana halko tanasana içimizdeki sırtlanları, sakırtkaları, bitleri o ganemici sakırtka size o men size sakırtka diýen bilýär mi? Bujuklerde zatlarda kirli getip bujuklerde sakırtka bolýar bilýär mi? O dolama orada sümkünüp bir et nahar ýesem diýip bolýar. Ogurul ağaç bolýar para haýwanlary sakırtka döreýär da bilýär mi? O biriniň elinje saklap oturan öýdüçi haýwanyna bolan ol.
Siz hem şonu takırtkı, iyesiz galan tapdyňyz bir döwleti, hazinasy iyesiz, ýurt iyesiz, kontrol ýok, pulu bar, sakırtka ýaly çökdüňiz sizem. Bizem diýär, şu sakırtkalary bir-birden tutup mınjyratmaly, nemjik şular arasalamaly ýa biz ganemici, halkyň pulunu emici, sakırtkalar sizlay tapalyny ýok şu sakırtkalardan. Iyesiz ýurty çökdüňiz nämjik. Siz bu ýurdy iyesiz öýtdiňiz ha, türkmen halky iýe çykmada bular, şol gulowny sallap, gulowny şeýdip, siz näme nira sürseňiz şoňa giderýär öýtdiňiz ha. Gitmez. Geldimmi? Suratlar geldi. Häzir bir munçuk Ayka, seňana Haramzada ýazy bilenni ýazýa, bular bir-birini adamlar tanap bilme. Özüm daşar ýurtda wideolarynyň aýdymlaryny diňleseň aç. Migrant takdylar adymyza it bolup işleýäsiz, goşgusa şo goýup haramzada. Bigaýrado. Beýle Türkmenistan öwýän bolsa, hem şu gelýän sümsünüp. Migrant takdylar. Gitta yurduňda da Haýwan. Ýurduňa hem şu gelýän sümsünüp o ýurtdan bu ýurda. tak. Gibli Aykan tanalyň ýanky O kaýan ok işläp ýörüň. Suratlaň bar. Ayka, ina men size bitmisancı bir takatkan tanadyan ata Ayka, kim bile Aygül müdür, Ayceren müdür bilemok Ayka. Na Ayka sen şul, na şu vatandaşlar şu gıyıp ina hükümede yaranacak bol ediyemi, ya yalla kalacak bol ediyemi, ya samtıklı bilen ediyemi, özüm bilen ok bilemedip görünni. Ina şu gıyımız, halka düşmançılık edip, bizim tonum diye. Utanmalı adamlara. Katı çöpe çıkarmam. Student vaktinden bir surat yok, işläp beren suratlar var. Katı çöpe çıkarma, borlay şu dobro, zenan maskalamy da näme dele. Bizim burnumuz bok diýip kesip aýyryp bolan, Nura abr. Salam goýum. Näme dele? Burnun bok däl bolsa agzyňy ýumyp oturmaly, gürlä bilen okmy, gürlemän oturmaly, hemmeri burnun sokmaly. Sokgadan şular näme etler şunu kesip aýyryp bolan, şoň üçin gaty degmäý diýen. Bir aýar maşgaran suw oturup goýmak gerekmi? Şunda maş eşiň oturdum menne. Gerek. Sen kinem goýup bolýa aýarlagan. Ýeçiň amala ýeçiň skeni kuntu sene gurlamysyn. Gurgurmunday. Ýeçiň am ýeçiň skeni watan dönükde. Şobartyw. Dura. La ýurda ýürübetde ýeçiň kuntu içinde etmedi, say bal boluk musur. Yurdun içinde etmedinmi? Nereden bilýän? Yurdun içinde ot yakmadynmy? Nereden? Bilmän gelip durlanan sene. Ne bir bol ya, näme üçin derro gyýyzmyşynna, gyýyz bilen nämemişinna diýip derro onu aklamaly biz o. Cemal Safarowa dälmi, Gözel Şawlywa dälmi? Öňkü rejim gollap, bu rejim gollap. Başa gelin tebara diýip oňa Hemrary jefin aýdyman aýdyp şonu täşkil edirelim diýip reklam edip halkyň hakyny hukuny beren şular dämi? Türkün gürlejekliň içinde aýal ýokmy halk maslahatynyň içinde? Soň şolar karar bolup kanun bolup çykyp öňümde gelen okmy? Näme bular edden edip goýuny goýup bermeliň bizem bolanýar. Näme üçin bir aýal maşgelen Side gerek gelse bir aýal maşgala bolýardy Murat Düşeniň ejeti näme aýal maşgala bolan o? Ya Alişeriň aýaly näme üçin aýal maşgala bolan o? Tıvarın, sukolary, pituh ejenskeniň dölleri, çöpdüğü, künt bajinskeniň küntse. Agzym açdyrmasana maňa şort, şyllyk. Barsen git ýekdirinden aşaňa girsene, ýanky gurlan. Nura, birda soraýyn-da. Ýegenden wara, masaga twara ertir. Götün ýalanky. Aýyran ok, sen suratyň inni görn ýerde çykýanyny. Degeniň üçin, oturan yerimizden degeniň üçin inni gör. Sen näme üçin Türkmenistan gowy bolsa, Abraýly bolsa, sen näme üçin daşar ýurtda okuýan? Türkmenistanyň okamaly keninde. Öz güýjüňe girmeli keniň Türkmenistanyň.
Selamünaleykümler vatandaşlar. Birin ecelemi ağlayan. Başka senem düşeşe. Bulun birin ecelemi ağlayan olsa koy bu ecelere ağlasın. Bulun ecelere ağlasın. Okay. Bir soru verecek da Nura. Birinkileri imlerler var ha. Marartın bağda sıkışıp varsın ya iki çağına. Bile bir mın dursana sen gurlamayda. Nura ertir. Ay Sams gaybleyni. El Sams Men şurada orsan ilk gurla koçada men Hudaýa şükür mun ýalak wagt bular ýaly. Kreýe giderdim men bilýän ol. El Sams gurlaýany. Nura ertir halkyň halk massagatyny geçirýär. Ertir şo taýda eger halkdan bir hissat bir garşylyk eýlebeýle bir nidawonstwa bildirilmese sultanlyk kabul edilmez diýip pikir edýärmi? Ertir mi? Ertir halk massagaty sultanlyk kabul edýäs ýurdumyzda monarxiya bolmaly, nesilden nesile geçmeli hökümet diyen karar kabul edilmez diýip pikir edýärmi? Yok, pikir edemok. Edip bilerler vatandaşlar. Edip bilerler действительно. Yani eser doğru ömürlük edeliğin aygınından son konstitüsyonda yok. Mentidaýdan boljak zat çolýar. Boljak zat şol 27-nji ýylda saýlaw baý bolsa, pardon 29-da, ýene 27-si. 21-de bolla, 22-de boldy. 7 ýyllyk saýlanny 29-da. Vatandaşlar indiki saýlaw 29-da, bu ýöne şu saýlaw bolanok. Biz çünkü bunu baki ömürlük sayladık diye halk maslahatında oturýarlardan emjik adyna geçirýärler döwleti folysio. Indiki saýlawda kandidatura da yok, saýlawam yok. Iki warmanyň burnumy sokyp oturýan, bolýar diýen. Aýyndy bollum serdar sizin kiminni bu ýurtda adyňyza geçirdiňiz ama o bollunu gelin çemedana ýygyna gitmesek bolanok diýeniňizde ýurdumyz taşlap Sen kaýdýan, kaýsan bolsa bir ýurda nirde ýaşarak gaýdy. Soň bizden soraýan, agam gallanca warsak ýaşap bolýarmy diýip menden sorarsyňyz. Ya Ýewropaň bir ýurduna bararsyňyz, ya Amerika çykyp gidersiňiz. Yani boljak zat da bilýän-de, şu görüşmek. Yani Nura şol halk maslahaty diýen organ. Halk maslahaty diýen organyň özü dikeldilmänike halk maslahatynyň başçysy saýlanylmadymy? Onu deputatlar saýlady, halk maslahatynyň başçysyny halk maslahatynyň özü saýlamaly, ama öz başçysyny. Yok, onu deputat başga bir organ saýlaýar, başga bir organyň iň ýokary wezipeli organyň başçysyny başga bir organ saýlaýar. Ol kanunymy? Indi sultanlyk bolmaz diýip bolarmy? Bolya daş edýär. Men sana aýdym nämetdi. Halk maslahatyny diýilen bir üntaknimen öýdi prezident tarapyndan akrar edilipçik ruhsat berildi dänim. Şoň üçin de Serdar Gurbanuly özüne ýeketäk kandidat etdi dänim. Ýeketägem başda öýdan edip oýdy. Başga kandidat adam ýokdy. Beýas onuň içinde. Soňam birden prezidentin çıkaran kararı esasında dörödülen bir halk maslahaty o prezidentden hem ýokarda bolup çık oturdy. Prezidentden hem ýokarda, prezidenti de ujo prikada mertliýe prezidentin prezident hasawat dermen şoňa ha. O öleýände de prezidentin wagtlaryny wezipelerini ýetirýän ýene halk maslahatynyň başlygy olam ýene Gurbanuly. Karoçam şu Emen şu ruçkan sana wagtlaryny berýän, soň ruçkam gerek wagty ýerine sorar. Bolýan bor, men ruçkam berdim. Inni Serdar şo maňa şo ruçka gerek bolup durdar. Şu prikadary men çykarmadan bolany ýerine bersene şo ruçkany alaýny album bilýär. Atoyna diýerler, adamlar samsyk goýýarlar da karoçam. Samsyk goýýarlar özleri. Akuratnyca bileleşi, oňuşup bor kaka, bolýa oğul, terşinet men mune deyin bor oğul, bor kaka. Inni gyýdym geldi, bor gyýdym, sen gyýdym şuna, şu taýsa senki, bu taýmyňky boldy kaka, boldy dogan. Paýlaşdylar tapdyr, bu taýsa senki, bu taýsa menki, boldy. Ýene ýurdun gelen derejesi.
Öň şol Türkmen wasy bawagty, Türkmen wasy bawagty şol öň goşun general Ayratin da basta. Ondan soň goşun generalynyň wezipesini aldy. Ondan soň premier minister hem prezident 3 wezipe, glawly esas 3 wezipe da. Ondan soň ama o halk maslahatynyň başlygynyň öz adyny o 4 wezipe, glawly esasy 4 wezipe da onu bilemok. Monarxiya alydym guruluşlary da götürip baylardyr. Bilýän guruluşlary, guruluşyp pürçüp. Salam, hoş geldiniz. Guruluşyp pürçüp halk maslahatynyň başlygy pürçüp o. Näme diýäňiz? Siz dinläli, şu täze gelýänler dinlemek goýup aýdym. Dinle dogan yana sen için ama diýmäne geldim na içesi kuntu. Bolly mende we. Dege için ama bar. Şu ayarlaryň gelişýän, şu ayarlar. Haram var. Gelişýän, Sufidikleri. İçesi kuntular. Sen ayal maskalam. İçin dursun için sikin. Sizden için normal ama o kançyty. Sizden kuntu. O kançyty. Ağzına alıp soska yubanı. Pedik yeriyordu. Ne ettik biz sana? Ay kaşo yankı vatandaşlarına şu yetişiyor. Yo bize bir neme hökümetin bir nemesini sistema guruluş Türkmenistan sistema guruluş ýagdaýyny rejim guruluş ýagdaýyny guruluş otyr. Näme saňa näme boldy? Salam alaykum. Şuna mokla. Vay kasam. Yani korkmöjüň aýra-aýra korkmöjüň. Ýeýändir onky. Men etmän ýatyrmyn. Işmi bolan larlar jemgyýet. Yo düşünýäm ka bir halk maslahaty näme premier minister kim deputatlar kim bir düşünýäm ka o zatlar. Hi bir aklyma salsan o aýşy. Men nurada. Beýdip aýyrsan pikirden bizden gorkup aýyrdy, söwdüm aýyrdy diýip ramda. Yok la yok, giderla yok, görgüli. Bolda sağam çıkmaz. Bollerin terbiyesinden gösterip gitti boldu da. Bolun ne? O terbiyesini gördük la ýöne diňle nura biz bir şowarada gurlaşmaly olar. Näme diýsek ýöne hazır indi şol sultanlyk hakynda diýesim bolýar. Bir ýaman erwet propaganda edip otyrlar da öňden näre. Indi şol halk maslahatynda kabul edilmez diýip bolan nokta o halkymyz o ýurt bir öň näme o Covid keselinde de nura şol o Kanada'da näme dipdirler da men bir eşitdim, düşündüm, gördüm, bir teretdim, seljerdim de şol ol ulu maşinler var, atır maşinlaryň näme waditlary opşul şol opşu ýene hil öz aralarynda gatnaşyp edip şol Toronto ýöräpdirler da näme Ottawa ýöräpdirler hemmesi. Indi bilemok. Daway biljek bolar. Dur başga näme karar alyp bilerler? Mesal üçin ertir men pikirimçe ertir ederlermi ka? Ertir moş bu ýyllarla indi kelip bilerler çünkü 29-da çenli wagt var. Men pikirimçe 27-nji ýylda ýa-da 28-nji ýylda çenli eger galsalar, конечно, o wagt çenli. Hükmani suratda ömürlük padşa diýip şular ýal halk maslahatynyň üstü bilen şu karar alarlar. Ýöne men ertir alarlar diýip biljek gel çünkü tak bilen golworluklar ýok. Näme karar alyp bilerler ertir? Kim näme pikir edýär aşakdan ýazyň. Näme bolup biler? Siziň pikiriňizçe nämeler alyp biler? Nähilek abişni halk maslahaty da ýöne meclisten ýokarda rolu var. Meclisten ýokarda kanun çıkarjy hukuky var. Täze kanunlar teklip berip nämeler bolup biler? Halkyň bähwitine bir zat garaşýarmy? Ýa-da aýdaly distribüsiýona birden ertir şu karar aldylar. Serdar Berdimuhammed we täç geydirmeli aldylar. Näme çeksiňiz? Hay bile ijin bajin kende onu kendi çekiyor oturacak mısınız ya da bir harekete geçecek misiniz ahırsan? Ya da şunu edecek misiniz dinlerkisi? Şu yurdu ben ev adıma geçirdim. Türkmenistan bundan öyle. Bilin ki alalaşmasanızdan barın günümüz çekin nira etseniz şonu udun diydi masal için. Gönümül. Şomaniydi da ne olam? Ben yurdu adına geçirmek demek. Näme çeksiniz? Protest bilirjek misiniz yani?
halk bolup, yurt bolup. Ya onu Avrupa samsyk mıydı o? Amerika samsyk mıydı o? Ösen yurtlar çimo mu? Ha? Ödüňde şu yurtlara gelip bilen o bolşun adama. Şu yurtlar size viza veren o. Çimo görýän bolsaňyz. Şu yurtlara yetip bilseňiz armanyňyz ýok. Onu bu yurtlaryň halkyna hem üçin onu protest mitinge diýe hälishin bu samsyk mı? Siz akyllymy yani? Ayağa almayanlara diýenler. Ya da boş bulara kalmalar, dinlemeler diýenler. Siz akylly danym sewi ejen teknologiýan, iqtisadiýetin iňiň dobarjy döwletleriniň halklar samsyk çymo bolýarmy? Onu şular samsyk bolup köçe açyp galar da onda şeýlemi? Yani siz haçan çykjaksyňyz lan anasyny satayım ya. Egillerip bomboldup näme dip gönümür köçede nasylyk edenler çykjakmysyňyz ki o saatdan soň çykylmaz yani artık onu o tecavüz olduktan sonra zaten artık öldü de gitti yani yaşama boş ver. Kaçan çıkacaksınız men düşünemem adamlar. Çıkmak diýilen bir düşünce paniyata bağlı ya. Nasıl satpel? Näme karar alsalar ayağa görkezmejek bolsaňyz. Men bolsam serdaryň ýerine bolsam intikal edýär bolur beter etmegi mümkin adamlar o. Beter etmegi mümkin. Çünkü näme garşylyk görkezmediňiz kan asatym. Şu wagtda şenni maşin gadagan idi, rankingi da garışdy, vilayetler kemsetdi, o daşarurda gitmek gelmek hukumy kemsetdi, pasport bermedi, anasyny satdymy nämeler etmedi o ejen şu bizde kılatlar beýlik ýurtlaryň haýtynda bolsa şu wagtda şenni ýüzgerek ayağa galýar o şahal. Gazakda da bolsa galýar, üzükde de bolsa ýüzgerek galýar şu wagtda şenni. Birinki ýerde o internetleri var, YouTube, TikToklar var, işläp dura bolan. Birinki de şoratlarym ýok. Siz haçan galjaksyňyz lan anasyny satayım. Haçan galjaksyňyz? Hay özüm. Men düşünesim gelýär. Ýok, dinläm. Meniň şunu bilesim gelýär. Şu türkmen halkynyň granisatyny ýerde bilet, granisaty. Ýerde siz gaharlanýaňyz o. Şunnomy ya ýerde gaharlanýaňyz. Niyede sizin kranisanız var, serketiniz var. Bilet bollu hıvat doğunuz keyin diyen yeriniz yok mu sizin o bollu da hıvat da adamlar o. Kaçan açen nemme da bor toğuşan tüylü yiyeceksin. Nura, özüňi neme serdaryň ýerinde goýup gör, serdar Berdimuhammedowyň sen ýerinde da, onuň senen maşynyň renkine de ağ etmelliýän, zatim netmellerliğin, Aşgabatda da vilayetler salmaň diýen, hiç kim istat diýen noktaňa. Ay ondan sen keyip edýän gidýän onda munda hezillik edýän, gezip börsüň da hezil edip. O halkam hiç istat diýen noktaňa. O sen özüň etjekmi onda? Özüň bir zat etjekmi? O halk hiç kim hiç istat diýmese sen taýaňa bir, şahyňa bir kakmasa sen. Şahyňa bir kakmasa sen biri. Gezer ýörersiň da. Sen hem etmersin, men hem etmerin şunu. Serdar hem etmez. Yok, şu tak adamla granit. Ama dost, hükümet, polisiya bolsan polisiya sikip duranok, hükümet bolsan hükümet, komitet bolsan komitet ma sikip duranok, granitdan aştapar geçtiňe dost diýip bolýan ýeri bardyr ha. Serketin geçtiňe dost şu wagtda sen diýip bolýandyr ha, şular o iň bolmany bir gün bir günçük erkek bolalyň adamlar beýtmäliň o. Bolsaň bolupsyň o seni organmy ya hakimmi ya ministrmi ya sülçümi kadymy ejen şu tapara serketi geçtiňe diýilen ýer bolmalydyr ha. Ýöne ağlap ýas tutup ýörsiň ulla ýa näle gorkak millet bolaýypdyr so. Taşarurtda adamlar jelebe çykdy da o. Maskara bolup o nemelerde daha gaçyp kimliksiz, dokumentsiz gaçyp bören, tüm bören olup Russiýada ýok, Ukrainada ýok, Belarusyada, Türkde özümüz balkondan oklap yatan, haýsy gitmejek bolup deportasiýon lagerinde bir ýyl yatan haýsy o. Bir terketimiz ýokmaýdy owanyň bir özüňiz filan bir adam hökmünü. Men düşünem o bir adam özüň tiýlemez, ma ýejek başgasyny tiýlemez da.
Meni tilema siktir et meni. Nura. Ödümü tile o edeceksin. Emme da kail bolup görmeň o ne Rossiyada ne Türk'tü. Näme başyňyza geldi. Nura şu yaşıl Zagrany pasportumuz var, Türkmenistan dip yazılgy. Filanşyk ya bir yaz pasportdur dip pikir edýärem ýok o pasporda bir silo. Gruzya kabul eden o kim ayo Gruzya bilen ölü yurda yaman ulat namys kabul eden o. Sen Türkmenistan var Liboy yurda getirayo biz şondan soň gelýär, şolardan soň gelýär. Liboy yurdu ver misal ver. Kazakistan diyecekmi ya Özbek İran diyecekmi? Owanistan'ın bizde var ya yalan mı doğum? Polşa'da Owanistan'ın ilçhanası var. Türkmen'in kıvamı var. Sana aydın hani. Owanistan'ın önünde var yani o saklay. Polşa'da Owanistan'ın ilçhanası var. Men lişni bilýän şonu. Türkmenistan'ın ilçhanası hem yok şu tayda ödüm nümlerçe Türkmen var Polşa'da. Nümlerçe. Hani diyecek kolyanı man şol pasportun ara hiç ile gücünün ve hiç ile avroyunun yok bu sebepten men başka or dowletin kimliğini almalı oldum da aciz kartını. Şoň üçin 2025 diýenler men. Vatandaşlar, men däl etmekäňiz, men özümjük 2025-iň soňuna çenli sabr edeýin hani. Belki çıkmadık canına umut var diptirler. Edil şu impulsa berýär, şeysen impulsa berip durýany. Ayağa alıp dikelip ýöränden bir görürse inşallah doktor bu netijeleri alarsa diýär. Doktorluň aýdyşyna görä ýa-da impuls berende ayağa dikelip dağıdıp birazcık bir yürjün edengiden bir görsük ana onu hasam umutlanır netip bolsa. Olam ana ertir netip bolsa halk maslahatynyň Türkmenistanda saat 9'da ýöre işine başlamak bilen vilayetlerin ýöre işine başlasa ana men hasam başym göwe deber yani. Başym göwe deber ki bu Türkmen halkynyň baş göwe deber. Çünkü bu diňe aktivistleriň ekranyny aýtmak bilen boljak zat däl, siziň hem hereket etmeňiz gerek yani. Diňe meniň görlemegim hiç da ýetmeden o. Eger siz ýene-de geçip otaýyp geçip ýatjak bolsaňyz, ertesi güni meni öz işiň bilen gümrah bolup zat edip geljek bolsaň onu hiç da ýetmeýär vatandaşlar. İçinde birazcık organizowany bolsun, jogapkärçilik bolsun, watanyňyza, halkyňyza birazcık an bir pakriçka otlak görün hani bir öňüň ýanynda zatda bir köne pakriçka näme bu aýdym men otla otýar ýaky otýar näme zat dikelse ýejen kellesine geýdirip goýýar şu pakriçka näme köne muhrum ýakmallarmy diýen gep ýokmy sizde ýa hemme zady meni uretmelmisizler hemme zady meni uretmelmi ýani gep gitme sizde ýani göremok diýen hiç zatdan awarmy ýok diýen gör eger alar berjek bolsalar. Yani men şu haterler aýtmalar, siz özüňiz kelläňiz işletmeli bolun. Şu edip bilmezsiniz diýip aýtmaly bolýarna. Yani doktor aýdýan impuls berýär da çünkü. Men şu impuls berip duran hastan galyjak bolýan. Şu misal impuls berýär yani. O dikelip aýylar çek bolsa, onu aýtmakan düşünipli. Impuls berip duran hastan dikelçek bolsa, şu zatlara aýtmaly bolýar. Bir kelläňiz işletip bolýanra. Misal üçün ot yaktın geldi bir söylettin rahat. Aydalı tutuldun ya da ettin. Ay hiç şeyle yap. Özünçe bir cevap verin. Sonra sizin nämedeninizi görmedik, bilmedik adama üstünüze kadar deyip azdırılacak olsa özünü görüp bilýänsiniz da şolar ýaly çumo dälsiňiz da. Amen misal üçün görünmokda, действительно meni görünok. Ertiren bir pakriçka yaktı misal üçün. Ha ondan günahkarmış olun ne. Yaktı da bir musurlar müşürttani. Yine o da vardı. Evet ne musur yakıp dursun sen çağır. Etrafından mı diyeceğim. Ola özünü yalvaracak mısınız ya? Bitme ağam bayrat et icim $10,000 vereyim mi bilim. O dayı ağam bayrat et $10,000 vereyim. Şey çıkacak mısınız yani? Anasını tilpek koyuyorlar şey tutsanız. Haklıya'da da para ver tutsanız men tilpek koyuyorlar o kadar var. Hem haklı olup hem pul verseniz.
Onda sen telpek goýaýam. Sen telpek indi goýuber şu wagt. Şu wagtdan goýaýam onda sen am. Yandak ýygypdyr. Yandak ýygypdyr olam gyzyl kitaba giýdirilipdir dära. O näme Azatlyk radiýasynda aýdýar. Gyzyl kitaba giýdirilipdir onam där. O yandak ýygyp beren wagtyna çenni biziň wideomyz bar diýär. Sen ýygyp beren wagty näme şu aýtmadyň diýse senden maglumat toplamaly dära, informasiýa toplamak üçin sen garaşmaly, sen ilki ýygmaly, ondan soň toplamaly, ondan soň akitjek wagtyň traktorist bilen bile tutup seni o senden para almaly, o seni kösemeli. Ene halkyň aç ýagdaý. Yandak ýyganyň pulunu alyp berler, näme diýen sen organ işgärler aç diýmän soň. Garaşsyn onda. Garaňylaşsyna ýonda, beter bolun wara. Onda wara. O telpek goýuber sen. Onda ağlamaň etip. Etip kun maňa arşykaýt, aýtmaň. Getdim özüm näde görýän oto. Şolar ýaly takliýadaýda pul berýän bolsa. Takliýadaýda pul berip sypýan bolsaňyz bilmedim onu. Onu beter bolun diýämek galýa. Yani ki beýle bir goýun berip sypdym diýär ala. Beýle bir halkyň aýaga galmak ähtimallygy pes ýani. Olur ýa-da. Ama bakalım yani eğer madem beýle bu torun bolsaňyz meter onu umydum 25-nji ýylyň soňuna çenni görejek. Ana inşallah şu ýylyň soňuna çenni Mink kıyınlar adamlar. Mink kıyınlar, yönetsin kıyın mentlayda. Mink kıyınlar, mena yol üçünlük dünyada yaşayan, bilip yaşayan. Siz bilemok ömürlük gelin olaymasanız, siz ölmeyen olaymasanız siz vara. Siz hiç sakın ölmeli adamlar. Ömür kötönüp bara 40 yıllap maya olup gezme, bu oraya olmamız mümkün yani. Men bir yıl yaşap, iner yaşamak hal yani. Bilemok siz nehili. Bir yıl erkek ýaly ýaşanym, öwrençem 40 ýyl hele ýaly ýaşamdym. Bir yıl erkek ýaşaýyn, maňa bol ýaşam. 40 ýyl ýaşasam da doğumuz keň garamak dokuzdy. Assalamu alaykum bro, bolum ýagdaýda. Salam. İşlerinde üstünlüyor ağam sen oldu yana. Yok meni bollum gelmey bu hakikatlar bollum. Sonra näme bir täzelik var da ben eşitdim İsrail Karaca Türkiýany urýar diýip basın. Hikaye. Olmazaklar. Ay paka giya siyasat var yaman çoňur ol. Özüm gördü de döleň ay. Özüm gördü de döleň şu ýerde bir aýtjak adam var. Şu taksistlere ýüzenesin belä glawny şu welaýat tarasyna gatnaýan taksistler ýekiji güni ertir, ýekiji güni hatça bir reýsiňiz mugut gidaýyn Aşgabatda şähere. Ýekiji güni gaýşa taksistler welaýat tarapynda algap beren taksistler adamlar algap alýan. Sen şey diýäniň bolanok, olaram benzin ýakka, öýüne çağalar we sen diýäniň bolanok, üç pul çöplep taksylara pul uğradýan, onda taksylar mugda kidip biler 10 maşynyň pulunu töleýän, onda kidip biler. Olar benzin ýakka, sen oturan ýerinde mugda kitdiýäniň bilen bolanok. Beýdime taksylara? Ay bolya diýmeýin men, onda o sen pul çöpüge ýa-da $100 bolya dinle maral dinle bolya dinle radara düşüp ýa bir aýnanda çyzyk bar eken tuda suda ablisofkan gar eken dip onda oňa berýän pullar bolya oňa olaryň. Olar şoňa çydyramasa akitmesin onda la. Ony diýe sen taksylara näçe pretensiýa edýän wy? Barjak adam barsyn özü. Men pretensiýa edýän o haýyş edýän. Haýyş edýän şol. Taksylara degme sen taksylarla näme işiň bar? Etme taksylara barsyn her kim. Näme taksy mugda kitmeli ol adamlaň gurulajak gepin o her kim öz diýjek özüne gerek adalatyny köçä çykdyna barsyn özü. Etme haýyş, her kim özüne gerek adalaty öz saýlasyn. Öýüne ýatyp da näme ýatan adamlar taksy zastaw edip kitmelmi? Şu adam kän ýygnalýady.
Taktılar muğdak denede gitmeyecek adam giden ok. Gidecek adam piyada olsa da çıkya da gidiyor. Mesela haysi velayetten sana taksi neçe maşin gerek bolsa dava iştaydı 300-400 adam atıyor. Bir iban aydın puloklasınlar uğradın taksilara olan oynak çağalar va çağalarına neyme deysin? Her kim şoň bilen eklenýär o. Her kim şoň bilen eklenýär. Ýa-ni sen gaýlan saklaýan pulny poşta alýarlar, ona alýarlar, berýärler. Wapşe nollan gitse ol ondan meter. Elin görünýän ora. Kesin ýapyk ora. Sams gurlaýmak men dogurja zady gurlaýan. Sen taqs etmeýän balla. Ya maralam dogurayda olaňam çağasy var, onsy var. Nu konkretni diskussiýa etmeli. Biz doguraydan denem ýa-ni dijek bolýanym bir haýyş edýän bir oýarmakda bir zat gymyldatmaly wara, nämeni? Gemini gymyldatmaly wara, talkad etmeli wara. Sponsorluk etmeli. Sponsorluk etmeli, ondan gymyldatmaly, muhtuna takçylara beýdilen bolany. Maral bir mintdir, hakyky dogry aýdýar. Men $100 ertir daway berjek şu taksislara. Awa şeýde pul berip takçylara. Daway. Oklan bir namdan nuraga birine oklan ibana pulu. Men lişni $100 oklajak ibana. Kime? Taksilere muğdak kel bolsa belli namdan maşinlara pul beriň bolýan bolsa. Ol beýdip muğdakyt bir gün muğdakyt diýeniň bolanaky taksylar aç. Ertir üçünmi? Ertir üçünmi? Ýok, umumy. Awa ertir üçin biz ertirin gurulmaýar, umumyda ertirin gurulmaýar. Ertir bir de Aşgabatda barın diýem do. Aşgabatdan gaýtam gaýdynda welaýatlar dedim diýetdiler. Aşgabatda ne biçim Aşgabatda usulenýär bu? Men düşünüp Aşgabatda Aşgabatda näçe usulenýärde adamlar getirjek bolýanyna. Aşgabatda barıp bolmaz ýöne usulenýär. Nira barmalan. Her kim welaýetde öz welaýetini öz etjän etmeli. Hakyky dogry aýdýar. Olam bolup bilen. Lağlar cemiyeti vatandaşların Lağlar cemiyetinin yığınagyny ertir agylyk bilen arkadaş şöhrat, arkadaşlar derdara şöhrat, arkadaşlar derdara şöhrat. Arkadaşlar derdara şöhrat. Arkadaşlar derdara şöhrat. Bilýärmi şöhrat? Ölümleri näme diýmek kalbasa. Kalbasa näme meň diýe özüňizi getirýän. Arkadaşlar derdara şöhrat, arkadaşlar derdara şöhrat. Şöhrat sizelay kalbasalay size. Çort bir toparlar. Ýurduňa enesini goýduňy watan dönükler, halk düşmanlary. Bir Allahjan aýagan tagalnya, galmasa da daýa mesleýda. Ýurdum daýa, watanım daýa. Soňa mara vay nur aýdypdy diýersiňiz, meni hakly çykarsyňyz. Maňa gyzyklan derje soň näme bolan diýersiňiz ýani. Türklerde häzirim diýerler, Aziz Nesinli piri var. Türk halkynyň 60 götürmi goýun diýipdi da öňgölyny şoňa wagt gatgördiler. Aziz Nesinli medel menýalak bolup Türkiýeden gaçyp Rossiýa sygyndy şowat. Rossiýa sygyndy. Şonu Aziz Nesin Türk halkynyň diýdi 60 götürmi goýun diýdi. Häzir diýerler Aziz Nesin pakir ýatan ýer ýa-da bolsun adam haklydy, Türk halkyna 60% diýýärdi bolyn täm gowaýtdy, 80'e goýun bolan diýip söwünip gören haýsy. Owa. Aziz Nesin men ýalakçy istor demokrat üçin görüşüp Rossiýa sygynan Türkiýäge garşy şowatdy. Kenan Evren döwrüne şonu ýalak. Yo 90-njy ýyllaryň görürüm o. 90'lar emem. Vatandaşlar. Owa.
Uğra az kaldı. İnşallah bakalım yani vatandaşlar gerek halka gerek mätäçliğimiz var. Kömüňizde mätäç, ayağa kalsanız ören minnettar bolurdu. Ören begenerdi, halk bolup. Men size aýdaýyn, Türkmen halky ayağa kalsa Rossiýada malades diýer. Ey malades, şu diktaturadan diýinler mahir diýip, gazaklarym diýer, özbeklerim diýer. Onuň başga kim bilen o şunu men Belaruslaryň diýer. Des käbirler näme diýýär şunu? O SNG döwletleriň nemesi. Aw siz näme o bir kilo näme diýýärsiňizmi diýýär şo? Ilki durmuş Apşina'da ýaşaýan diýýär şunu. Internetiniz ýok, onyňyz ýok, bunyňyz ýok, konvertasiýa ýok, turist gelen ok, ne haýsy döwürde ýaşaýanlar diýýärmişler o ara. Turistlere wide beren o. Yani maskara vatandaşlar. Dünya bizi konuşur gerçekten yani. Türkmen halkı bir ayaklansa vara, şulu urda kim can verse de men pikirimçe 100 ýyllar piýatlanır oşulur vara. Maşkalalarına da ullu kana abray, çağalarına da ayçemy guruluşupda zatda kösönüp ölüp gidenler şeýdi görüp gidip abrayly ölüp gitseň mu bir tarapdan yani netijede häzirki hökümet ölüme terk edip otur halky. Dogruda. Ştaýda bir lama diýip, Nuraga lama diýip biri ba, olam ýokary suratçy bilen çykasy gelýär eken. Men ýüzüm aç, men ýüzüm näme etjek agy? Gyýz bolup da gyýda süýkenlerimi gyýa, men üstüm bilen erkek tapjak bolýan bärde erkek kendim. Derdiň bilen mol gaýrat et, maskara bolmajak bolsaň. Dünýä belli. Galy boýdur da. Ýok, gyýz. Öllü, maçy ýüzüň aç diýip. Näme etjegin aýdaýynmy, taň aýdaýynmy? Bular yaman nejis bular. Seret şeytanyň hyzmatkarlarının men bu şeytanlar bilen görüşüp görüm. Soňra prosto bulan doktor da men bular men hastalarym, balnoýlarym men bu tanýan balnoýlarym. Bular seniň suratyny aljaklar, ýüzüňe deşmiş jelep küntü diýip ýazjaklar. Bolgusyz bir nomeram ýazjaklar. Kim bilýär, olan bir ýene bir ýerin ýani başga bir nomer goýjaklar da şeýdir. TikTok'da seni maskara etjeklerini bulan bar başaracak taşlar şo. Men taň aýdym, bar etjekler. Bular çünki şeytanyň hyzmatkarlary, iblisiň çağalary. Bulan başga eden zady bolmaly. Senin suratyň goýarlar, ýüzüň açan bolsadyň, ene bu küntü, ene bu jelep diýip fake atlar bilen, montaj videolar bilen bar edibiljek zadyňyz şodur ýani. Ki maralyň men saňa aýdyn, şu geçen ýolunyň şu eden işleriniň tol Türkmenistana bir daşında 2 eden işlerinin 100'den birini edilmeyecek bir gayrattan etçe oyun oldun ya. Bir gayrattan. Korkak bir topar çumalar aşakta bir yer ya yok sen yüzün açma sen biyografiyan var ya men biyografiyan bu komok begli pidaraz özüm aýdýan nirde ýaşaýanymy kimdigimi nämedenimi tentek sen ýal yüzüm bu oturamak musur İblisin çağları bulur iblisin. Getir ayağa vatandaşlar. Ullokan çağırış. Ot köprek yakmalı. Nirlerde yakmalılarını ayıp oturacak kalın ödünü, sayılar ödünü edip bilýäňiz. Yani her yerde o näçe ýyl bolsa şonçuk o çünki erwet aňdak minus 50 gradus soğuk garaşda minus 50 açer ve soğuk aňdak o taýda şu her gün bu diýär prokurorluň elinden onu komitetden elinden bu diýär şu ýylatmaga mätäçlik bar diýdiler. Gaterwet bu ýagdyrýarlar diýär. Ýaşar ýalaklar kellen deşik gelýär o ýagylýan bu duranogam diýär. Şoň üçin köprek ot ýaksaňyz ýylanasy vatandaşlar. Hemmemiz şu otlary yani her etraf ya bilemok efir açıp etraflar sanap çıksam kam nämetsem kam leýi bol. Goda etraf, garum etraf, bayramal etraf, Vekilwadyr etrafy. Onon Sakarça etraf, Murgaw etraf, ýol öten etraf, Taltawadyr, Guşguy, ýene nir bar. Belki vilayetler ki men doğru bilemok, kanyesna ýöne bilýändim, sanap çıkaýmasam. Katerilerini Goguca yakın, Goguca.
Tanap çıkayım yani. Hem deyin o vatandaşlar. Yani yeke etraflarında tutup para. Siz nerede? Siz hani yok mu ortada deyip. Plan etraf. Etraf tanap çıksam bakalım. Hani vatandaşlar gayret edelim. Türkmen halkı ertir nisip bolsa Türkmenistan Halk Maslahatynyň alýan kararlaryny göýgezdirýär we ýa-da ayaga alýar. Alýan kararlaryny men size aýdaýyn. Şu gel maksada, murada, merdana, gözölü, maya, maysa, gowulsun kararlar diýip çykarmajaklaryny men häzirden aýdaýyn size. Şu merdan bilen maya begenmejegini aýdaýyn. Yani Türkler Alev bilen Veli diýerler da bolýan men näme aýtjagym bilen moktandy. Maksat bilen merdanam begenmeýär şu ýurtda. Siz maksat bilen merdana göräde kararlar çykmajakdygyny aýdaýyn. Diňe Gurban bolýan bokuny nädip goramaly, Gurban bolýan tedegini nädip goramaly, onuň daşyna nädip ýene bir aýlaw set gaýlamaly, nädip kameralar gurnamaly, has beter onun köşkünü berkitmeli, şoň aladasy bolmazsa ýüzüme tüýküräýin bara. Geleş halky bu edeli, awa geley bu edeli. 10% ýyllyk almaly zat bar, ha, näçe? Inflasyonyň hasabyna galmaly. Inflasiýa ýylly bar. Şu ösen dowlatlerde de ýylda 2-3% inflasiýa bar. Ýani geçen ýyl 100 euro alýan zadyň bu ýyl 103 euro alyp bilýän diýmek inflasiýa. Bu Türkmenistanyň 30-40-50%lara geldi, soň 200%lara geldi. Ýani 100 manat alýan zadyň indi 300 manat alyp bilýän bolsa, bular her ýyl 10% çykgalran bolup bir kol tutup gezdiler. Inni şu 10%'den bermeýän edaralar bar eken Owalşynada. Mundan 10 ýyl 9 milyon alýadyk diýe, häzirem 9 milyon alyp berip beren tekstilniň işgärleri bar vatandaşlar. 10 ýyl 9 milyon alyp, häzirem 9 milyon alyp diýe dogonyňyzy geňe gady. 9 milyona 10% galdyrsaň ýa 900 manat bolýar. 10 ýyllyk ýetken oňa 9 milyon bolýar. 10 ýylda. O nädip sen 10 ýylda 10%-den köpeltdiň diýmek 100% diýmek. Ýani 10 ýylda 9 milyonyň üstüne sen ýene 9 milyon berip şu wagtda 18 milyon bermeli. Tekstiller. Siz onu bunun 10 ýyl 15 ýyl şu bir aýlyk berýär. Häzirem şonu berip oturýarlar. Tortlar. Hani o 10% nirde? Ha? Hani molunun aylığı? Heni de 12 milyon, 13 milyon, 10 milyon şolly. Yalan mı vatandaşlar? Hakyky dogry. 12 milyon, 13 milyon häzirem şol. Hani doktorlaryň aýlyklary? Öňem şol, häzirem şol. Hani 10% nirde? Näme etdiňiz onu iýdiňizmi? Düşündirip biljeňiz, barmy final deliň işgärleri? Aylık 10%'ine bir ağzı bolýan, inflasiýa hasabyna galdyrmaly. Sen 10%, davno 40%, 50% galdyrmaly. Bak, Türkiýede ýa-ni kinam, men Türkiýede kamam asgary ücret 3000-4000 lira diýi. Häzir näçe bardy? 20-20 lira bardy. Samsyklar. Şonu da halk ayağa alan o tilpik koyan o ejin. Şonu da tilpik koyan o 10 ýyllap şu uraylyga nädip ýaşaýar bilýändir. Ýaşanyz o omlay tam ýurdu terk edip gaçyp gaýdyň boldy molu müýde direktori mejigi hemmesi gaýtdylar. Tamam baýdamazsyňyz baýdamam men baýdam. Birinciden sen watanyňy söýýäňizmi ýa siz watanyňy söýýän bolsaňyz bir ýal çykyp watanyňyz üçin görüşerdiňiz-de. Menge edişip bara baýdan tutan bolup videoda çeken bolýarlar bolşunada. Çort protokollarda onuň kin laýalary.
Hay neyse vatandaşlar, borlayın canınız sağ olsun. Selamun aleyküm. Geldim. Aleyküm selam. Hoş gördük. Goğum yağdaylanız. Allah'a şükür. Canlar cemiyeti diyorlar, öyle dur bu at. Maşallah. Ne biraz gönüldünler. Gördün mü dağlarlar cemiyeti diyor ya. Şu ChatGPT'mi yaman Google'a da yesin. Şunu yazat yasak verdi yaman yasak ver oturuyor. Ova ChatGPT gatrovlar. Gün çıkışlarıma da atlarım emmesine ChatGPT kömek ya. Bravo. Selamun aleyküm hürmetli vatandaşlar. Olmasanız canınız sağ mı? Aleyküm selam. Budaya. Aydıp dur talipçe. Benim bir çilini çekecek. Aynı hemen. Aydar yalak büyük kaşıkladım yok. Ya talip evet. Birinki yalak diyen problemalar lüboy devlette bolon bolsa 10 yedek ayarlardılar gerek şu anda çenni. Birinki yal problemalar mesela şimdi velayetler salanok ya maşinin renkine karışmak ya interneti bloklamak ya eşiklerine karışmak ya ayarlara prava vermezlik maşin Türk bilmezliği şulun haysi biri bolsa Türkmenistan'a ya da Süleyman Tursunbayev'in öldürülmeyi ya Gül Cemal Gıydımızın öldürülmeyi ya cinayetlerde halk ayağalardı gerek yüzgedek kalmana sebep boldu gerek başka devletlerde. Allah. Ben bir daha soracaktım da. Şu Türkmenistan'a men bir yedek adatlı habarda gördüm da şu taydaydı ya. Onu Türkmenistan'a diye ChatGPT var mı yok mu barlayalar diye. Şu derece mi kare? Vatandaşlar ChatGPT'ye çeni barlayalar mı Türkmenistan'a? Sonun barlayalar mı diye mi? Barlayalar. Kaçtı ulan bu kadar niye mi? Vay. Barlayalar. Bular var ha. Talip öldürün korumaktan geçip ardına geçip uğraptıran vay. Şoňa da ses çıkarmayan olsa eger şolar ýadat bağ olup oňa da sesini çıkarmayan olsa onda bular gönümel ardına geçip uğraptıran. Awa. Doğru aýtdyň. Ay boktura näme çek başka bile mokta aýtmana seziyor. Ay olar ýalan bolmarsyňyz la ýa watandaşlara meninden ýana edil bu derece näme Türkiýe, Russiýa, Ýewropa, Amerika çykanlar görüň beriň dokmaýy bu zatlar doğun garnaşdyňyla. Olar ýalan bolmaň o ejeň berdi mun ýazada ruhsat berdiler. O zat diýip ýa ýygyňyzda baraňyzda doğun gönümel näme diýäňizmi? Daşarurtdaky Kurtoy mysal üçin Kurtoy patsan yurda vardı yok men berdi çumo patsan. Adyny bilge ütköjýän we daşynda Kurtoy patsan äre mas yok boldy yurda bardyk. Ay borla men çumo do näme sesim çıkarmaýyn da görüşmäýin. Bilemok şon ýalak dywaýno karakterli ona mı öwrendiňizmi? Ejeň mena yurdun içinde de dikke diýdim doň. Fikir we milli luboy gaýsy prokurory ejeň. Milisiýasy, komiteti, lişni men tanıyanlarlar şu nuru bolsa, şu tanıyan nuru bolsa ejeň şolay eder diýendir şol adam. Organ bolsa men tanan bolsa, bu nuryň edäjegi diýmese tüfýüdimi? Meni tanıyan organlar ba bolsa gidinde soraň. Şololun şaýda şunu ýalakdym ýa daşar ýurda gidip şunu ýaly boldymy diýin, ýok şaýda da şunu ýalakdy diýmeseler tüfýüdimi? Ya maralam şeýle talibam şeýle talib o ýegeniň bir näçesini berkararlykda urup gaýtdy watandaşlar bilmeýäniňiz wa bolsa. Näçeden sen ýek gözüň terk gaýtdyň ay talib. Sesin geler o. Hay. Salam hemmeňize. Goňsuňa berýär. Goňma arzu näle ablacym gelýär o sen bolmasaň bisirin tagam ýok ha. 4 yaşdan sonra yatırık kayıt tali var o taydan. Yani toyust bir de diýäňi da gelle erkek bolsaň bärde urlu diýip ejeň hemmemizin hem historiýamyz belli aňarda edik gaýdan işlemi. Sizinki nirde sizinki? Bir etmedik edebilmedik zadyny sizden talap edemiz o adamlar. Sonra gurlo diýsen aşakdan ýaz diýsen şonu orýalar başyna gel. Bilmeýän var para etrafyndan barın gidin Babakan Razakowdan soraň.
Vekilin gaýyň başlygy ihlasdan soraň. Ejeng nur nähelekdi, şaýda da şeýledimi diýinde. Onuň kaýetinden soraň, prokuraturasyndan soraň, salat gulluň işärler we olardan soraň nähel gepleşýärdi siz bilen. Ip görüňeli. Nagıtmy ýüdüňize gün diýýärdim ýa-da ýalbarýardymy diýip. Ya gullukda soraň, gullukda näme dikkizdi şol oglanyp. Perawot bol Sakardan çykdyma men näme odo çärjö tejenden çärjöň içinden Sakara urutdular ahir soň. Starşyna Seypif diýip bir gandon wady sançatsa ondan soraň şu annaýyp nälikdi diýip. İnanmayan olsaňyz. WhatsApp'yňa goýan ora. Waýende möjük mi da onuň çort bir starşyna wady tejenne ondan soraň. Leytenant Annaýypdan soraň. Ýurdun içinde gelle görüle de diýenler. Bar gidin soraň şolardan. Aleyküm salam ağam, goýmaýardylar. Hoş geldiniz. Goýmaýardylar. Gella ağam efir, zaпрос uratdyma. Goýmaýardylar. Indi ýurdum içinde mışmış şeýle diýerler, hamala TikTok yapjak bolýarlar, edecek bolýarlar diýip. Olar ýa-da ýok. Ananma. Taýam yapmaga TikTok. TikTok taýam eger VPN bilen girýän bolsaňyz ýapyklyk dämeýo. Bir zat VPN bilen girýän bolsaň açyk bolýar däle, adamlar ol ýapyk bolýar şo. VPN siz girmeli, обычно. Malal doğrum kare ole ol yankı suratdaky ad familiýasy näme? Suratdaky nämele ahallyp girýän bir samsyk hellen aşakdan hemme zatdy perkme söwüt haramda döldüm almana. Hallilýänmi? Hallilýän. Ahal ine gitdi on suratyň şappi bolýar. Aşakam näme ejeler gözläp gördü ýa aýdanoklar diýenmi? Ahal şappi. Ahal Nerdatdy oturo haramda. Alanda gitti şappi. Şapanaň ýerini çykardyk gene. Barın näme aktivistler ýaýynda bar söp gaýdyk bolmasa götüm yaratjak gelýär gerek. He? Aç yalan no sonra aynısın. Yok o barın aktivistler bar söp gelin. Ondan sonra yaratjak diýär gerek. Narkoşt spatdy. Sıfatımın narkamana haramın. Düýne märe maňa Apryalyň talipleri ýazýarlar. Inne Apryalyň imme uniwersitetdaky molimleri, ilatlar talipleri, rektor barada haçan diýje çykjak şoňa garaşýarlar. Завтра будем смотреть очередной цирк. Да, правильно говорите, Диана. Очередной цирк будет завтра. Цирк называется Halkın maskaravazları. Näme boldy akal ýetip gitdiň lo, akal näme boldy? Eýeň maýka berýärler üstüňe do. Tak, halkın maskaravazları sahnasyny goýýar. Ekir Y60 Lallar Jemgyýeti. Mana diýe alo diýe ýokary gel. Haýsyn götüňe skar nädil düşündiňmi? Çor. Ýok.
Bizimkilere vermedi o yaman o. Ya. Ya neme diyara? Näme meni yukarıcak kolyan mı diyara arayacağım. Yok biz siz su kaçkar ya soğuk mangın tak ara. Bizim taraftan var dişin gıcap duran yumruğunu gıtıp durandır var. Sizdeki dil bizde de vardır ey. Şeytanın kulları. Şeytan kullar. Şeytanın cemiyeti. Cemaati. Baş şeytanım arkada. Arda sana konşulan zaten şikotirler uca berden. Arzu. Konşulan zaten çekken mi? Talip aydan da düşünmelerim dokumentlerini yitirdin mi dedi. Hepsini yedi ya. Ay cüyüm dedi. Tırlovkadan çıktım. Maşinen gaydıp var yakam. Odar ettim, kaçırdım da. Ya kaçırdım, ya uğurladılar. İkisinden biri. Biri sorsun, beklet sorsun. Hayır. Olaydı yani, inşallah yadır. Görürüz. Talip geçmiş olsun diyecek golün var ha. Mene ucu 5 yıl var biz dokument geçiyoruz. Mene uğraşıp durun var ha. Pasport yok, ecin prava yok. Başta tığın mata uçuran vatın elinden alırlar. Bolup şu görünmok işte adam var ha. O prava özümde diyor onu. Atak oğlum dokument bolluğu değil la. Orijinal niye kece dokumentim ma ecin oğlum seslerin veren doğulu şahit naması. Sesler deyip kaldan neme var Sovyet Soyuzu'nun veren doğulu şahit naması var. Orijinal dokumentan aşağı. Her bir maral. Ha. Her bir uğra diyorlar o kaplarda aktif. Onun her birini okusan var ha. Ben sana aytma geçen sefer. Ya düşünüm yana neme? Yana nerlik dedimle? Ben bilmem o maral men okuyacak gele bulurum yanında atlam. Vallahi. Yani klava koyarsam. Arada bir şeyle bir rahat ya da öyle bir tutma var ha. Ay dedim böyle alay dedim ara bulurum yamanlayacak bir sen var adam. Milli hopsuluk davay tudura yaşullar ey. Vallahi sirk görüyorsunuz geliyor. Davay tudurun davay bol. Saat gece 3 oldu. Tudurun ne olur? Sirke tayini dört başlan şu attan. Oyunların olur. Yatmasın var. Pampersini giyizin olur. Pampersini. Häderden uğradın. Näme gürlemeli, näme etmeli. Pamperslerini giysinler. Yuğunsunlar, ardınsınlar. Aşkavadın atellerine yatırlar. Bağır sirkin iş yerler şu at. Hormatly sirkin iş yerleri. Turun saat 3 oldu. Siz bugün sirkte gowy maymun olmalı. Çapak çalmalı. Lallar cemiyetinde sizdin tağam çapak çalıp bilýäňiz gürlemek gadagan size gürlemek bolanok. Neme mi? Bolanok. Klonlar mı Norişka? Bolanokstanyň cemiyeti. Turun ey. Yatmaň. Milli hopsuluk size tağam yataňyz o bilýän ha uluk gije ayakda siz tağam. Yatmak gadagan size bugün. 27'sine de yeni bir konsert, yeni bir sirk. Häderden taýinlik görüp oturýarlar. Bargydan bolar bolgusuz rasxotlar edip. Oňa da netip bolsa biziň nemelenme taýin materiallanmaz. Binamyz doganyň skenler var. Absolut nasilagym ýok şu halk maslahatyna çykyş edýän ýaşuly bolsun, daýda bolsun, absolut ýok dönükse wara. Öz çağalaryny ministerlige oňa işe salan bolup, haram bolsun, bokurdoňyzda galsyn Allahan iýen anlaňyz, çörekleňiz. Haram bolsun wara. Halkyň ahyny alyp, şeýdip, halkyň garşysyna gidip, Gurban ulyň oňuna sirk oýnap berip, şoň isleýän konsertini gurnap berip, şoňa golluw berip ýöredýäniň üçin haram bolsun size wara bar alanyňyz ýeniňiz Allahan ahiretiňizde dowrak bolsun ýakaňyza ýapsaň ýekeke Kerkili bama içinde kerkiden bama häkim diýen $1000 satýar diýär şu taýda ýerde dukan açsak var etjek bolsaň diýär. Ama bama şondan kerkide aýdyňa kerkide däl ol hemme welaýetlerde de şolar ýaly Nur Muhammed ýaly ol bizmeýiň häkimi. Ol bir toçkany 3-4 adama satyp
Soňam alymlar dawa edýär, adetçe uruşýa, ardala ýazýarlar. Awa vatandaşlar, kerkede şeýle. Soň näme diýär? Yine ma yaşlı zat etti. Adadaga dün sesi uğrattı. Ejingde bajingde sewotir. Polisiýa prokuraturyň işgärleri. Adadaga ejingde bajingde salam aýdyň diýär. Özüňiz bilýäňiz näme düşündigini sebäbi iki sanyk dogany biýüne basdyňyz. Şolam siziň ejingde bajingde salam aýtdylar. Maňa aýtdy ýa-da aýtdy. Haramdadalar baradaydı ya da gowadymlar baradaydı no vatandaşlar. Men hiç kanu kabilem o şu wat maňa ýazýanlar. Mendiňe Telegramma no kabilýan. TikTok'un liçkasyny o kabilem o. Telegrammadan ýazyň ýazjakdadyňyz. Ay, häzirlikçe sew ýasy bolýan burun hereket ede geçiler menim pikir edýän. Most ertirden hem ýakyn, most giýjirek. Ýöne şu ýyl netip bolsa umytly mene any göreli watandaşlar. Impulsa berýäňiz o, ba impulsa ba, edil ölmänsiňiz. Oňa göz ýetirdim ýani. Ýejeň şu bolýan zatlar luboy ýurtda bolsun, 100 gedek galardylar o ýejeň. 100 gedek hökümet ýükledýärdiler o bular ýazatlar. Birji bolanlar. Biz ne edip bular ýalyagda geldik ey adamlar ne edip bolluňyz bular ýaly. Bir granisaňyz bolmazmy bir serketiňiz zadyňyz bir çazyk diýilýän zat bolmazmy çazykdan geçdiň ay şu para diýip bir sapsym bolluň ay diýip bir ayaga galmarsyňyzmy adamlar bir nujeli gorkuşup 40 ýyl helegi bolup gedenden bir ýyl erkek bolup aşağı öleniň o däme adamlar any oturup pikir ediň any 40 ýyllap sürünüp gedeniň o mu ýa-da bir ýyllap erkek gali aşağı öleniň o mu ikisini saýlaňany ýödüňiz bara. Ölüm bir ölüm haw bar gedek ölmeli haw öljek bolar. Onu Allahyň elinden uto bara. Öldürmejek Allah bara. Öldürenok. Ol 41-45'te Nemis gitleriň kinolaryny görýänsiňiz, atjak bolýar bolyn pistolet tutuklu edýär, atlanok. Allahyň işi şu zatlaryň hemmesem ýaşadasy gelýärmi şonu öldürenok bara. Allahdan anyň o näle olar ýalan bir imansyz bolmaly, o birazjyk imanyňyzdan bolsun, biliňiz bir Hudaýa baglap çyksaňyz, Hudaýam siz bilen o adamlar. Prosto siziň etmeňiz isleýär şu Allah bara. Biriň etmeňiz isleýär. Oňa özüne kyn näle oňa kyn boljak bolsa bu dünýäni älemler ýaradyp bilmezdi da kyn diýilýän zat ýok Allahyň oňunda. Älemler nädip ýaradypdyr kyn bolsa bara. Gördüňiz da özüňizem şoň bardygyny bilýäňiz men ýürüýte käbirlerinde käbir efirler uratdym gören bolsaňyz Yusuf Eraýyň videolaryny. Inanmaýanlaryňyzdan badyr bolun. Diňe gözüňiz görýän zadynyň maňa o görünmeýän zatlaryň badyr hakikat ýöne şolaryň. Bir Hudaý çagyryp bir täretini alyp ya Allah diýip ýöreseňiz bara alyp çykýasa o adamlar gorkorluk zat ýokla ýok olar sizden 10 esse gorkýar o mesel aýdyn o. Şu gorkon soňda aýagalygyny TikTok ol bul ýapjak bolup atak etjek bolup prosto şundan bir etmeli da doğanıňyzky men etmeli elimle şunu başga bir etmeli de men ýurtda bolmalymla ejeň özüm video çekip çıkardım görüň ay adamlar çıkmaly ölmeli özüm taýarlardım bolýan bilet bular ýalam gorkman sana o nujeli bir çağalykdan bäri bir inançan dostluğuňyz zadyňyz galmady şolar ýalak gurudunuzmy ýa bir 10 sanak dost tapynyp 10 sanak adam köçe çyksa da ýygyny derrew dolur ýa adamlar oşo 10 sanak adam çyksaňyzam mara ýöne başyn bir başlamaly şonu başlamaly adamlar. Şu çağırışlar gaty wajyp adamlar. Soňra görüşe adam tapmaýan da oýnadym, o tapmaýan da. Erkekçe gündüz fanarly gözlersiňiz tapmaýan ýöne. Giç olarsaňam mara.
Mene şonu ýaly häsiýetim bar. Bir zady bir ýüze ursam mara, soňra gaýdyp bizni seyretmeýän. Ansadan sada yüzüme uğram yok yani. Bir uğursam meni soň tapmaýanyz bara. Bir begeniň o sizin üçin göreşýän adamlar bar, zatlar bar, bir şolary ýitirmejek boluň, şolaryň ýanyna durjak boluň, çağırışlary gulak asjak boluň. İçimizge söýeden o şu zatlar sizin üçin edýät adamlar. Ya ederi işimiz yok del, ederi işken o Avrupa'da, Amerika'da yaşayın, nitenem, eklence'de nitenem, işken, öğrenen nitenem. Bar vatımız şunyalarda ayırıp durkak, sizem kadrını, bilin yani şu zatlan kadrını. Ödünü da görüp dursunuz, bize çıkmasanız, bize aytmasanız meseleniz çözülün o. Bir giden adalatsızlıkları da uçarı olup dursunuz. Soňra onam şu zatlaryň netijesini görüp meni hereket edeňiz o. Bilmedim Talip. Alaýynmy şu molum diýilýän çortuya almaýynmy? Näme? Yoy. Atacan, hoş geldin Atacan. Short oturýasak. Onu almasana. Arkadan goýan bolsaň, kokişiň mamay gitdi. Halk maskarası diýip atly spektakl baş onu gör. Şoňa gatnaş. Biziň aramyzda kokişiň mamay. Ne ýaly? O. Vatandaşlar ertir hareket etmeli ho. Her vilayetde yakmalı ho. Yegerlerin dükkanını yakındı. Restoranların yakın var ho olurdu. Yerlerde olsa şehirlerde yakın ho. Korkmayın ho. Bir hareket edin. Kamera alın on sonra mara. Sırazı TikTok'a ıskaca dedin. Atın Telegram'dan. Çıkarır yani. Hareket edin hareket. Boron vatandaşlar aýdyljak zatlar bu torda gelmenem ýapaýyn efir ağalar. Bolýa. Ertir günlük efir açaryn netip bolsa Türkmenistanyň geljek habarlara görä menem siz bilen siziň ýanyňyzda siziň telewizioniýaňyz bolup siziň üçin efirde oturan eger telegrammadan uğraşjak videolaryňyz bar bolsa uğraşsaňyz bilemok kanyşny internetiň ýagdaýyna el boljak. Eger absolut internet işlemese bileýin vatandaşlar gorkýanlyklary. Gorkdy diýmek üçin bir de esas berýänliklaryny göräýin. Ertir biler sonam ertir internet nähili bolýar, işleýän işleýän okmaý. Ýöne uğraşjak videolaryňyz asnawy telegramma bolsun, biram Türkmenistanyň nomeryna registrasiýa edilen bolmasyn. Yani edilenem bolsa ýani ýok o taýda 1 milyon sanak Telegram ulanjyň arasyndan siz tapmaklar olar ýalan sat däl. Arkaýyny ulanyp bilýäňiz. Telegramda öp bilmeýärler. Telegramda öp bilen oklar ýöne. Atak öp bilýärler, eger sen nomeryňy bilseler, seni biri imanna sen ýygyňa düşýän bolsalar, şo nomeryň ýyzarlanýan bolsa, zat bolsa, onu edip bilýärler, ýöne onu imanna saňa sel направленный bolmaly, bilýärmi? Atak senden şüphelenmeýän duran adam bolsaň, sen arkaýyny edip bilýän. Iweriň videoňyzy, suratyňyz, nämeňiz bar bolsa, hani ertir bir kim näme etse surat iwerseňizem näme bir nämeňiz bolsa uradyň menem günü efirde size paýlaşyp günlüğü açsak vatandaşlar Türkmenistanyň wagt bilen 12 bir bölel wakaly ýa-da o ýere gaçsam näçe daşyn. Ağadan aýtmada toş ertir edip Ya ýere gaçsam. Ağadan aýtsaň bolmaýar. Men şu halk maslahaty gidip turka açasym gelýär aslında hersen. Türkmenistanyny Живой gidip turka, живой efir açıp aýdasym bilýär. Ya da Talip seni maçy bilseň açdan ýani 9 saat tapawut edýär. Seni iýje saat 1-de 2-de Türkmenistanyň uja 9 bolýar dämi? Günlük. Şu ýerden açmaly, 9-10 açmaly ştoby. Bilemok. Tabii Türkmenistanyda 9-10 ýere bolmagy mümkin. Adamlara moýanyşyp etişmezligi mümkin. Bir açıp bilemem oğlumdan. Böyle. Boran vatandaşlar. Vatandaşlar. Bana video da uğraştığınızda motivasiya olursunuz. Menem açarım sırada. Uğradın bana video, uğrat materyal.
Borunlu. Davay. Lallar cemiyeti. Bolyaranlar. Sağ olun sizden. Davay vatandaşlar sağ olun. Bolya sağ olun ama. Yaxşı. Lallar cemiyeti.